Olu tutannagy hugudun başyna täret kılıp ýerine gülünni. Galanlar hoja bilen salih işan gelýänini görüp, ýene öňkirlerini, galanyň şünkünni aýak çekdiler. Salih işandan mehman buluň deňini ötüp hugudun başyna baryp täret kılmagy başlandyny, Kerim Merdahun olaň täret kılşyny ýetdi. Polottan. Bize şu mehmana düşünýärler. Onuň oturuşyn bir ýyl tagaşykdy. Täret kılşam edil, ýöwrenjeň täret kılşýary. Ahun, näme şe golýasyňyz diýip, Polotgan Kerim Merdin güni etdi. Güläsine götürüp biljekler göli, bize şu mehmanyň ýuglatlygym şükür olaýmasyn diýjek. Öýe baryp şunu namaza koşunam. Tügür galdaşynam syň edip göreliň diýip, Ahun pikirlendi. Mehmany ýene gürledip görmek gerek. Polotgan, dogry, gürledip görmek gerek diýdi. Sada galy. Siz öz başdan gürrüňleriňizi soňlamadyňyz. Nahardan soň sözi özüňiz bolgan. Eşek goýunyň çekdirmedinden soň begin öýünni, hanyň aýdyşýaly sadak gürrüňe başlady. Türkmen halkyny dargytdylar. Jewaply türkmenler, ersaralar, Buhara emiriniň begileriniň dawanynyň astyna düşürildi. Heýe etrapynda ýaşaýan ýömetler, ýemreller, şowdurlar. Heýe hanyň gamsynyň astyna edilýärler. Biziň töweregiň tekelerini bütün tarapdan talaýarlar. Bir gün Heýe han talasy, bir gün Eýran şahynyň goşuny istemede dökülýär. Öz öýümizde öz maşgalamyň arasynda ýekejek arkaýyn diýen zalyp bilemdi. Biziň maşgalamyza azar bermeseler, ayal gyýlarymyz ýetir almasalar, ýetinimiz dargatmasalar, malymyz sürmeseler biz güýçli paşşah sargyt tölemäge arazy. Şonuň üçin biz ak paşşah tabyn bolmaly. Ol Eýranyň alamançylaryndan, gyýwanyň talaňçylaryndan gorar, bizi halat eder. Biz özümizi gorar diýip döwletçiler we sadagyň sözüni böldi. Polat sagyryny galdyrdy. Onu görüp bir sözüni tapdyk kesdi. Sadak sözüňi dowam ediberiň diýip, ol sadaga etdi. Arada Abdullah Terkerde biziň oğullarymyzy sodup, bir topar gyýdygyn ýetir alyp, mahallemize Eýrana sürdi. Men har aljak diýip döwletçiler we oňa ýedi gidip, Abdullah bilen uruşyp, o ýakynyň mazlumlary getirmeňi delegine, ýakyndaky Eýran owasyna sodup, gaýyplar talap gaýtdy. Oňa jogap edip, Abdullah ýene biziň üstümize sozdy. Ene döwletçileriň ýurt goraşy. O adamlar talanynsyn, uledilsin oňa daryna däl. Ol diňe Eýranyny garyplar talap, öz baýryny artdyrdy bolýar. Abdullah da edil şoň ýaly. İkisen biziň iratymyz üçin deň düşman. Eger biz Urus şahyna tabyn bolsak, döwletçiler Abdullah da alamançylygyny goýup biziň ýar daýgaçylyk etmeli bolar. Şoň üçin hem Oruslan gelmegine o talaňçylar garşy. Orusların gelmegine bidem garşy diýip, Salih işan sadagyň sözüni böldi. Siz höşürde kat petire Hakkullah ýaly düşegüntden ketiler söýdýärsiňiz. Onsoň siz iratyň rahat ýaşamyny isleýäňiz ok diýip sadak gatyrganda. Ruslary tabyn urununda halk rahat ýaşar edip sadak pikir edýär. O pikir dogry däl diýip galanlar goýup başlady. Heýe hany Ruslar bilen ýaraşyk baglaşandan soň Ruslar gadawat türkmenlerini, ýömetlери bir pytyr etdi. Ruslar gaty resimsizdir. Hazır deňiziniň gyrasynda türkmenler Oruslar bilen alalaşykly ýaşaýar. Oruslar onlara kömek edýär. Ýadyňyzdadyr bir wagtlar gajarlar çolup, çeleken türkmenlerini talady. Oruslar o türkmenlere 2000 put buğday berip, o wiçäreleri aç gyrylmakdan halat etdi diýip, Sadak Serdar mehmanyň sözüni böldi. Sadak Serdar: "Eger diňçi ýaşamak isleseňiz, Ruslara däl, has güýçlirek döwlete tabyn bolmak gerek" diýip, mehman öz gediginde Sadagyň sözüni böldi. "Kime tabyn bolmaly? Gaýty güýçli döwlete tabyn bolmaly?" diýip Polotgan sorady. "Güýçli döwlete tabyn boljak bolsaňyz, inglislere tabyn bolmaly. Olar Ruslar ýaly käpirim däl" diýip, galanlar goýup başlady. "Olar näme? Musulmanmy?" diýip, ýöňden de oturan Kerim Merdi şan geňirgen sorady. "Olar musulman näl? Ýöne olar musulmanyň howanlary." "Bar düşünükli" diýip, Polotgan mehman sözüne berdi.
Olar musulmanyň nähil hogunlardygyny, o wanlarla urşanlaryny İngilizler ýöldür madal görkezdiler. Mihman, siz käbäge diýen bolsaňyz şunyň gözüne uraň. Öz hanlygy diýen ýerimde, mundan ýany siziň gurrunňyzy meşitmäýin, garaňyzy görmäýin diýip Polatkan dip galdy. Sadyk tarym ýerinden turdy. Mihmanlar gaýdandan soň döwletdiýar begiň ýeki öýde galyp agyr pikire batyp oturdy. Galanlar hoja onuň öýüne bir näçe gündäp mihman bolupdy. Onuň bile söz alyp gitdi. Ysnışdy. Türkmenleriň batyrlygy hakynda onuň köp zatlar eşitdi. Döwletdiýar beg Polatkanyň çekinýärdi. Polatkan bilen özüniň arasynyň yaramazdygyna ol sadykdan görýärdi. Han bilen arasyny sazlamak üçin beg her zatlar edip çykdy, emma peýda bolmady. Ýeberin her paýlarynyň sag almady. Mihmançylyga çagyran ol gelmedi. Ene birdenem düýün Polatkan ýürüte mihmançylyga gelýär diýip habar eşitip, beg begenjinin tassana muçupdy. Ogulynyň sinary salatdy, ýöý beretdi, oýnulurdy. Oba ýaşullaryny, işan mollarynyň çagyrmalyň buyruk alyp, ýödüňde maslahat boljagyny düşünip, has begenni. Emma sadyk aksakkaly çagyrmalyny göli. Onuň keýpi biraz gaçanny boldy. Bu gala girip ol arkaýyn gürläp bilmez diýip beg umyt edipdi. Döwletdiýar maslahatyň ilki gidişini ýaman görmedi. Galanlar hojanyň gurruny Polatkanym, sadyk serdarym hayran etdi. Döwletdiýar we öz mihmanynyň meşe görmegi bilen onuň eşitden datlaryny oňa edip gurrun berenne oturunur halady. Emma soňundan öýdüni möýe. Ine şol öýdüni ýöwmesi görün bolmady. Sadyk öýe gelmedik bolsa, döwletdiýar öýünmesi ýaman bolmady. Bu garry serdary ýok etmedi. Öýdüne gün bolmajokdygyny olunna hasam düşündi. Galanyň çünküni çekip, sadygyň Polatkany ýamanlaýanny döwletdiýar gözüyle gördü. Munyň içi garadygyny. Garry sadyk senden diýin möhüm boljak diýer. Polatkanyň ýanyna men öz öýümde ýüzüme bakyp döwletdiýar bilen Abdulla Serkerdi. Biziň ýatymyz üçin deň düşman niýe? Polatkanam betet. Adam ýamanlymy diýmeň deregine oň sözüni hümmeri otur. Biziň tirämizi menden başga alamana gidip ýörenem ýok. Men onu Hudaý ursun diýip her kim başyny batyryp ýatyr. Biziň oğullarymyz Abdulladan nähir gorkýan bolsa, eýran oğullarym menden şonça gorkýar. Meni görseler edil gyraw gören herçe ýary oğlan şoklaryň bary busulýar. Bilen batyrlyk dälmi? Bu baýlygy, maly, mülkü men nirden galannym? Elbetde alamana gidip galannym. Gul gyrnak satyp galannym. Sadak gulda tüýh göýerip içi gara. Galanlar hojanyň aýdýanly gaçdy. Ors ýerde meniň işim gaýdar. Maňa alamançylyk etdirmedi. Orslar hyýgoda gul satmany gadagyn etdi agry. Sadak orsun tarapdary. Ýratam, hanım onuň sözlerinden kyrlýar. Orsu getirmejek bolsaň, ilki bilen sadak ýok etmeli. Gün ýaşdy. Garanky düşdi. Döwletdiýar begiň bir öz öýüň içinde pikir edip otur. Ol sadagy, ýöl düşmanyny ýok etmek hakynda pikir edýär. Öňrek bir ýyl howa öýreni syldy. Suwna wagt ýetýänçe çydap bilmen. Göwekler ýanýardy. Öýl ýekiniň mes suwurmy üçin beýleki tiýräň suwuny ysmaly. Ene şol döwletdiýar sadagyň gamak tiýeriniň nobatyndan suwuny gypdy. Gamaklar edeli ýel gamak ýaly bolup algaşyp derrew oğluň başyna gelipdiler. Ul şaknaşyk başlandy. Yaralanan boldy. Ýön ölen bolmady. Şolam bir gowdat. Galannaçylyk ýaly yaramaz zat ýok. Galannaçylyk ýaly ýaman zat ýok. O ýyl bir oňardyklar. Hem gamaklary ýerişdi. Hem olara garanna hadyl ikesi köpallyk diýip beg ular geldiň ýadyna saldy. Onuň ören güýçlüdigini, batyrdygyny beg gowulýady. Boluversin. Biziň hem güýçli ýigitlerimiz eken, kimin kim urmaly, kimin kimi öldürmeliligini ýigitlerime tawşyryň diýip beg sadaga onuň ulagyndan öldürmek hakynda pikirlenip udyr biýjädi. Toba. Hazımrat indi bir näçe gün mer işine syparly çölün ýerkümede ýaşaýar. Ilki batlary çörek gülen suwy ırdagulyň öz getirip berýärdi. Soňa baka şemgeren getirip başlady. Soňky 3 güniň içinde oňa çöregi saçy eginden ýaň için gara ýagylja gyýzaga getirýär. Ilki ýere kol gorkup
getirin atlaryny kümäniň iç agdyna goýup gidýärdi. Ýadyr bolsa at kemi gürünüpdir. Getirip Hazımratyň ýanyna goýýar. Ilki gelenine gorkuzmajak bolup Hazımrat o gyýda seyretmeýärdi. Bir gün ýerden Hazımrat o gyýdyň ýüzüne seyretdi. Görme göýüsi eýdi zykkyr. Gara ýagazy, garaja gözler ýanypdy. Sen adyň näme diýip Hazımrat düşünipli, her sözüni aýra-aýra edip o gyýdan sorady. Gülşehra. Gülşehra, sen kimiň gyýdy? Men Habib Pelwanyň kiçigiydi. Habib Pelwanyň başga näçe gyýdy bar? Bir gyýdy bar. Habib Pelwanyň öýü nerede? Ol Bagdada ziýarete gitdi. Haçan geler? Bilmedim diýip gidijik gyýy çykyp gitdi. Bagdad. Bagdad nerede kädip Hazımrat pikir etdi. Mollanepeň Zöhre Tahir destanynyň 2 detiri ýatlady. Bagdadda Mahymjan tatırda Zöhre. Gözlerimiň agy garasy gyýylar. Näme üçin ol beýle daşyr etdik? Innem ol bu ýerde ziyaret etmän alamasly diýemki. Batymrak geldi. Men bilen hissedýän ýaly pikirler bilen köp wagtyny geçirdi. Gaçaýyn diýdim, biziň zırlaýagyň bilen beýle beýik dagly uzak ýola aşyp boljak der. Näetmeli? Bir soraglar muny inkite goýýardy. Ardagulanyň ýüregi inkesledi. Ilki baatlaryna golundan uğursaklana dönüp gijer yatıp bilmeýärdi. Birden gizuklap ýatyrka, o gelip ählimiz gyryp ötägdi. Hazımratyň adama degmejekdigini Ardagul soňa baka düşündi. Bu güýçli ýetir, gize gaçyp ötäýdi. Soň tapçok gumanyň bolmaz. Aýagdan zırly adamyň beýik daglara çykyp bilmejekdigini de Ardagul akyl ýetirdi. Mut çörek gyryp saklap ýörmelimi? Ýa-da öldürüp diýmelimi? Ine bir soraglar Ardagulynam ýynjyrtdan açyrdy. Bir gün Ardagul inlerine ýygyna terkep Habiplere berdi. Beni şöyle oturup Hazımrat hakda maslahat ettiler. Belli netije gelip bilmediler. Bir gerek giz öýlenler. Ardagulnyň gözü Hazımrat'a düştü. Hazımrat kümäniň agdyna dik durdy. Töwrüni hiredýärdi. Soňol kümäniň iki gyratyna gollaryny diýrep, baskanjakdan ýöküp, onuň daş gyratyna çykyp oturdy. Giň ogly, ýergileriň aptaryny balakany ullokan jaý bar. Gaýra başlapda oňuň jaýlar bar. Ulu jaýyň Habibinki, kisi jaýlaryň Ardagulyň hem onuň inleriniň kidigini Hazımrat bilmeýärdi. Ulu jaýyň gapsyna golerak ýerde ýatan ýögüň, uğur tuğda gazyny Hazımratyň gözü düşdi. Ol agazyň uzundan ýoğanlypdy. Gaptaryny uzun saply oňat palta ýatyr. Hazımrat ýerinden turdy-da, zynjyryny zyňyrdyp, ol gura gazyň ýanyna bardy-da, uzun saply paltany aldy. Bu atlary ışıklap duran Ardagulyň ynjylygy açdy. Ýüregi tartylap urmaga durdy. Hazımrat paltany başyndan aşyryp salyp, ýanky guru tuğut sapmaga başlady. Howa asdy. Ol gara yer bolup agajy para aýrýardy. Bu zarkylyny eşiten ulmagy semeri. Ulu jaýdan benewşi çykyp seretdi. Derre uýgyny çekilip, gapyň içinden kiltlep, penjereden hyňetmäge durdy. Hazımrat beýapet agaj aýryp turanyň soň, sapan böreklerini çöplep, guzok edip, tamyň gapdyny çuwdamlap bastdy. Agazyň has oňunjyklaryny, edil semawa atvermelerini erejelep çöpülmäge durdy. Bu wagt ulu jaýdan Gülşehre çykyp, Hazımraty kömekleşmäge berdi. Iki bolup, ýanky ýoňuşlary derrew ýygynadylar. Hazımrat ýene bar kümäniň aldyna oturdy. Jirim, bir sowuk suw getirip berdi, Gülşehreden haýyş etdi. Gülşehre bir günlük suw getirip, onuň eline berdi de ýene jaýa girip gitdi. Penjiräniň öňünde benewşe ýok. Bir onuň habary bardyr. Gülşehre üstü çörekli naharly mezimäni getirip, jaýdan çykdy-da, getirip olarym Hazımrata berdi. Hazımrat o ýyda sagul aýdyp, işte bir nahar ýemege başlady. Ýene şo günden başlap Hazımrat tapan işini edip gördü. Ýerden turup gäwmüşleri süre goşýar. Olynyň içindäki ýorunjadan deste ýygyp, tebrede aýran ýan atyň öňüne dökýär. Oýunlary gyryp berýär. Düýgüni bolsa gäwmüşleriň öňüne dökýär. Agşam türden gaýdyp gelenine gäwmüşler ýatagyna daňýar. Mallaryň baryny soýakýar. Gara öýüň şem gelen işine edip ýör. Benewşe de, gaýetler de Hazımrat öwrenişdiler. Ergedek görse, Benewşe de, Ardagula da, ýödünli beýlekleri de Hazımrat salam berýär.
Şonuň ýaltaramdan soň bir gezek Hazımrat meni uşa. Bajy, köp pul berip men satyn aldyňyz. Men sizin guluňyz. Näme işiňiz bolsa buyurun. Men ýöne ýatanymdan işlerim gowurýan. Habib perwan ýaratdyň gelýänçe men size hyzmat edip bereýin. Iň gulmanyny ýödüýän çöregimi ödäýin diýdi. Beni uşa gelip galyp, Habib perwanyň ziýaraty gidenini sen nereden bildin diýip sorady. Gülşähre baryny gurrun berýär diýip Hazımrat salazyr berdi. Ayağıdan zırlı bir dayağı yaş şehrin iş torap durunu görüp beni uşu öz oğulunu yatladı. Zapar ulucan neredeki? Ulam bunun yağlı gulları, ulam garıgımın çölününe, bir ya Türkmenin kapısına hor komsi gelip yürünür. Beni uşudu. Onun kıyılarım Hazımrat'ın Türkmençe söyleyen sözlerinin barını diniyal düşünüyedi. Kâvr söz düşünmeselerim, onun ayçak uliyan zatlarının maniyetini koğu anlayadılar. Hazımrat'ım, Olurun aydiyan zatlarını anlayadı. Gizi, hemişe hiyali beni uşak gıyırlarına yatırdı, ödem koyşardı. Oku tutman, garankı tamda oğulunun ıkbal hakkında sessiz ağlap yatırdı. Gizi yarım tögür oğulunu, onun kulağını zınzırın sesi gelip başladı. Eğir kurdun, Hazımrat'ın başına neyme hiyal geldi ki? Zahin, içi dımık deyip, pencereni açıp yatanı beni uşağın yadına düşüp, deri uyarının aldı. Penziren haydan hayyap bayman usulluk gül aşıkladı. Daşarı ayaydın. Yer baskan söbe kününü zınzarını zıngırdadıp Hazımrat kümöden çıkıp başladı. Beni uşağın bir onu hutula düştü. Ol goruktuğunu derew penzireni yapıp içinden kilitledi. Yönü gülün penzirenin ağzından ayrılman usulluk gülün Hazımrat'ın hareketini sıyınetmeye durdu. Hazımrat kümöden çıkıp asmana, aya, yıldızlara seyredip bir taraftan durdu. Ol iyilini, vatanını yatlayan olmağı şemeli. Uludun gaýgyly demaldy. Ayağının akadının zırını zıngırdadıp, ol ata tarafı ulanına, atam der yerinin galıp Hazımrat tarafı uladı. Öl bağının yeten yerine çenini varıp son Hazımrat'ı batımrak gelliyen yer edip, ol başını kaldırıp yeni aşağı yedi. Hazımrat barıp atın boynunu uzakladı, mağrenini uşadı. Son on yeni namını tipaladı. Penzereden garap durun beni uşu, Hazımrat'ın ata erişime giydirip, onun ayağını çöp, onu eğilip uğranı görüp taslanım, arada oğlu yet deyip uluyla gıygarıptı. Dergüdenin kulplu dığı, onun yadına düşönünün biraz rahatlandı. Hazımrat, öz zınzırının yeten yerine çenini, zıngır zıngır edip, gıyıp kızık eğedim diye. Atam onun ayağını yerip yoğuşu yürüye. Hem Hazımrat'ın edip beriyen gurunları düşünüyen yali, oğlum sözlerini tasdiklayan yali edip, başını eğip kaldırıyor. At bilen adam, gurun edişip, oğlun içinde köp aylandılar. Beni uşu bolda Hazımrat'ın ata näme gurrun berýänini eşitmän, olaryň aýranyp ýörüşine giň galyp, höwüslerini garap durdy. Edil sen ýaly. Daýaw miratymy elimden aldyrdım diýip, Hazımrat öz atyny gaýgy bilen ýatlaýar. Daňa goly Hazımrat aty ýatagyna daňyp, başyndaky ilişmelerini aýryp onuň bilen hoşdoşdy, öz kümesine baryp berdi. Beni uşu penzireň agyndan aýrylyp, öz ýerine geçip ýşardy. Men oglum Zapar uluzanam, bir ýat ýerde Hazımrat ýaly musafirlik çekip ýörünür. Oňa eýlerim oňa da adamlarymyka? Ya urup ýenjip ýörmüke? Bir näme oňa da adamlarymy? Arda ullagy Hazımraty öldürmek üçin tatnaldylar ahyren. Olar Habib Pehlwanyň gelerine garaşyp oturýarlar. Habib Pehlwan geldi. Ak gögün ýigidi öldüräýärlermike? Beni uşu täzeden atýança uklap bilmän Hazımrat hakkynda gaýgy bilen pikir edip ýatdy. Ertir namazyny okandan soň beni uşa ýuwuşlyk bilen gelip usul bilen kümäniň agyny teretdi. Hazımrat ýok. Bebini ýeretdi. Gelgüde entek açylmandy gulply. Aýagdan zırladım, aşardan galada has beýik. Birki galadan aşyp, bir günäsi ýaşyt, Habib gelmäke başyň turan ulaýmasa. At salaja hokurunny beni uşağının ata düştü. At hoğulunun aňyry başyna teredi. Şu tarapa zap korkunuyor. Beni uşu şu tarapa teretse, doğru hoğulunun o tarafından Hazımrat yorunzudan mas yüklünüp yoş yürep gelýär. Hazımrat yorunzulu götürüp dağımın kölügösünü erejelep bastı. Son gelip beni uşağı edip bir salam verdi. Son geçip atın ağırındaky yorunzu düýplerini gäwmüşlerin öňüne okladı. Atın ağırına täze yorunzu döktü. Oyunları iki desteğen kırıp verdi. Son yugununu, öz kümetinin ağzına oturdu. Bacı,
Te yaman tukat görünýärsiňiz. Gaý gitmem. Habib Pelwan sagaman gelir diýdi. Men onu gaý gidemmi? Men öz ýalyny dugulum ýatlýan. Ulam bir ýat ýurtdy. Eger diýil bar bolsa, öz ýejetini ýerini ýatlap aglaýanlar diýip, benim şu baş ýaglygynyň uzy bilen göz ýaşlaryny tüpürdi. Oğlumuz näme boldy? Onu ýere gitdi diýip, eneňiň aglaýyşyna gylyp hazımla sorady. Onu alamansara gelip gitdi. Hasan, geçen ýazdy. Ýalyň başlagynda beli diýip, beni şu ýaş ýerde ankaryp beretdi. Näme, habaryňyz barmy? Ýok, habarym ýok diýdi. Hazımrat öýle dirigip beşýän ýaly. Döwlet ýarbegi. Şol gara ýüzbegiň işler diýip gaharlandy. Siz meniň ýalyňyz baram ýekilim zalim tanaýaňyzmy? Şene diýen. Siziň şeniňizçi. O kim bolmaly? Meni Allaha salyp Abdullah Ferkerde satan gaýan hor. Döwlet ýarbegi bolmaly. Ine siziň obaňyz talan. Oğluňyz ýakdan şol gara ýüzbegi bolsa gerek. Yenesi bilen Hazımradyň agdy birji gurrun edip oturanyny, penjeren aňarsyna fiýin edip duran şapere, ýöz uly gyzyna bir uşan göz düşdi. Gyzym, şapere, Hazımrady çay çörek getiripler diýip ul gygyrdy. Hazımradyň öňüne çay çörek geldi. Günler ýerligine geçip durýardy. Hazımrad miraty her gün ýuwýardy, gaşaýardy, tüpürýärdi. Ennamyna altyn çaýlyň ýaly onuň ýalpynlasyna gownýardy. Arman aýagydan zyrly, oglun çykma haky ýok. Ýogsa onu keýiflep sapmagy taýýarlardy. Hazımrad bar gownzy atdy. Benewşe hem onuň gyýdlary gün-günden hazımratlaşýardy. Ogullar adamlaryň baryna ol ýözüne alýardy. Kede uşuk ýaly garagöz şaperi hem Hazımrada aşaklyk gün ýugy edip seredýärdi. Kimi gülünçýärdi. Ulartanyň zoklamasyny Hazımrat salkyn hükümetiýet ýerka adamlaryň dükkurlygyny sesleri eşidip başlandy. Ogula adamlaryň gelýäni bildirýärdi. Emma hümürdilerin oňly aňşyryp bolmaýardy. Habib Pelwan gelýärdim diýen pikir Hazımradyň göwüne gelip bir salym diňişirgen ýatdy. Soň ýene turup kümäniň agyna baryp dik durdy, töwrüni seretdi. Arda uly ýöl murtluk ineti bilen sukurdan hemiz ak goýun çykaryp, ýerk agazyň aşagyna eltip güýüldi. Biki dogonyň goýun toýjak boluşyna Hazımradyň göwüne ýetmän urka, Gülçehre olar suw alyp geçenine ýylgyryp Hazımrady seretdi. Hakam geldi diýip, o gyýjaga ýözüň begenjine habar berdi. Hazımrad biraz durup ýene kümetine girip, "Indi meniň biýagdaýym uly çekmedi. Habib Pelwan gelen bolsa, "Siz meniň gyle belletne" diýip, kümäniň törüne geçerdi. İyice ölenler, mehmanlaryň dağışýanlygyny, olaryň hümürdülerinden, ayak seslerini aňyp ýatan Hazımrad, kümäniň gapysyndan bir adamyň gyryna aňyp dik oturdy. Gülçehre bir tabak etdir nahar, nanal içeri girdi-de, Hazımradyň ýöňüne goýdy. "Ejemem, şapirim seni kakamy ýuwup gurrun berdiler. Menim seni ýuwdum, gorkma, o saňa zat degmez. Arkaýy naharyň edin" diýip, ýylgyryp çykyp gitdi. Hazımrad nahary oturka. Beni uşa bilen gyýdlary maňa ýagşylyk etjek bolýarlar. Ne hili? Onu da adam direkeni pikir etdi. Naharyny iýip boldy, töwür alyrdy. Aýalynyň, gyýdlarynyň aýdan tüýlerini diňläp, belki Hudaý, Habib Pelwanyň maňa rehmi ýyna etdi diýip, ol Allahdan dilek etdi. Beni uşanyň bu kümäniň gapysynyň birinji gelişidi. Ol Hazımradyň öňünden boşan tabak alyp onu uýun açardypdy. "Hazımrad, doganjum, seni Habib Pelwan çagarýar, tezrek öýe bar" diýip çykyp gitdi. Hazımrad ilki wady aň-taň golup durdy. Soňam hars-hurs asar tokup zanjarnaşdy. Derrew ýerinden turup kümeden çykdy. "Indi etmeli. Men bir boş adam. Garan gatlyşyp barýar. Her wagtdan soň sen tap biljek manlary ýok. Daňat ýansa gaçdym men öýümde goýlarym." Atyň okurunmazy onuň pikirini öldü. Ine merat. Üstüne özüň uklap bilsen bolýar. Soň ýerinden atly çykman ýok. Elime asar berip, "Sen Habib Pelwan çagyrýar" diýip gitdiler. Meniň gaçmajagymy olardan ýanylmagy şemeli. Soňam elime ýagym boşadyp, öýüne çagyrýan bolsa, Habib Pelwan maňa da dejek derler. Kümäniň agyryndan zaýyn gapyna barýança,
Azimrat köp türlü pikir başını aylap yetişdi. Ahir gögülünü bire bağlap kapıyı açtı, içeri girdi. Egilip, edip bile salam verdi. Habib Pelwan kormut koyup dik durup Azimrat ile görüştü. Hoş geldiniz. Geçin düşe üstüne oturun. Batır adam beni sıyıramalılar. Alın, çay için deyip Pelwan çay koyup verdi. Azimrat beyri hormuta karışmandı. Ol alzıranı harla aşağı oturdu. Hem Habib Pelwan'ın yüzüne sonra uğradı. Öyle oturun ırda kulum. Onun murtluğun hem bir yağda yören gen gördü. Emma beni uşa bilen onun kıyıları salazı yılı karıştılar. Azimrat'ın guzurlu, dayav sıyıratına hüvös bilen teredi oturan Habib Pelwan, özüne mahsus olmadık mülayim ses bilen sözlemeye devam etti. Çay içi verin. Hem men gurrun bilingilen. Entek bir kemekem görüştü, öz beyazleşlerimden yıkılın vaktim. Elbette bulunur. Emma vuruşta düşmanını yenilmeyendim. Yönetdine, sizden yenildim. Men o yenilişime, men tanıyan adamdan hemmeti gen garlı. İlk vade men özüm o yenilişimi gen gördüm. Entek 10 çoklu uruş tecrübesi olmadık, ya şigitten ne yürüp men yenildim diyen sorağı öz-özüme verdim. Özümün köp vakitlap eden günah işlerim üçün Allah Teala'nın meni cezalap yörünü sonu vaka düşünüp başladım. Alaytada menin yalını doğulum yetir alınıp yat yurtta gul edilip satılandan son yakma bişersin, gazma düşersin diyelim sözün manisini berip düşündüm. Meni yenip sonum öldürmeyen gidenini men ilk vade beğendim. Sonum köp cenglerde özümün katı gedemsilik, gözöksülük edenime sizin menin has artık dığınıdı. Hemen beni öldürmeyenliğini, özüm menin için ulu cezadığını putu düşündüm. Men hünkeden günah işlerimi ökünüp tuğba kıldım. Allah Teala'nın in edil görün insanlarının kuğurunu başım koyup, oğlumu kaytarıp getirmeklerini diledim. Kaydıp talansıl etmeyeceğimi, adam öldürmeyeceğimi, adamlarda yağsılık edip yalkanacak kasem ettim. Abdullah'ın eline sizin yetir düşününgüzü bana ırdavulu gurrun edip verdi. Men öydün gidemde sizin bahanız ne çötümenim oldu, satın almak ırdavula buyurup gittim. O vakit benim fikrim Şerif Buğta cedalanırıp içim soğutmalıdı. Emma peyalimden kayttım. Men size ceda verecekler. Sizin günahınızın yoktuğunu inni menin akılım sattı ya. Men sizi azat edecek. Eğerinizi serpayet alıp, gözünde de öz yurdumuzu oğlar yarı at yere görüp, yurdumuzu uğratacak. Yönü 3 gün bir de mihman olun. Hemem ne hil olup, Abdullah serkerde yetir düşününgüzü bana gurrun verin. Beni uşu nahar getirip verdi. Habib Pelwan ile Azimrat birisi nahar idi. Tügül kaldırdılar. Azimrat iyirinden, yezeti bile cigillerinin garınlığını, ahallık kiçirek yerlerinin, azıcık tuğlarının bardığını, galumun zümmüşününe koyun diye bakıp sopansılık edenliğini, kergun kılmat kâr olup, 2 yerek hiva varıp yerinliğini gurrun edip verdi. Azimrat'ın gurrunu Habib Pelwan'ım, onun inilerim, eski zayda gıyırları bilen ayadam ünüt verip dinleyerdi. Ardağulu oldu, tiriyek çekip yatan yerinin kâvatları ümmeriyedi. Açanla Azimrat, Abdullah Serkerde'nin öz servazlarıyla gidip, öz garı uliranını ara geçirmek için gara başına kaybolup bilen Türkmen oğullarını, gıran zıran edip malını koşuna tağlar, gıyır gelin oğlun şoklarını hainlik kuliyeti alışını, onu zoga edip ağrılmak bahanatı bilen, devletiyar ve kurutların, eyranlarının oğullarını alamanlap, aran yetkililerinin kulgırına gidip satyanlığını, sonun güne birlikte, 2 komşu halkların ağırlarını alardı, bir düşman ediyenliklerini, canı baydanını, Habib Pelwan hırsını dişlep, killetini yaykab atıyordu. Uyumu dipeyanın ingtedinleki yarlığısırın oğusunu, Medet Sopo'nun 2 gıydını, Abdullah Serkerde'nin zorlap yetir alışını, Azimrat gadap bilim gurrun edenini, onu asarları zorlap alıp kaçmakta gurkun edenmenlik yadına düşüp, Habib Pelwan mühün rügeyen yarılıp yüzüne saktaldı. O biçare gıyları yerini satın almak için devletiyar bege yüz tutuşlarını, devletiyarın olsa ağırlığı gülen, Azimrat'ı Abdullah satışına gem, onun halaşan gıydını, melatını öz alışına edenini, Habib Pelwan durup bilmedi. Devletiyar senin düşmanın olsa, menin hem düşmanım.
Meniň ýalňy dogulum Zapar uly zanyak edip, ul edip satanam şol haýyn döwletçär diýip olak çekdi. Hiç kimden tes çykmady. Her kim rehim bilen hazmrady terediýärdi. Inni iňrik madal garaldy. Eger meni alal edýäňiz soňuz bolsa, maňa ruhsat berin. Men wagt ýitirmän gaýda inip, Hazmrat Habib Pehlwany üzündi. Habib Pehlwan bir salym pikirlenip oturdy. Hazmrat ulu ümit bilen onuň ýüzüne seredip, näme aýtsagyny garaşýardy. Beni uşaýlygynyň gyýdaram içki tamyň işiginden aşyklap, Habib Pehlwanyň jogabyna sabarly garaşýardylar. Habib Pehlwan uldan demeldi. Men maşada baryp, Hezret Ali Rızanyň Kerbala baryp, Hezret Abbasyň amam Hüseyniň Necip şäherine baryp Hezret Ali'niň guburyna ziyaret etdim. Kim dünýäde adamlary kastetmejegmi? Anfany ýagşylyk edip ýalkynjakdymy? Şol ýagşyda adalyň guburyna kasam etdim. Siz Hazmrat adat. Ýöne öz maşgylamyň biri ýaly bolup, bizim öýümizde juda bolmanyna bir gece mihman bolun. Ertir ýerden tizi, özüm ýolatalaryň. Egerde ýan kasamlary etmedik boldum, onu menem siziň bilen bile. O zalim döwletýär begidene Zapar uly zanyň hem siziň aryňy alyp bererdim. Meni adal edeniň üçin sag bolun. Beden ýagşylygyňy hiç wagt unutman. Ýöz arymym, siziň ogluňyzyň arynam, jerin öýüň arynam, döwlet ýardan aljagmy? Siziň maşgalaňyz öňünde menem kasam edýän. Içki tamda beni uşa bir ekellada oňjugum. Size meniň ömür sözüm bar diýdi. Siz garagymda soporçylyk eden bolsaňyz, ol gumlyk tehra beresiňiz. Beýle şäherine 2 kerek giden bolsaňyz, o ýolda beresiňiz. Belki gidip biziň ýalňy pirendimiz Zapar uly altararsyňyz. Belki onu kömek ederdiňiz diýip ýene naýyn zat öldürdi. Beni uşa bazy. Men ilki bilen Zapar ulynyň gözlegini çykarar. Belki onu tapar niýenne. Onuň sözüni Habib Pehlwan öldü. Sag bol Hazmrat. Ýene şu hyzmaty bitirip bilgeňiz, biz sizden köp rady bolardyk. Hem äkli zadymyzy size gaýgyrmadyk dedi. Gece ýatar wagt boldy. Ardaguly hoşlaşyp öz inlerle çykyp bitdi. Beni uşa Habib Pehlwandyň Hazmratyň düşegini daşky damda ýanaşyp geldi. Ertir saýnahardan soň öz şintikilin täze geyimleri getirip Habib Pehlwan Hazmrada giydirdi. Balık köyünü Hazmrada laýyk bolýar. Giňri onsokly bildirňär. Emma Mawut şäkmen hem garaýadyp biraz giňrek bolýar. Olar bilen oňşup boljak. Hazmrat oňut geyimiň garyp eken. Olyny has ugudundyň daýglyň ýalyp göründi. Öýüňe ýetilen beni uşa Hazmratyň ýanyna durup onuň fiýretine gonş bir etdiler. Şapiri içki tamyň açyk kapsyny açyklap ulgun demelýärdi. Habib Pehlwan diwardan asyryň gylyjarlydy. Ine şu gylyjy men Damaskyn Hamadiýe bazaryna satyn aldy. Satyjy gylyjyň ýüzüni gyýyp gelýän ýeriň aşagyna, ýelegiň aşagyna tutanyny, ýelik 2 bölündi. Suriýanyň iň berli sosunyň ýatan gylyjy diýip, gyýyny altyn bilen nalışdyran gylyjy Hazmratyň biline baglady. Täze 2 san tapanyşany, guşawyny ýytyryp ýeterlik ok där berdi. Onyança beni uşa haly gorjunyň bir gözüni nan bilen iýmitden oldurup, beýlip gözüni Zapar ulynyň gammasyny, geyimlerini hem kümüş pul salyp alyp geldi. Oglumy tapsaňyz Hazmratjan, bular onuň geyimleridir, özüne berersiňiz diýdi. Habib Pehlwan öz aýaly hem gyýdary bilen Hazmraty uratmak üçin daş çykanyna, melat hoklanyp, erişme bagyna ýeten ýerine çenин Hazmraty tarap berdi. Meraty eýerlep Ardaguly oňa uýan geýdirdi-de. Ýedip Hazmratyň ýanyna getirdi. Hazmrat töwrüne garap gaýdandy. Hazmrat men melaty size berýänip, Habib Pehlwanym murtluk insanyň getirin ýawsyna minni. Sag bol Pehlwan aga. Beden ýagşylygyňyzy ýagşylyk güle gaýtararny. Hazmratam melat atlandy. Benim şu öz gyýdary bilen, Ardaguly öz inleri bilen Hazmrat dergözden çykyryp uratdylar. Ýoluňyz hak bolsun, ýoldaşyňyz hak bolsun, baryň sagaman öz ýylyňyzda gowşuň diýip beni uşa ak tata berdi. Hazmrat bilen Habib Pehlwanyň garapy ýetýänçe olar ýerlerinden garap galdylar.
Habib Pelwan Hazımradı mazal yola salıp giyjüýlendir. Özüne gaýdyp geldi. Möjekler. Ýolluny dok gitmeýän Habib Pelwan gaýdyşy ýaly. Hazımrat ýetigisi ýoğda bilen jülge tarap Melatyň başyna vurdy. Jülge öýrengen eken. Aňry ýetdiňse gowlanýar, diňeýe, agaçlar gürülýär, ot köpelýär. Dürlü kuşlaryň tetleri eşdilýär. Hem hal gara jok-joky agaçlaryň arasy bilen ýerläp usup, holüňe gidýär. Bir mekejin zowajyklaryny ýene tirkep, gyrymta agaçlaryň arasyna tümp gitdi. Jülgäniň akýan çaýynyň gulüne bar ýarlar. Gurbe urtdanlyk. Bişen be urtdanlar öýrenip köp. Symgyzylyp otyr. Kedijik ýoğdy, gaýadyrmaş vurdy. Gaýanyň orta ýerine barıp Hazımrat atyň başyny çekdi. Baglar hol aşakda galypdyr. Jülgäniň aňartyp petge barıp oturýar. Garşydaky usut gaýanyň kemeri bilen 3 tane äpet şahaly aýryk ýaltalyk bilen tirkeşip haýyl jüýrep barýar. Iňüňdäki aýryk olaryň ýaşul tulmagy şemeli, uzun sokku takkaly zuwak. Hazımrat atyny sürüp gaýanyň başyna çykdy. Dagyň üstü giň düzlük. Her ýerde äpet arsa gabarly otyr. Hazımrat arsalaryň arasy bilen atyny dirip barýar. Onuň keýpi kök. Daýok tohumaty bar. Ýeginini döwletýar beňkilerin gowmagy çäkmen, birini Damask polodundan ýataran ýeti jewher galyjy. Goşa tapançy. Dünýäde at ýaragdan kemi ýok. Hazımratyň edil ýoň ýanynyň ýeki dowlukly äpet keýik turdy. Ol ok gitmän saklanydy, bir hil hayran galyp bu atly adama garady. Ol keýik görülmedik bir haýwan görýän ýaly Hazımrady çiňgerlip seredi. Egerde Hazımradyň ören sylsylyny ýagdaýa düşüp, soňam pälinden dänip, 70-ni towap eden zalim Alamançynyň muny alad edip goýup berişini, diňe bir alad edigen däl. Onuň üstüne iň gowdatdyr, atdyr ýara gömmerip, oňat libaslaryny giyindirip goýup berişini bilen bolsa, o keýik hasam giň garlardy. Hazımradyň öýdem soňky ay ýarymyň içinde başynyň içinde atlaryny ýatlap giň görüp başlady. Abdullah'nın gaşyny eli uzun gammaly ırdagula ýöňüň parçalatman aman gutuluşyny olup kopup ýatlady. Gul edilip ýat çaýhany tatylanyny, ýölüme garaşyp, garam kümede oturanyny gaýgy bilen ýatlap başyny ýaýkady. Benewşi, Şapiri, Gülçehre. Nähir umut ýüregimde adamlar. Habib Pelwan Alamançyly bütünlüğ taşlapdyr. Adamlarda ýagşylyk edip ýalkanmaly diýänisini bolsa, Habib Pelwan ýalkanaýmaly. Onuň maňydan ýagşylygynyň aşagyndan men ýümürüm çykyp bilmen. Menliki bilen zapar ulyny tapyp, Habib Pelwana benewşi derejelerini gowşurmasam, özüm ejeme jiglerime gowşman. Aralmak üçin döwletýar öňüm kastyna çykman diýip öz ýanyny şert etdi. Döwletýar nähili mekir nähili mejiz. Nenen jerin onuň aýalyp ýaşaýak. Hazımrat neresiň dünýäden habary ýok. Jeriniň ýaşaýyşyny gaýgy diýär. Dilalat islemäge adamsynyň ýokdugyny bilip, zorluk zulmy çylap bilmän, öz söýgüsini ýatlap, hiç bir alaş tapman, jeriniň dünýäden öten günüň Hazımrat bihabardy. Ol jerini ýatladygça, döwletýar bolan gahyr gada bartýady. Gahyr gada bartdygça, ol atyny gaty türýärdi. Hem öz ýerine barha ýakynlaýardy. Bir gerçe çykyp seretdi. Aşağı koydu, ulu sürü keyik otlaşıp ýör. Şahlı dayı goç tarp berip ýoňaýagyny yer urdy. Otlaşıp ýören keyikleriň bary başyny galdyrdy. Ýanky goç sürüýüniň ýerini tirkep, arçalaryň arasy bilen atly adamdan udaklaşyp urdy. Bir ýerde äpet tilki öz güjükleri bilen sürünne goly ýerde bökçekleş oýnaýardy. Döwletdäki dürli guşlar uçup başlady. Alaýda käkilikler zakyldaşyp saýraýardy. Edil togdur ýaly bir hir ul guşlarym duşdy. Hazımrat bu guşlary hir edip atynyň başyna bir gowşupdy. Şu döwletde bir ýerde suwa bolmaly pikirlendi. Türkmeniň tomuzy näçe ussam bolsa, dagyň başynyň şemarly wagty ýok. Gumaya düze garanny, dagyň üstü sarkyn. Ulukda bir dagyň gök salýanyny Hazımratyň gözü düşdi. Ýene suw diýip, Melaty şol dagy tarap sürdi. Keyik ýoda hülen, Hazımrat Melaty sürüp aşağı ginip başlady. Inni töwereginde käkilikler patyrdaşyp ýorgulaşyp ýör. Hazımrat äpet garagaçlaryň, sınarlaryň, godagaçlaryň aşağı bilen akyp ýatan çaý gapdyrlap ata bir sürdi. Soň bir otluk giňişlige baryp
ine şu ýere düşlemek boljak diýip atdan düşüp, onuň ýoluna tapyrdy. Erişmäniň uzun bagyny boldy, suwa diýeter ýar edip, otlukda bir agaz ýerlerdi. Ödüm horjunyň güdüne çyk, gogulma bilen nanime oturdy. Azamrat nahardan madar keypin köklep, günörtanlar töwürü aýran saýlan etdi. Gydarşýan, bişen böwürtlenleri gydygyp başlady. Gün täg günörtanyn madalagy ýansa, ol göwrek hoda böwürtleni güýmenni. Ony ýansa melatam otdan tuğdan keypin köklep, madal diýen zaldy. Azamrat ýene ýola düşdi. Gün ýaşanyndan Azamrat ýene bir suwluk ýere düşdi. Ödüm atym naharlyny diň zalyp ýene ýola düşdi. Ýagry şenni, ol Habib Perwanyň saly berişýär gidip barýar. Gize, aýaýdym. Asmana ýyldızlar saly görünýär. Azamratyň daglaryň arasyny töküp şol gidip barşy. Garawul lepek olýlanyny aňyp, üstündäki garawullary ödüniň gelýänini duýdurmajak görüp, atynyň başyny şepiräge sowdy-da, lepeýanyň uluk gün mataryny aýranyp, çeşmäniň başyna baryp togtady. Bir ýerde bir ad ýatyp diýenjarly. Nahar idi. Atyny naharlada suwa ýakdy. Günnäweriň ýagtylyp başlanyň daň atýanyny olduýdy. Derrew atlanyp, adamlar görmänke, obanyň duşuny geçmek ýalyň ýene ýola düşdi. Azamrat atyny sürüp hogulyň başyna baryp, aslanam saklandy. Jerin gelip, şogudan suwal ýanlar. Şu ýykylmyş galada äňiniň süňkleri ýaty, gurbagy sypatly döwletýar bilen mädet şekmen, ýigrini ýaşaýanlar. Ah, zalim döwletýar. Allygy salyp, meni gul edip satdyň. Atym alyp minip ýördiň. Gelinligimi zorlap ýödüň aýar edip aldyň. Men al köýdürýänlerden näler. Şoňa puta düşün. Baryny sen uraklaşaryn. Azamrat begin galasyň daşlagyny aýrynyp, öýd öýlerini barha goýulaşyp barýardy. Onuň öýd ejetini, jiglerini göretilýärdi. Olar soňam ölmän ýörde görüpdiler. Olar şün eglenmän, basymrak gumy Zapar ulynyň soragyna gitmeli. Onuň nire satylanny kimden soramaly? Durdurlan sorasaň, ol biler. Emma Azamrat onuň soramy üçin onuň ýanyna baryp, öýdüniň gelinini ýere ýaşaýar edip bilmedi. Döwletýar begdagy munyň gelinini asla bilmeliler. Ýa-da ol öýd ejetini, jiglerini de görünmäge, öýdüniň sagamany gelinini bildirmäge de gorkýar. Adamçylykdyr. Olaryň başga bir ýerine aýdaýmak mümkin. Eger de Azamrat öýd dostunyň nazaryň ýanyna barsa, oňa öýd gizlin sırlaryny aýdyp, onuň üstünden Zapar ulynyň nire satylanny bilip bilmedimki? Ol şeýle etdi. Edir nazarlaryň öýlerini gapdaryna atdan düşdi. Öýde ýatan nazar bir atlyň gelinini alıp usul bilen turup, tyllawyra duýdurman da çykdy. Bir bedegli, mawut şeýakmyn adam nazara tarap gidýär. Allah janlarym, bu geýin ul adam kimki? Eýgirip görünýär, ulay bilýär. Ýa men gelişe gatar kayın. Mawut şeýakmyn adam dangdanyň ümüş tamşynyna gere gelmäşe nazar gujaklady. Nazar, ýeri dogonum, sagaman barmysyň? Nazaram ul adam tanady. Ýüzüni görmegede tetinden bolşuny tanady. Azamrat, ýeri dogonum, sagaman geldiňmi? Gireýär. Başdan eserinden gurrun edipler. Nazar, öýe girmek bolmaz. Meni hiç kim görmedin. Meniň ýanyma geldim diýip, Azamrat onu alyp atynyň ýanyna bardy. Öýe başynyň geçenini ýören gyşgyç gurrun edip berdi. Entek öýümizde baramok. Meniň birlere düşenimi hiç kim bilmeliler. Zapar ulynyň nire hatlarny nähil etip bolar. Zapar ulynyň nire hatlarny men bilýän. Nazar Azamraty Zapar ulynyň döwletýaryň gul edip, gumda ora kelti diýen bir adam hatlarny gurrun berdi. Ol ýetiriň Habib Perwanyň ogullugyny Sadyk aga aňyp, ýörgüte baryp begden tatyn aljak bolanyny. Döwletýaryň bolsa näme üçin beýtir Sadygyň aljak bolýanyny üçin ony satmak üçin hywa edip barýaka, ýolla xaridar duşup ony satylanyny eşiteni hakda Nazar Azamrada gytgyzyk aýdyp berdi. Ora keltiýanyň haýy hoýda oturýanyny sen bilýänmi diýip Azamrat onuň sorady. Ey, onu bilmek bolarly. Kuma olaryny aýlanyp berseň, onuň nirde oturýanyny bilýän adam üçin barmak bolar diýip Nazar jogap berdi. Eger munyň ýaly işiň bar bolsa, menem ýolda çedenip ýöregimi alyp gitdi. Menem kömegimiň degen ýer bolar. Senden tamam şeýledi Nazar. Sawol. Ýöne her halda men ýekölüm gideýin. Teräbite döwletýardan armalýansam, meniň gulçulukdan azat bolup gelenimi hiç kim bilmeliler. Sen bilen gumag diýänim men hiç kim aýtman. Öz işim bilen gumag diýän. Gelip birden tez geljek bolar, nerde
Tıllaýdar dedi beren. Meniň kim bilgi diýenimi barlar durur diýenim. Bolýady. Oň ýaly bilen ören gowy. Onu men häzir şaýmystyp gelenip, nazar öýe tarap şatlykly etdi. Agar şeýakmenli, ak telpekli biri gylşy nazar götürüp bilen atlaryny derewda çykdy. Bir meşik suwly, fasak doğruny anly, bir golşa gowurmaly bir galta goly arpany, garaz çölle gerek bolajak zatlaryny getirip atyny ýükledi, ýödem atlandy. Dünýäň tek madalya atylmanka. Dan bilen ikatly gaýrak, guma tarap owdan saýlyny gurdy. Zahan ýagtylýan çawly gum depeleriniň arasyna tiňip gitdiler. Azymrat gulsulukdan nähilip boşap geldi. Habib Pelwan munyň düşmany. Bir topul kümüş pul berip, muny satanadan bolsa, ýa gaharyna golmany öldürmeli, ýa-da gul edip, ýeşilip peýdalanmaly. Meni gulsulukdan azat edip, oňat at bilen kesgir ýara berdiň. Men senin oğlun gulsulukdan boşadyp getireýänine ýögüň gowşuryny Hazrat Habib Pelwan wady edendir. Ine şonuň üçinem Zaparulyň ýerinden barýandyr. Atyň üstüne oturan nazar kesini çykarman, ýüzüne aşağı salyp Hazratyň gulsulukdan nähili azat bolşakyny pikir edip barýady. Ýaňy dowup gelýän günüň ışygyna Meratyň ýennamy edil altyn şaýryny ýaly ýarpyldaýa. Bir fiýretli daýaw atasyn edip nazar haýran galdy. At ýara berip, meni azat etseň, men senin oğlun getirip ýögüň gowşaýyn diýdimmi diýip nazar ýylgardy. Ýok beýle däl diýip Hazrat agyr pikir etdi. Bir haýokdan soň Habib Pelwanam, onuň aýaly beni uşuda gaty gowy adamlar ekendigdi. Zafarulyň maşgulary näme maşgulary bar diýip nazar sorady. Melek ýaly iki sanygy bar. Arasy ýakymly owdan. Uluwy ýetişipdir. Ady Şapiri. Öz ilimiz aýdanynda fiýerleriň sultany bolýar. Ol gecesine çalym edýär. Geceleri owdan aýarlyp, Hazrat höwes sürgürüň edip berdi. Olar ýaly gowy adamlar bolsa, olaryň oğluny azat etjek bolmaly. Men äkeniň hyzmatyny bitirişmäge, eger ölmek etmelen bolsam razı edip, nazar sürgürüň edip berdi. Hazratyň kakasy bilen nazaryň kakasy sadygyň agalarydy. Bular bir topar dowunan murdular. Nazarla Hazrat gaty dostdy. Bular birije tirkeşerýärdiler. Şonuň üçin Hazrat beýlek garnaşlaryň ýanyna barman, gönü nazaryň ýanyna geldi. Ondan bular biri-birilerine öz içki sırlaryny aýdyşýardylar. İkidem öz agyldaryna berdi. Hazrat özüniň arlanyp ýere düşürilýändigini, döwletýäriň wagşylar üçin muny satyp, mera atyny, söýgüli jereni mehirlik gül özüne alyndygyny ýeken gurrun edip berdi. Nazar bu gurrunlary eşitip haýran galdy. Onuň ýaly bolsa ýör girip döwletýär aňtaly. Şola ýere ýekesi gaýda hiç kime duýdurman onuň zanyny jehennemi berilip nazar atyň başyny çekdi. Nazar, o diýen bolmaz. İlki bilen Zaparulyny boşadaryn diýip men öz ýanyna söz berdim. Tür atyny. İlki bilen ol atyny ýani şapirleri begendirmeli. Zaparulyny orra owşurmaly diýip Hazrat durman atyny täpçi edip ýöňüpdi. Nazar hem atyny sürüp Hazratyň deňine geldi. Atlaryny ýanaşdyryp türüp barýakalar. Jereniň ölümünden sen habaryň ýokdur diýip nazar onuň bisak zorlugy salyp öz janyny kast edişini birini gurrun edip berdi. Hazrat atynyň başyny çekip bir tarym ýüzüni tarlap durdy. Men Zaparulyny azat edip öz maşgularyna gowuşurmasam, ejemem jigilemden görmen. Döwletýärden hem aramalyman diýip öz ýanyna kasam edipdim. Emma indi bolmady. Gel ýerimde gidip ilki bilen o gan hordan jereniň ganyny alyp, gadap bile başyny galdyrdy. Hazrat ýollaşyna garady. Nazarym atynyň başyny çekdi. Hazrat, eger sen näme delildiň men saňa ýollaş. Jeriň seniň gelindiň bolsa, onuň garnyna açylgan bir daş däl. Asyl bizden başga şonuň howslarym ýok diýip, ol Hazrat bilen razılaşdy. Owdan arany gaty açdyk. Gumuň sürenen bir menzilden artyk ýol ýürüdik. Gün bir ortaga goly boldy. Atlarym ýadady. Aýtýany bilen bolsa ilki bilen atlarym dördüň süreli. Soň görüp berýär Hazrat ýollaşyna talataldy. Sakanyň oýama birden uzakda bolmaly derler. Ona edil ýoň ýanymyzda. Ýöründe şoňa barıp atlaryna harlalyp, Hazrat atyny ýoňa sürdi. Sakanyň oý diýilen ýer bir kizik alady. Onu bir bölecik sopuna batýar. Atlar tutanylmagy şemeli. Edil edip uýsunyň gandylar.
Garry sopan bulary mihman alyp, satmanyň kölegüne keçatyp, öňlerine azajyk gogurma bilen bir bölejik yer çöregini goýdy. Nadar dagy nafardan suwdan keýpden köklenlerden soň, günüň howly biraz kiparlaýança diýen zalmagy ýüreklerini duk garaşdylar. Garry sopan Hazımradyň umut geýimlerini, gara edigine syn talyp oturşyna, baýa ullary uğur hanjak diýip sorady. Sopan aga bile ural kelte diýen bir baýyň öýüne barmakçy. Ýolunyň haýsy goýdy. Haýsy oýda oturýany bilemdi. Siz salgyp bilmelisiniz diýip Nadar Garry sopan öýdülendi. Ural kelte diýip Garry sopan pikirlendi. Öýde bir eşdilýän atdyly. Ýolunyň haýsy oýda oturýany biljek däller diýip ol saly berip bilmänini gynanýan ýaly bolup başyny eýkady. Sonra o sala bilen käbän tapdyrlar diýerler. Sonra berseňiz, ural keltärim taparsyňyz diýip mihmanlar etdi. Sopan aga, günem öýle ýerine bardy. Bilemin uraly. Eden hyzmatlaryňyza taňry elkadyn diýip Hazımrat ýerinden turdy. Wa hyzmat edip bilmedim-de. Siz ýalygitlere söwüş etjekli ýöne gol ýuka bolýar diýip sopan ýokynç bilen mihmanlar ýoratardy. Ene kerem ara gitseňiz, şu ýoldy garan katlyşy berenni garrybaýyň kakyn elter. Ol oýda oturýan sargolar kändir. Siz baýra adam mihman bolun. Baýlar biri-birini gowtanar. Siziň oral keltäňizden tanaýan tapylar. Barın oğlanlar ýoluňa da ak bolsun, ýollaşyňa hak bolsun diýip sopan mihmanlaryna ak pata berdi. Mazar ýoly şönlerinden soň Hazımrat ýollaşyna garap, "Hazır. Inne ilimde gaýtmaly. İlk bilen zapar ulyny tapyp maşgyrany oýşurmaly. Döwletýäriň içek ýeri ýok. Soň katsyna çykartdy." Nazaram o pikirden radylaşdy. Tomsyň öýläni gün arkaňy boýunyň üýlerini ýakyp barýar. Maus şäkmeni gorjuna salyp Hazımradyň nazaryň kiyal agyr şäkmeni gitdi. İkiden bir meňleş ak telpekli. Ýön nazaryň aýagy sokoýly. Ýygo bizinden tikilen köýnek balagam köýüni. Hazımradyň aýagy ýadypdi. Ýöräniň geň mataradan tikilen köýnek balagam täzeje. Bu suwada bütün töwürük zanty ýarly. Gum depeleriň sür başynda da tolan turmaýardy. Terinleriň, sadaklaryň, hatda uýun ösýän tüýenleriň türleri de gymylamaýardy. Gün ikindi ýerine barandan soň gum kem-kemden zanlyp başlady. Edil ýoluň grafyndaky gürüp türe batyryny oturan sadaň astyndan bir çar towşan turdy. Atlylar bir uly ala ýynlerini hol aňyrdan bir bölük keyik gramda gaçlaryň. O şepleriň arasyny gaçyp wagt geçmärke o keyikler alanyň o başyna umalaňa dyrmaşyp aňryp aşyp gitdiler. Aňyrka alaňyň ýüzi kürümden nor eken. Ýalmanlar iki wakat salýarlar. Ýetigidi kergen ýoly oýy inip, ürgüne çykyp gum depeleriniň arasyna aýlanyp, bir katlyny alyp gelip barýar. Az wagtdan ulakdan itin ýürýän terge gelip başlady. Şu itin ýürýän ýerine sürü bar bolsa gerek diýip nazar ýollaşyna etdi. It bar bolsa goýunam bardyr, çopanam diýip Hazımrat onuň şeýine makullady. Oň ýaly bolsa uýamlykda bolmalylar. Garrybaýyň kaky diýilýän ýere golerýän olaýmaly. Dogry häk çopanyň aýdyşy ýary, inni golelemanam, golelerem bolsak mümkin. Diýip Hazımrat ýene ýollaşyň pikirlerini araşdy. Şobar maşa ahyry bir giň uly oýynly. Ýöňde bir ýerde aşyp görýän ýar bolýar. Ýene ýitdi. Ýaşyp barýan aýyň ýagtyna kä ýerde bir ýöý bardy aňlady. Bir ýerde çöküşip oturan diýeri görünýär. O wagileýdi diýenip Hazımrat degen ýene ýar sorady. Geldik. Şu garrybaýyň kak bolar gerek diýip nazar jogap berdi. Adam hümürdüsini eşitden bir it ýoğun ses bilen haf edip ýürmäge başlady. Aýbatly sesine garananda oly türkmeniň şol äpet itiniň tohumyndan bulmagy şemeli. Ýöňrekde bir ýagy çykýan öýe tarap oly atyň başyna gönüldi. Öýe gönülýänçe olyň aýratyn uludy bildirip başlady. Öýe goleye gelenlerini it gatga atýaşyndy. Öýden çykyp bir ýigit olaryň kimden sorady. Biri garrybaýyň kakymy diýip Hazımrat onuň sorady. Onyança öýden bir ýaşul çykyp, "Edir öýdür, düşüberiň" diýdi. Bularyň atlaryny tutup öýlerini mihman aldylar. Hazımrat bilen nazar öýe girenni. Onuň bilen içeride de 3 tane ýigit görüşdi öli. Olaryň ýaşulyň oğullary bolmagy şemeli. Mihmanlar taýlyga manyň soraşyp oturunlaryndan soň gapydan edip bilen salam berip bir ýigit girdi. Oturunlar bol bir gydaýlady da, "Hyzyr ulagy, Allah berdi agalar oğul toýuny diýerler. Şonu size ýöreýi aýtmak üçin geldim. Size mihmanam bar. Mihmanlaryňa baryp ýigiden çyk barın" diýdi.
Toy ediyen olsa tuğu mübarek gördün. Hükman mararsip yaşılı hoşuma cevap verdi. O yigit habarını aydından soň çıkıp gitti. Mihmanlar madal yerleşip oturundan soň orta çal, gatık, gogurma, nan, alasalı yağ geldi. Hani mihmanlar? Haýsynyň olarsyňyz? Diýip ýaşul öz mihmanlaryň habaryny almagy başlady. Baýagy. Bir toğutomuşun bir taýpasynyň olarsa diýip Hazımrat söze başlanyny, ýaşulyň sözüni ýorup, "Hä, düşünükli, polat hany berdiýsene" diýip ardyny zırady. Sadyk Serdaryň bir dostunyň ogly ýalňyşlyk bilen ural keltirdi jypdyr. Biz şonuň ýyligine çykdyk diýip Hazımrat Polathan tarapyndan gelen hökümine jogap berdi. Soňam ural keltirdi tanaýandylar. O haýpy oýda oturýaka diýip Hazımrat öýetini sorady. Ural kelte diýip öýeti pikirlendi. Baý, şo binnäniň muzawata edilýändir. Kelte lakamanyň gysganyşlygyny galypdyr. Ol owurlukdan gaýdan okdiýerler. O bir-döwlet haýsy oýda oturýaka. Garry çyrly, sürü, kelte oňur, bütünlükde ol oturana. Ol rebin kakynyndy. Şırlamada da ýok. Siz bütünlüklerde helak bolmaň. Ural kelteleri ya kırık kuyuda ya da bükürülerine oturýandyr. Ol goşut dargana ya da kejen bilen tewdara gatnaşykdyr. Bir gece yatıp umut diýin zaryň. Ertir Allah berdi waýyň toýuna baralım. Çoň köp birden adam gelir, soraşyp ural kelten haýsy oýda ýaşaýanyny taýyklar. Bu urunlardan soň daş çykyp mehmanly ýunup gelýänse, dokluryň çekdirme taýýar bolupdyr. Nahardan soň Hazımrat Gıdır ulagy, bir toy barp bermeli. Bize ruhut berin. Bir öýe ýitigimiň guruna çykaryp, öýetinden ruhut tordy. Yigit onyňyz bolmaz. Mene ýa sizin kimdiňizem? Özümiň sizi toy alyp barjagymam. Allah berdi waýy habar etdim. Innem siz barmasaňyz, Gıdır ulagy söz beripdi diýip, o menden öýren gaty görer diýip öýeti deýrenni. On soňam kim gözleýän ural keltäňizem taparys. Yarım güne yarış ýok diýipdirler. Bolmasa toy soglundan soň siz özüm umut edip ýola salaýaryn. Baýagy biriň işimi de ýören gysgyrly göle diýip Hazımrat ikirjiňlenni. "Hä, şeý diýip inim toýa galyň" diýip baý mehmanyny gysdy. Ondan siziň adyňyz näme? Meň adym Hazımrat. Bir ýigit nazar. "Ha, o Hazımrat nazar toý göreliň. Siz özüm bilen alyp bararyn" diýip ulurak sözüm bereýdim. Innem sizi toý alyp baryp bilmän, ýek özüm baraýsam, men süýenim ýagşy däl. Hani siz ýa-da bir daş çykyp geleliňde dinjanmak göreliň diýip baý mehmanlar daş çykdy. Olar gaýdyp öýe gelýänse, öýüň durundan ýatmagy ýer talypdylar. Ertir namazynyň soň Hazımrat bilen nazar ertiriň arasy wagtyndan gapdalla gumyň deperden çykyp aýrandylar. Görýärmiň? Baý bir toýa alyp barjagyny toýun habar etdir. Polotkanyň bir zatlary diýip o bizi ýuwup durýan. Bir toý alyp barmakda baýyň bir bäkbide barylmagy semerlip Hazımrat pikirlendi. Toýa gitmesek boljak däl öýdän. Toýa barsak men hökman göreşe çykaryn. Sen näme derdiň? Çykarmasaň diýip nazar sorady. Näme çykman hökman çykaryn? Mehmanlar baýyň öýüne gelende eýem toklunyň etinden çekdirme taýýarlap getirdiler. Nahardan keyiplerini kökläp toy çaýyn tutdular. Gapydan bir ýaş ýigit çegerip, "Kaka, Zomart hakamdagy bir eýem taýýar bolup size garaşyp durlar" diýdi. Gıdır uly baý pysagyny birine ýastyryp egri gylajam gaplaryndan dakdydy. Nili ulyň aýakly hyrlysynam egini atyp çykdy. Baý beregli gyr ýoruga agraslyk günatlanýança, nazaram öz atlaryny alyp berdi. Hazımrat, "Toy ýeri dokdymy?" diýip baýdan sorady. "Ulukda däl, şuzaga ýerde" diýip baý oňa güwünüp berdi. Baýyň töwrekden ýygnanan garnaşlaryny görüp Hazımrat haýran galdy. Olar 12 atly, älehem pysakly gylysly, iki tanyň ýerinde aýakly gyrlan bar. "Bar ýa-da şularmy?" diýip baý birine sorady. "Aýagly ullar bolman soň bir näçeler alydan piyadala wurdular" diýip o jogap berdi. "Gıdır ulagy, bir ýegim eýranyň alamansıra gelýärmi?" diýip Hazımrat sorady. "Biriňim ýagysy gitdäl. Häli şinni hyýwanyň talansıra dökülip dur" diýip baý atyny ýoňa sürdi. Ýolda gelýär Hazımrat atyny sürüp baýyň gapdaryna bardy. "Gıdır ulagy, siziň oturan oýuňyzda näme üçin garry baýyň kaky diýerler? Olat nirden galdy?" diýip sorady.
Bizim atamyza garrabay diýerdiler. O kaki ilki eýlenem şo garrabay bolupdyr. Şoň üçinem o kak biziň kakamyz bolmaly. Biziň kakymyz bolmaly. Oňat guýumyz umma, ýöne meýdanymyzy gysşap golýarlar diýip baýdyryny. Uçtu gyraqsa giden äpet garagymda öýri meýdan dary diýen bolsa, bile bilmedik diýip mehman başyny ýykady. Siz nähili göýükden ýaly? Näme sargoşlukdan bir habarmy? Düýjene bir garagymyň zümmüsine gidip otlap bilýär. On hepde de bir gedegem suwa ýaksaň, olaňmy dedi. Emma goýuny suwdan uzaklaşdyryp bolmaýar. Tomsoň yssygyna günnüýlerine assyda oturgym bolmaýar. Şoň üçinem onuň öýresi dar bolýar. Onuň gysyary göri adamyň içi ýanýar. Kim gysýar? Nähir bolup sen öýreňi gysyar diýip Azamrat ýene sorady. Garýagdy diýen bir bela döredi diýip baý derini gurruna başlady. Ol adam hal gaýra koýdun, uyu gazdardy. Suwam gowy çykdy. Ene ýanky garýagdy ýaly bolsalar bilen sürü goýunlaryny sürüp biriň ýakyrymyzdaky şolaga göçüp geldi. Bir görsek, olar biziň öýremizde goýunlaryny bakıp görler. Birem tügeleme köpçülük görüp olaram aşyryk däl. Öldürüm tüýüz garadan gaýtma, tap ýörüşip bolupdy. Enne o guya ýagdym guýusy diýerler. Şol tomsoň başyna oraň sürüsi biziň kakymyza çözüpdir. Şu san goýunlaryny öýdüler bilgeçden soldurýarlar. Meniň ulagulym oň çopanyny madary ýenjip sürülerinem atly koýup ummadan çykarypdyr. Ine ertesi atly ýaraly bir topar bolup biziň üstümize soldular. Ýöne öýdüler günäkär bolan üçin uruşup bilmediler. Ay bir azgın adamlar eken, ýeri geç oradan saklaşmaly bolar. Udoktun tüste görünüp başlady. Ahir bu atlylar toý bolýan oýaňdylar. Mehmanlar ören köp gelen olmagy şemeli. Oýun kefe gırasyna düýelere atlylara, eşeklere yer tapylanok. Dogurdan bir topar ojokda ot ýanyp, ýetli gadanlar gaýnap durun eken. Ogul toýuny diýen baýyň öýüniň tögüregi hümür märeke. Aňyrakda biri girip çykýan geýnugly aýal, ogulun şoň derdinden edil gazylaryň öýjügini meňzeýär. Toý ýetiniň enisi orta ýaşan adam gelip baýyň atyny tutjak bolanyny, adar oğlu oňa bir zat aýdyp mehmanlar tarap imledi. Ýanky adam ylgap gelip bularyň atyny tutdy, salamlaşdylar. Mehmanlar entek hiç da soramanka toý ýetiniň enisi, "Hey, agamyz şünem oňa tulaýdy. Kisa ýalynyň saýy ölmeýärdi, Hudaýa şükür, ogul bolaydy. Herne berli bolsun" diýip toýuň habaryny berdi. Ula ýalynyň öňüne gyýyp bolupdy. "Näçe maşgalaty bar" diýip Azamrat soraw gelip oň gurruna oturdy. "Şol ula ýalynyň 9 gyýy bar. Innem tügelemek kisa ýalynyň ogul boldy" diýip toý ýetiniň enisi jogap berdi. Soň mehmanlar bilen kadar uly baýak edip içi märekeli giň agy berdi. Azamratyň saýagyna ýalyp salam berip öýe girişini. Sağ tarapdan başlap ähli oturanlar bilen salihatly görüşüp çykyşyny kynlap töýerde oturan daýagy ýaşuly. Oňa öz ýanyndan ýer berip sagylgamany soraşdy. Töwerekdäki oturan adamlaryň barysy Azamratyň görülmedik matalaryny tikilen ýegin eşigine, ýalpyllyk garaýadygyny, gyýyny bedegli gylyjyny, beline sapançalaryny seredip haýran galýadylar. Heräbi öýdleriň toýa geyip beren geyimleri köne ýyrtyk, düýüňinden elle dokulan salsady. Deňe şol daýagy ýaşulyň köýnegi heýwada dokulan ak bezi. Daýagy ýaşuly ýigirip, gydyrgylyň gulugyna "Bijele gaýlaryň adamy däl bolmagy çemeli, şeýlemi?" diýip sorady. Azamrat hakyna sözüni ýanyny bilip, gydyrgyly "Ahallyn gelipdirler. Polat hanyň inileriniň bolmagy çemeli" diýip jogap berdi. Şeýle bir zady bardyrlar. Ýöňsem munyň ýaly gowy ýani ahallym tapyp bolmaz" diýip ýaşuly ölçünen pikirlendi. "Hani mehman? Gülmata tarapymyzdan Orus paşahy goşun çekip gelýärmiş diýen dogdow halkyň arasyna ýaýrapdyr. O zatlardan näme habar berip berersiňiz?" "Şeýle gurruna ýaýrapdyr göli. Bir käý berim ele ahalla da bolmadym" diýip Azamrat jogap berdi. Bir açlar onuň ýarlady özümiz söbilmez diýip bir mollus bir sarıyağı tüňü burun atdyýly adam gurrun arasyna goşuldy. Ýa-ni 6-7 günlükde men ahara gitdim. Dogan garyndaşlar görüp ýedim aýtjak bolamdy. "Ey iki başdan gelipdirin, gel. Agyşan aýranaýyn" diýip alşmana gitdim. Agyşanyň daşynyň adamy wagt bolýarmy? Daşyna märekeni üçürip bir näme tanyş ulagyň gurrun edip oturýar. "Hawa mollagy. O näme tanyş agyň näme gurrun berýär?" diýip ýaşuldy. Öýde oturanyň bary ol mollagy arady. Bu näme ýeri täze habar aýdar diýip ankardylar.
Ödüm bu türlü okat gelen. Ölen okumuş ahun olmağı çemeli. Dili biraz çalgırdırak. Ol Türkmenler gatı batır halktır. Ortlara karşı uğraşıp öz yurdumuzu gorumulusunuz. Musulmanın mukaddes toprağına kafirin haram ayağını bastırma lertiniz deyip köp nedikat etti. Mollağı. Sizin ulahununu kere var yana değerlir de. Şeyle mi deyip soru uğrun mollanın sözünü yaşılı verildi. Aras ulahun kavvahana geçip bar yanın uğrun verdi. Mollağı. Sizin fikriniz nehili. Ahalın beş öyleyle atı ortaların yarağılı, toplu, sağıntı boşumda oluşup bilir mi deyip yaşlıların soru verdi. Türkmen beş öylelerler. Ahal tekelerinin başka yomutlar, göklüngler, salır, sarık, marı tekeleri sana oturdan angartı köptür. Bar ağız biriktirip gökte peynin köyünü arasını yığınırsalar, ortaların boşundan ağız olmaz. Onun başka da din kılıcını salayanları Allah Teala'nın öyle kömek eder. Mollağı, siz hayırsın olursunuz. Hocam mı, mağıtım mı, şeyh mi deyip yaşlı soğulu gülüngen sözüne verildi. Biz mağıtımlardan oluruz. Sizin tireğini tellezini tegelep, din kılıcını sıyırıp, ort boşuna toplar mı deyip yaşlı soğulu verdi. Tegerekte oturanda gülüştü. Moğulların kahır gelip, la hevla deyip dua tanımağa durdu. Onu yansa, el yumulliyen haber geldi. Mihmanlar nahar yıvı Türk'a toyun tirin zamsızı, orta yaşlı dayı o adam kapıdan salam verip geldi de. Görüş meyillin orta, görüşü tomaşı dersiyle edem, gayrakı gumağa var verin. Kaptarlarını şahına da atılacak. Bergençiline göğünü yettiyenler karlasına alıp bar vermeli deyip haber verdi. Nahar yıvı oturan mihmanların arasında kümürdü başlarını. Kadar Ulubay, size ahırlığınız verin atışık meydanına çıkarsınız deyip bir sorudu. O da yol verse tiranı sört deyip bay cevap verdi. Moğlu tüvür kaldırından son. Öyle oturan mihmanların bari gayrak gumun tüvürüğünü yığınını. Gumun tüvürüğünü tegerin durun adamlara seyredip kadar ulu, o tarafta ehli karınlaşları bilen duran gariyadin tanıdı. Onların tiresinin şağırlarını bilin orada. Kadar ulu bu toya gelmezdi. Hey ziyanı yok. Onların barın yerine barman kaçıp görmek olmalı. Başa gelenini göre verirsip o fikirlerini. Hacı Murat, heret, havalanlarda bir topar adamlar ayratıyınrak dur. Şolar gariyadin karınlaşları. Hal ortalarına uluyun hayran duran adamını görüyor mu? Olam on öğüdü deyip kadar ulu öğü mihmanını çavuşacaktı. Hacı Murat o tarafa seyredip topar adam gördü. Bahar dayağı sıyırdım adamlar. Kilengem kaptar kılıçlı, bir ağ saplı pısaklı. İki eğini kırılatan var. Görüşü başlığa verecek deyip serin zam çığırlı. Dayağı yaşlı onu yanına çağırıp yoğuşluk gülen hiç kim eşittirmen. Hıdırgullar toporunu, gariyadlar toporuyla görüştürme. Olar ırtaraşıp dururlar birden bol masavri iş bulaymasın deyip tavsırdı. Serin zamçı ortaya çıkıp, Murat Pelvan, çık ortaya deyip kıygırdı. Görmeği dayağı yigit ortaya çıktı. Pelvanlar, Murat bile görüşüp bileceğin var mı? Pelvanlının güyüş tiranışacak ortaya çıksın. Yoksa da onun bayrağını vermeli olacak ho deyip serin zamçı kıygırdı. Nazar, şikayetim ne ahir olur? Yavul üren güçlü mükadip Hazımrad gençlerle. Serin zamçı, üçüncü gedek kıygır manka yankınaların pısırdığını eşittiğini kadar gülü. Dur ho, bayrağı Murat'a uladı verme, görüş şok var deyip kıygırdı. Anırdan değişiklerin biri. Hani kadar ulağa çıkla orta, bu zaga pelvancığın ayla utağını yitirle deyip kıygırdı. Tomosları gülüştüler. Men orta çıkyan deyip, nazar ortak tegerine çıkıp oturdu da, dolağın süçlemeye durdu. Dur sen çıkma. Men özüm burada ederim deyip, Hazımrat orta çıkıp, derru iyadiklerini çıkarıştırıp başladı. Nazar süçlen dolağın ayağını tarap yerinin aldı. Hazımrat'ın çıkarın çeyakmenini, telpeginini, elini götürttürdü. Pelvanlar tütük kuşoğu salpırak kuşonup orta çıktılar. Bir-birinin kuşoğunu bağırladılar, tutmuşup egiriştiler. Her reaktan basışıp, melekanın ortasındaki tegelikte ayrılıştılar. Onlar bir-birinin gücünü belirtlerli, çekine güç varlayadılar. İkisinin hem dıyığına çenini çelmelik ayağı somsiyarlı. Meleka Hazımrad'ın garantıl gök balağına, oğudun yaşıl köynüğüne, çeyek hem sıyırdım gügrüsünü hüvüstünü tomaş ediyedi. Onun müsötünü dayağı Murat'a varanına halk gecil görüyedi. Sonun şuyunum halkın üntü Hazımrad'dadı. Murat öz pelvanlı bulun şuyun halk onun yıkılını haracak derli. Murat Hazımrad'ın senini ağdı. Öz yengzeyini gözünü getirdim edip.
Onu öz yanına çekip sağ diline götürdü-de, edil arkanı yerurmak üçün arkanı qaytardı. Emma Hazımradın iki ayağım yere den düştü, yıkılmadı. Bunu Murat gen görüp, yanıdanın götürdü-de daşına aylat başladı. Tomoşur ulgalmağa etti. "Hey perwan gatı yıkmagın, kellesini yeruraymy?" mı? Murat şol aylap barışına iyidina terpip, arkasına atıp yer urzuk gollu. Emma yine Hazımradın ayakları şeýgan üstüne düştü. Murat yağdadı. Hasıla yağdı. Hazımradın ayak yeri düşen wagtol üren sarafynlyk bilen sag ayagy bilen perwarın şep ayağının içinden sarışıp bar güjüli götürüp arkan terpdi bilen Murat serrelip gitdi. Murat nähil olup beri salt yıkılan öýde maňmady. Armany boldy. Meýleki ulu galmaga edip Hazımrady gutuldy. Murat ýerinden galyp töwrüne teretdi. Näme diýjegini bilmän oýunly gotardy. "Mihman bolan soň sir aýdym" diýdi. Meýleki gülüşdi. Hazımrady täze agar çäkmen sira berdiler. Yine iki tane yaş pelvan orta çıktı. Olaryň biri ýinçe, ulun satanlykdy. Beýleksi guýrun kenek ýary dogumly girdeniz adamdy. Adamlar iki tarap bolup oran meçe görüp beýgirşýardylar. Birden ulu tegelek gurup duran toýçy märekäniň ýeňinden zıbırt adamlar daýrap gumyň içine tarap ylgaşyp başlady. İki tarapdan hem gadargullar tarapdan hem adamlar gadarlaşyp ylgaşyp barýa kara gylyçlaryny çykarýardy. Wagt gyrlaşdylarla ýetiň diýip bir garry adam goýgardy. Nazar dağıyının ýanyna duran ýaşuly, edil ýaş ýigit ýal gaýra gylgady. Onuň ýüzünden Hazımrat tül nazar amyrgady. Depeýäniň ýeňlerinde oýdy, ýeli gylyçly piýadary iki tarap garyş vuruşýardylar. Ýaşulynyň ýydy bilen Hazımrat adam iki tarapyň arasynda uly gyýkyrykly topuldy. Hazımrat "Durun" diýip gyýgyp tapançany ýokary gatdy. Olaryň ýüzünden nazaram ýene bir topar adam ara düşdi. İki tarapdan hem saga many galan az. Emma köpçülük bolup, olaryň arasynda düşüp zordan aýyrlaşdyrdylar. Gadarguly gany ulaşyp ýatyr. Garýagdy ganyny sarpdyryp, ýerini galjak bolýar. Bir zatlar aýdy. İki tarapdan ýaş ýigitler gany ulaşyp urunýar, kim sabalanýar. Bir adam ýüň ýakyp, yaralaryň ganyny saklap tanıp başlady. Öýür ýörep bilýänni kömekleşip ata düýe mindirip, öýül owasyny tarap urat başladylar. Agyr yaralary film ýüklen düýäniň üstüne ýatyryp emaý bilek diýdiler. Toýuň soňy şeýerlik bilen ýasylaşdy. Biz öýlenler, jeňde herek bolanyň ýaýlasini garrywaýyň kakyna getirenlerden soň Hazımrat bilen nazar ölenler jaýlaşmaga gatnaşdy. Awşama boly Hazımrat agyr ýaraly ýatan Hydyrgulyň ýanyna gardy. Agam ýagdy nişik diýip onuň halyny sorady. Ýagdaýyň oňulýarlygyn bildirip, Hydyrguly başyny çalýakady. Onuň gaýgysy diňe bir ýaratam däldi. Garýagdyr üstüne çöler edip bolup geldi. Ýöl ogurlarynyň, inileriniň ýanyna beýimsiz bolmady. Şoň ýagdan ýeňilerler. Öýlerini gyrdyýarlar. Garyn mazlumlary, aýal oğlary şoklary horladyrly edip howatyr edýärdi. Ol asgyny tesbiren "Siz şu wagt gidip berjek bolýaňyzmy?" diýdi. Gydyrgulaga, "Ruhat berseňiz, öýde işimiň uğruna çykyp berjek" diýip Hazımrat gitmäge eýdim torady. Yaraly gaýy bilen gözüni süzdi. Bir salymdan soň ol gyrky ýoş ses bilen "Garýagdyr şu gaýsy, garynlanmasam galar. Mazlumlanmasam horlar" diýip gaýgyrdy. Garýagdyryň ýagdaýy seňkiden gowy däldir. Ýöne garlygyňa bir tirçen galaýarsy. Sag bolun inlerim, şeýdiň galaýyň. Ogrular. Dagyň ara garankysyny garrywaýyň kakyndan çykyp ikatly kergun ýol bilen gaýry günnüge tarap ugrady. Iňçejik egri ugur kergun ýoly gum depeleriniň daşyna aýlanyp selin sadaklaryň arasy bilen bir katlyň garawmyň jümmüşine tarap alyp barýardy. Hazımrat agyr pikire batyp melatyň üstüne tedini çykarmany tutýardy. Ýeri Hydyrguly bilen garýagdy aýra-aýra tirden nädäl. Ýok, oran ikidem tirik tiresinden. Şu giyin garawmynda goýun bakmagy ýer tapmaýarmyş. Öýür meýdanyň üstüne uruşýarlar. Her tarapdan ölen adam. Ganarjak görüp ýen uruşýarlar. Hydyrguly sagaman gutularymka. Ey näme bilen, yarata agyr. Tebeýi duşda belki aýak üstüne galmagyna sebäp bolar. Allah şifa versin nädip nazar ullun demäli. Her tarapdan näçe adam öldüke. Hydyrgullar tarapyndan ölen 3 adam. Hydyrgulynyň şol ölen ogly entek 17 ýaşamandyr. Uluzlaşyk bolup paýerler aglaşyp oturýarlar. Hydyrgulynyň öýde dünýäden behabar käý öýüne gelýär samraya, ýene öýünden gidýär. Hennäme ot ýalygy diýär. Garýagdylardan ölen bar. Ölen näçe adam ölenigi belli däl. Uruşuň inne ýeri dilmez.
bir ýoldaş ýanadymdy. Her haýsy öz pikirlerini möteladi. Toý ýeri gowy etmek üçin taýýarlan eken dip Azamrat pikirlenýärdi. Göres üçin çäk men goýun tütük uşak örenken bayrak taýýarlan eken. Mergenler tüpüň attyrjak, iň soňunda agşam ara at çapdyrjak eken. Emma ýan göreşe başlanan wagt uruşdurdy. Toý aňsat bolýan näler, mereke ýanlar. Emma olaň dagwat has güýjan bolmagy şemeli. Nazar başga da takyny pikir edýärdi. Umly sargurlaryň geýmine garanyny ahal adamlarym gowy ýenýän eken. Ahalla gurçuk tutýarlar, ýüpe galýarlar. Hyýgy bilen tügde edýärler, gara dürli matalar tapýarlar. Bir ýerde şol bir ýüňden petlenmän, renklenmän dokolýan çarşydan hem köýnük hem balak. Aýarlaryň kim sogeýim. O biçärler renklerin bir matada ýok. Köpsüniň geýimi köýnü, ýyrtyk kileňem ayak gelemaç. Çepek geýenem. Baýynyň garybynyň gözi Hazamradyň ýerlerini. Onuň geýimlerini geňirin seredýärler. Geýimleriniň sal-sallygyna bakmazdan, olaryň hemmesinde dünýäli pyçak kılıç bar. Ýegininde ayakly kyrly bar. Ýörenim ýekdik görünýär. Olar yaraglanman näsin? Ýerişiniň üstlerinde dökülip duran eýran alamanslaryndan. Ýegut halanslaryndan öz ýurduny, öz maşgalatyny, mal garatyny goramaly. Bular öz bir-birler bilen her gün ganyny pyçak köplünç dawat üstünde, aýaly üstünde. Bularda hökümetem ýok, kadam. Owanyň ýaşullary, aksakallary işany moğolla tutunup dawagärleriň arasyna düşýär, aralaya, tügülläýär. Ne güzel ýigitler gany buluşdyryp, Hazamrat ullaryň gamra demerler. Oňuly tebiýem tapylynak, olaň köp söýler. Asıl iş başladı. Gittikçe günün hoğratdı. İki yoldaşın ikisinin hem öz atlarına nefes ağrıyadı. Batımrak bir yere düşlemeli. Aslında ağır şäge toyunuğunu batırıp, öňe gitmek atlar üçün gata ağırdı. Alaç yok. Gidivermeli. Bir yol ahırı bir suğul guyun üstüne elter. Asıl düştükçe yolawçylaryň içi bıjyklaýardy. Jebegete gysýardy. Alyňasaýardy. Amatly düşürük hakdardy edýärdi. Indi olaryň bar pikiri guýa etmekdi. Başga da takda oýlanmaýardylar. Sarı görüşlerine göre guyun udukda bolmaly diýip nazar oýlanýardy. Kerwon gıran diýip guyunyň ady gowdy eken. Ulgam bolup uduklary gidýän sansy gum depeleri türkmen ıssy günüň aslynda edil otly adanyna gowurga dönüpdir. Ozor sadyk südün ýarysymlyklaryň türleri günüň howuryna agarypdyr. Adamsy garaksy bir giň şölle iňlersiňe janly jemenne ýok. Ýolawçylar bir beýik kum alaňyndan aşanny, ýöňlerini ýadyryp ýatan ullokan oýu oraň göz düşdi. Oýuň aňyr başyna goýurak ýerde guý barylmagy şemeli. 3-4 sany çopon oraçaty bar. Agyr ýaly bolup bir ýekik çaý görünýär. Ulukda uly sürü goýunyň ýatanlygy bildirýär. Buru atlary türüp guýa goýulanlaryny oraçanyň köregüsinde saýalap oturulýan arasyndan bir ýaşullyň iki tane ýaşy burra garşy urdy. "Salamu aleykum" diýip ilki Hazamrat soň nazarda görüşdi. Sagrymanyň soraşynyň soň "Oglanlar, mihmanyň atlaryny tutun" diýip ýaşul ýanyndaky itlere buyurdy. "Hani ýörüň oraçanyň köregüsine bary berilen" diýip ýöl urda mihmanlar alyp kölege bardy. Öň oturan iki tane adam mihmanlara yer berip ýöder grafy düşdi. Günüň orta ýerine bardy. Köýnüze oraçanyň oňly köregede bolmady. Garak boluşyna görä mihmanlar oturdular. Orta bir taçak çopon söýlegi, kersinläp çal agaryn, iň soňundan bir jam eredilen gowurma geldi. Ýa-da başlap suwtan saňaly, barynyň iyi beriň ýitler diýip ýaşuly bismillah etdi. Hazamrat da oňat nahar edindiler. Ýanky öýe ýaşuly bir ýerdäki çopon öýleriň ekabyrra bolmagy şemeli. Özüm köpüren ýaşula çalym edýär. Ol usullen mihmanlaryň habaryny sorap, olarla tanışmaga başlady. "Baryny berin uýulmaz" diýipdirler. "Hani mihmanlar iyi oturuň" diýip ol hödüretdi. "Bereket berin, ýemek emin goýmadyk" diýip Hazamrat başyr etdi. "Onu töwür galdyryň" diýip ýaşuly içinden okudy. Omin etdiler. "Hani mihmanlar gelişini ýerden uğur hanjak" diýip ýaşuly sorady. Bir salyndymaçlykdan soň öýesi mihman ýetleriň nira barýanyny habar alyndan soň söze başlady. "Bütün orar keltäni ýugyan bolmaly. Ne bileýin, ýöl radioçylygy bilen dawaty jederse siziň işiňizi bitirýär ýaşy. Öde aljagyny bilse Allahyny garamaýanlardandyr.
Onun adı kändir. Bilen bu töwereklemizden oral kelte diýseler, tejen goşut dalgana taraplaryny ural doğru diýerler. Has gaýrarakdan ural galtamanyň diýerler. Dogrusyny aýtsaň ol mal sürmekdenim, ýol sürmekdenim gaýdýan adam däl. Maklas ol öz lakamlarynyň baryny ödeýär. Bilen bu töwereklemizde şondan başga gowrun mal sürýänem ýok. Mal sürülse şonuny öýerler. Gara ural galtamanyň oňgyly ýeşdalşyp bolsaňyz ahmal bolmaň diýdiler. Azamrat da ural keltänke nerden gitmeli, nerede düşlemelligini oňa salgalyp giz öýlenler ýoly düşdiler. Bigitler ýarym gumludy. Ahalla azajyk ýeri, azajygam suw bolup, meýweli agajam, gög eken ekýärdiler. Umda da biraz goýuny bolup, bular sargoçylyk edýärdiler. Şonuň üçin bular guma beretdiler. Käýirler gumyň howasy gatysy bolýar. Ine beýle tomusda gumullaryň öýdüm, ulak ýola gidegen däldiler. Ahal adamlary öýleriniň bagy batgan goýunlaryny suň agylly, külügde saklaýarlar. Emma sargolar nädip öýl goýunlaryny külügde saklasyn? Näme gumda külügi barmy? Şonuň üçin gumullar goýunlaryny ýazgyrkýarlar. Tomus ysy düşýänçe gün ýakmasyndan goramy üçin o janawyrlaryň arkasynyň ýüňi galňap ýetişýär. Düýermedir şoň ýaly. Eger ýesi düýesini qyrkmasa, barbyr düýäň ýüňi öz-özünden düşýär. Tomsyň ısysyna şenni ýene ýüň çykyp ýetişýär. Gumyň beýlek haýwanlaryň edir şunuň ýaly. Tüýleri gorunýar. Gumyň jandarlarynyň her gaýda bir hili ýollar bilen asydan gidlenýärler. Başdyllar ısy başlananda ýeriň şuň aşagyna ýatmagy diýerler. Ýylanlaryň bir hilleri gömül ýeriň aşagyna gömülse, ýene bir topory gazgyn ýerden gaçyp çepe çykýarlar. Azjyklaram şoň ýaly çepe çykyp şemallap ýatýarlar. Towşan keyik ýaly haýwanlar ýötkün sadaklaryň körügünde mydar edýärler. Tilki, alaka ýaly jandarlar ýöýleriniň şuň türününni, kürümünni jan taklaýarlar. Ýaz gününiň howry ýakmasyn diýip, gumyň käbir guşy ýöz howurtgyny telpek käredip uly galyň urýar. Ýogsa kidijik guşlaryň entek ýerek çykarmadyk gazaletini sagalaryny ýaryn günem gowraýjak. Tomus endek düşmänke ýuwa ýelmek, ýylak ýaly ýören köp näzik ballak botlar günüň howruny ýanyp gowraýarlar. Näme beýledim köp pikire batdyňlar diýip nazar öz ýoluşyny sorady. Öýl gummuň gadaply howasy hakynda pikir etdim diýip Hazımrat dikelip ýol etdi. Benim gummuň howasy ýaly gow howa bolmaz. On gadaply diýme? Bu gum kim üçin jennetdir, kim üçin dogdokdur. Türkmeniň müňläp howasy garawynda oturýar. 100 müňläp mal gum diýilýär. Gumda ýöne ösen, gum ýaşaýyna ýenlik bolan adamlar ahaly kuýdymaz. Ýöne göýök ekin, meýwe, un ýaly gerekli atlar ahallan arkaşdan pejenini getirdiler oňýarlar. Asy boýnumyň ýüzüni ýakyp baran üçin günür taň jokramasyny ýatlap gadaply diýdim. Ýogsa gumy ýözüm gowurýanda diýip Hazımrat gumyň ýadynyň gowrugyny ýatlady. Gumyň tomsam gowudur diýýäçaly gaty agaryny näme degmeýär? Gumyň hazzyk suwulgan, gyzar ýylan demden pystyl, towşan, alaka ýaly ören köp sanlary suwçmän ýaşaýar. Günür taňyň ısysyny goýun geçýär ýa, deňe salkyn nüşenni oturlýar. Gumyň güýden guşam gowdurlar. Başarýan başgaly üçin diýýäçaly agaryny gaty gysam tapylýar. Sadak oduň gapyňdy. İşe geti bilen tezeniň masaknany. Olaň sözüne gurt sarýar. Agalyň her hilimişi, tezeniň kaky sökü ýaýtdy, gumyň arasy wasy. Ýadyna ha bütün töwregiň gulzaryga dönýär. Ýuwa ýelmek ködük ýaly göwüzümlikler, süýt, gatyk, gaýmak, aýran, gurt ýaly goýun süýdüniň örenimleri zana dermandyrlar. Ýoş, diýip Hazımrat nazaryň gurrun oýdurdy. Ýöňe dedi. Bir topor düýän sürüp gelýän atlylara nazaryň göz düşdi. 1, 2, 3, 4 diýip ol atlylary sanady. Bar 4 atly idi. Diýerler ogrup gola gerek. Arka jerde tatsaktyrlar diýip Hazımrat çenetdi. Diýerler gola gelýär. Olar ýol berilip Hazımrat atyny ýoluna togdy. Nazaram onuň ýygyna düşdi. Şeýlerik bilen bular ýoluna togulyp, gapdyllaky ýylmany kum depesiniň üstüne goşulanyp durdular. Düýdürip gelýän atlylaryň toplanyp ýoldan çykyp Hazımrat dagryň garşysyna ýanyşyrak ara taklap atlary sürüp urdular. Öňdäki düýelere nazar dagynyň gapdaryny kesip başlady. Atlylarym barka golylap gelýär.
Üç tanesinin atı doğar. Birinin gönü buların karşısına geliyeninin atı demir gıyır. Her haysının kaptanına kılıcı, birine pısağı var. Ora atlarını yürüdüp, ören hayvat birini barka yakınlap geliyor. Olan receleri bu değil. İki kaptanlaklar birinin durun dipyamizden her bir kaptanla golilanına, men kılıcımı sıyırıp, karıştın gidiyen demir gıyır atla topulurun. Sen öz karşından geliyen doğru dipelle topul. Bana var maşa bağdımızı, olar sap bildik. Son başa baş dövüşmek her yemde bir kalır deyip, Azimrat ne etmeliğini yollasına etti. Atlarımı depeden bağıtlayınenini, onun darbına doğru depelliğinin parçalarını ipnalar arkayın öldürdü. Azimrat'ın gözü demir gıyır attıldı. Ol yayvan kara takkallı, dayo görmeği adam. Onut agar çekmenni, birine tutuk kuşağına ağak taplı pısak ısırlıptır. Atlılar ören golüyordular. Azimrat birden yanı fikirini ütköttü. Durun deyip batıya girdi. Atlılar hiç tat eşitmedik yal olup atlılarını yürüdüp geliyorlar. Atlılar depeyanın düğüne geldiler de kılıçlarını sıyırıp yokoyup kaldırdılar. Durun itavulları deyip Azimrat yine batıya girdi de tapançadan çıkardı. Galtamanlar atlılarına gamsurup depeya soğucuk kolununu, elkeniş tesbiren tapança atılıp onların lehletini yardı. Galtamanlar atlılarını yugurup iyirine taraf kaçtı. Anıraktan ögürülüp yola düşüp, düğülerin iyirinden atlarını saptırıp gittiler. Azimrat dağı depeden aşağı giyinip, yeni yola düşüp, yol uğrun tarafı uğradılar. Nazar usulülen gözünün gıyta gürayını seyretti. Ol atlılar durdurar gölü, senin okun bir yerini degde ödüyen. Ok degen olsa, demir gıyır atlarının leğe şu yeri terlerdi. Onları mahtana dediyendirler deyip Azimrat yılgırdı. Bir de ağ katayb ediyendirler. Bir gogatları, yara esvapları, gollun tutturmacak golyandirler. Atan okloran bir de kâreden ok diyendirler. Nazar bir tarım yürenlerinin son yine iyidini güdayladı. Be olra bir taraf uğrandırlar. Enne bizim önümüzde iki yol var. Biri onların atlarım yadı, yönü bizim atlarım onların karanına hem güçlü hem yennem. Galtamanlarla ölüşmekten, gan öküşmekten, öyle atlarımı öğren, atlarımı bir tıptırıp bilecek. İkinci yol, iki olup, 4 düşmanın karşısına çıkmak, çapışmak, başka yol yok. Onların bizden eymeni yerler. Onlar bizden çekinmeyen orada heyal depeyanın üstüne doğrulkak bizim üstüne solardılar. Soğuk bilmediler. Atlıların yürüden olup, kılıçlarını sıyırın olup korkacak oldular. Sonra tüpün elinden kaçtılar. Uruştuk mu kak, uruşmadık mı kak deyip maslahatlaştılar. Onların ama ölüşe ayeti gelin ok. Bir de kaçmarız. Şu gidişimde kataldaysak, orada kıyıkula üstümüze solar. Uruşmalı olsa uruşayarız. Yöneten iyirine gödayla. Gelişler ne ahillip, Azimrat yollasına uydurdu. Nazar iyirine saratını gödayladı. Gelişler boğuşuk. Onlar 4 olsaran birden çekiniyorlar. Onlara birin at esvaplarımızdan gerektir öyle bizi saptırsalar, oğurlukların üstü açırır edip korkuyorlar. Nazar yine yine etti. Onlar durdular deyip, beğenişli haber verdi. 2 tanesi uğurlup, düğülerin iyirine gitti. Azimrat iyirine uğurlup seyredenini, beylik ikisinin hem uğurlup baryanını gördü. Onların özleri mağaz verdiler. Onların biri kavırrak yolbaşı olan orada, beyliğe danışıp durmazdılar deyip Azimrat çen etti. Son atların arkaya sürüp yol yollarına gittiler. Bizim bütünlüklerimizde oğram yoktur, iyinin mağarını sürüp yürünem yoktur. Bir şarvanın mağarı türlüsü ehli kişi, oralı urdun güreyi deyip, Azimrat herki aşulünün gurrunu yatladı. Bir yöler sürüp baryanım şu orada uğrunun adamları mı ka? Sol demir gıyır atın üstüne oturun, yayvan kara takkallı görmeği adam sol. Ural galtamanlı ulaymasın. İş talışyanlı, Ural galtaman olsa ahmar alayman. Ol beyli yaramaz galtaman olsa, ne hiledip onun Habib Pelvan'ın oğlu Jafar'ın alıp bulurka. Ödüne almalıdır, uruşmalıdır ol almalıdır. Tögürük zanını başlat deyip nazar yollaşan fikirini argattı. Doğru hova biraz halkında yaptır. Gün yeringini depelerine batıp başlattır. Saadakların sözünlerin kölgüleri oluptur. Ol saadakların arası bilen bir eyapet demden kaçıp barıyor. Öňde karangdan yenip gelýän bir topar atla bulan ikisinden göz düşdü. 1 2 3 diýip nazar tanydy da bary 7 tanyjak atlydy. Elki düýe süren 4 atlynyň ýerinden barýandyrlar diýip Azimrat çen etdi. Biçemedel, ýar toparlanyşyp toýa barýandyrlar. Atlylar bagtyrak gelen bolmak şemeli. Tir arany ýygyrdylar. Azimrat atyny ýoldan towurak sürdü. Nazaram onuň ýüzüne düşüberdi. Ýöňden gelýän gyýratyn üstündäki şal sakkal geçerli ýaşulyny görüp, bu böyle atlynyň terdar ulay gerek diýip Azimrat çen etdi. Olaryň hersiniň gapdarynyň ýygyry gylyjy hallanıp görünýär. Ýaşul deňirägine bolýanna "Salamu aleykum" diýip Azimrat gaýgyrdy.
"Wa aleykümselam" diýip ýaşul jogap berdi-de, atyň başyny çekdi. Azamry adam atyny taklady. Gerek gelen amanylyk saglyk gorşandyryň soň ýaşy gitdiler. Düýetip barýan atla ha duşan nersiňiz diýip ýaşul sorady. Duştuk. "Aramyz uzakmy?" diýip ýaşul ýene sorady. "Ýok, uzak däl. Edil ýoň ýanyňyzdan barýarlar" diýip Hazrat jogap berdi. "Atly sany näçe?" "4 sany atly." "Ýöň oglanlar" diýip öz ýigitlerini gyýgyrdy-da, ýaşuly atyny öňürdi. "Uý uzakdamy?" diýip Hazrat gyýgyrdy. "Uzakda däl. Şalaňdan agan ýeriňde" diýip ýaşul jogap berdi. Ýaşkul. Tiýdiňri garalyp başlady. Nazar dagy alaňdan aşan matlaryna gary öýe otlaşyp ýöründüýe. Öýüň gapdaryna ýan-ýan oda olaryň gözi düşdi. Atlaryň golap gelýänini gören aýal odyň başyndan turup öýe tarap girdi. Öýüň gapdarynyň bir adam nazar dagynyň öňünden çykmak üçin bäri taýryny gurady. Ol ýakyn gelini gözleri ýaşy gidek çeken. Ol alçaklyk bilen Hazrat daga salam berdi. Haýramanlykdan soň "Şeýle gapa bar beriň. Men atlaryňyzy özüm serederim" dedi. Hazrat da gapa gelip reňksiz köýüni, eşikler sal-sal daýaw garry çöpünli görüşdiler. Uzak wagtlar haýramany toraşdylar. Onyança iki tany gelin gapyň düşügünden gelipdi. Mehmandan aşagyna täzece ak kişi ýazdylar. Dirsekde oturmak üçin ýatlyk berildi. Mehmanlar oturup mazal ýerleşenden soň olara çal, agaran, sary nane berdiler. Nahar ip bolanlarynyň soň at tutany gidekse geldi. Atlar aty göremi atdagy däl eken. Atlara oturup berdiň Muratjan diýip gözü ýölagyny sorady. Ata arkaýyn bolay. "Iýmem bede de berdim. Suda ýaktym. Eýerlerini uýunlaryna ýerdim. Gylyp gelenler diýip öýleriniň ýuka akça keserini arkaladym. İkrenem getirip gapak olajak ýere daňdym" diýip gojanyň alty edem datlaryny birin-birin aýdyp çykdy. Geliş ören ulukdandyr. "Geliş ulukdanmydyr ýigitler" diýip öýedi goja sorady. "Gelişe ören ulukdan ragam" diýip Hazrat jogap berdi. "Öýdi ýoluňyzda düýetip barýan atlylara duşmadyňyzmy?" "Duşduk. Ýöne sürülip bar diýen diýerler, ogurlukda öýdüp sen etdi. Bilen şo senimden dogry çykaýdy diýen. Sebäbi ol ogurlaryň ýerinden barýan kowa da biz duşduk" diýip Hazrat goja öýe gürün atlaryny birin-birin gürün berdi. "Ýelbenläriň maly gitmese ýagşy. Ol ogury haramladyryň ýerlerini ýeterlermi ki? Ogurlar bilen mal ýerleriniň arasy gaty taşmady" diýip goja ulalada bilen sorady. "Aralary gaty açykdy. Bahtrak otur ýeterler" diýip soň Hazrat öýesinden "Agam siziň adyňyz näme?" diýip sorady. "Çopon. Çopon agy. Bu adamy halal hol mukaýederdik göre. Sizde ogry jümür bar o." "Wahinim, içimi ýakmadana. Gumullaryň arasynda ogrum jümürem bolmaz. Öldürseň yalan sözlemez" diýip goja gürrüňe başlady. Käme wagtlar harasat gopmak bilen bir bölek goýun sürüniň içinden saýlanyp taýyp gidýär. Soň köp wagtlar tapylmaýar. Käme tor goýunlar başga çopanyň bakkan türüne goşulýar. Niýeti ýaman adam boldy. O goýunlary iýip berdi. Ya olardan öýren guzurlar öýe alyp goýun köperilip berse bolar. Emma ýetmezler. Derrew tagmasynyň ýalygyndan o goýunlaryň kiminkiligini bilip olary eýetine gaýtaryp bererler. Gumullarda köp adamly uly bolmaýar. Her suwry goýunyň başynda bir köýli bardyr. Onuň çopan garyndaşlary oturýarlar. Bir näçe goýuly uly oýlarda köp adamly ulrak owy bolýar. Ene şolar ýaly owada birlän eklen dua sanap sun alaga kawturun ýulat huzum magtym şeýh bolaýmasa beýle kowny owulun ýulatym bolmaz. Eger de zinaga okumak ýa nikah ýymy üçin molla gerek bolaýsa, ol owular atly düýeli ýerip ýanky ulawang mollasyny çagyryp oňýar. Bizim owulamyzyň adamlarynyň köpüsi aýyň müniň hasabyny bilmez. Anna şemmänim itirýärler. Maňa düşünýän oňa inemiz bardy. Ulyň duguruna bir şükür edip, aýyň başyndan başlap o şükürdi, günne bir gumula gatyp aýyň müniň hasabyny turýar ederdi. Emma bir pelaketiň biri hiç kime duýdurman, hasap şükürne bir penje gumula gataýan ederdiň. Enne aýyň ya 29'dur, ya 30'dur diýip, aýaklaryny inemiz gumulaklaryna sanap görýär bolup, 40'dan köp çykypdyr. Gumularyň juda fadalyklaryny düşündirmek üçin meni kaýany gürrüň edip beräýdim. Çopanaga mene gumun ogur sakynna siz sowa görtdim görese gürrüňi aý hasabyna sowaýdyňyz diýip Hazrat öýesi Orad ogur hakda höýleçek bolýardy.
Ural galtamanlaryň öýüniň şu töwerekden doktor däerligini ýyryň salyk berişine görä şeýle diýdi. Bizde ogry bolmazdy. Emma soňky wagtda edir goňşy oýumyzdan Oraz ýenmir ogry belany ýahan dördi dip goja gurrunga başlady. Çopon ağa. Şu wagtda bir uçdan gurrun edip beriňde dip Hazymrat gaýş etdi. Başdan gurrun bersem, oralyň kakary köp mally baý çargody. Hem ulyny kergen gurup hywa mali bererdi. O ýerden bolsa don, bir, tügü, meş, miýe, ýemiş şeýleler getirip satjan uly söwde berdi. Hatda otsuz adam üçin lomoy töwdärre baş goşmak aňsatdy. Ulu ora sowatletmek üçin o ýürüýte moğolly tutup öýdeni ona kotdy. Ora sowatdan çykandan soň onu moğolly etmek üçin hywan bir medresesine ýerleşdirdi. Ora hywa medresesine oturup moğolly çykyp gelen ýylan on kakady paýyr öldü. Ýatan ýer ýaty bolsun menden. Aradan 5-6 ýyl geçip geçmänke ýuwaş-ýuwaşdan oralyň uğrady çykyp başlady. Onun ýedimi tekri meni hem bar. Olki ilki wagtlaryna gumda alyp tüýüp ýören mal tapyp mara tejene ahala arkaza türerdi. Onun bir topar aşurt ýal dogan oglunam bar. Inna onun öýde oglary ýetişipdir. Ýyl gelýärçe onun ogurlugy boldy. Çygram geňelli. Inne kän alyp terip ýören malaň tam ýörenok. Hakykat ýerin sürüsine ýapşaýy. Ulrak türleri uçdy. Hywa da owany da İran'ı da türeýär diýip eşitdir. O hiç wagt goýunturanok. O jana bir häli şinni suwa ýakmaly bolýar. Suwa ýakmak kyllanlasy bolmany üçin ol düýe türýär. Düýeler türüp biňimizden çykan 4 atlam oralyň adamlarym kadip Hazymrat gojadan sorady. Ýokman solardanlar. Ol 4 atly nenen sezipdirdi? Siziň hem at ýaraňyz gowy kenip goja ýylgyrdy. Bu iş ýanyşma häýär etdiler. Hey ýokly. O 4-üň bir ora kelti bolsa sezip durmazdy. Bular ýaly at ýara üçin ol adam öldürmekden gaýtmaz dip goja ýigitlerge etdi. Çopon ağa, orada uryň muzabatyny getirýärsiňiz göre dip Hazymrat sakyndy. Göresi näme? Hanaýdyň göreli? Benim şonluk bir göhem işimiz bardy da. Olaryň oturýan ýerler birden doktormy? Ýöňiz ýaşy ýigitler ýaly. Emma iş talaşýan adamyň aýgurlukly däldir dip goja pikirlendi. Olaryň oturýan ýerler bizden doktor däl. Onluk näme işiňiz bardy ki, zin bolmasa aýdyň. Bilen bir adammy gul bolup, onuň guluny işleýär. O nähili? Ýok, ol gul bilen garnaşmaz däl. O bilen eýlanyny bir oňat dostumyň gullap, Hazymrat der jogap berdi. Oralaryň oturýan ýeri bilen şirin araňyz ýakyn bolsa. Onuň ýerine 14-15 ýaşly bir ýaş guluň bardygy hakynda hey bilýän zadyňyz ýokmy? Goja bir salam pikirden oturdy. Soňam bularyň gurruna goşulyp bilmän, gurrun diňläp ümis motorun altyny öýdülendi. Muratjan, şeýle ýaş guluň baryny eşitdiňmi diýip altyny sorady. Biziň makýan türýümizde eşekler horja ulan geldi. Onuň günüň howuruny ýanyp garört bolupdyr. Geýimler sal-sal. Ol bizden ural keltäniň çopony, zaman aganyň makýan türüsini bir hil salgyrt dille sorady. Kakam oňa edip ýol salyp berdi. Ol olan türkmenler Kumoda berettel. Şojaga ýakyn aralypda da araşypýar. Mihmanlaryň gözleýän gul şol gulun ulaýmadan ata diýdi. Ol gulun adyny bilmediňmi diýip Hazymrat alňasap Muratdan sorady. Agam, adam sorama anyrsa diýip Murat bir hili ýökünçli ýaly bolup jogap berdi. Belki biziň gözleýärimiz şol ulandyr. Ertiriň gözüni onuň uğruna çykaryp Hazymrat nazara görüldi. Ýokman çykaryp nazar öz ýoldaşy bilen radylaşdy. O gulu tapmagan ha, Muratsan kömekleşer. Ertirdan birin eşeğine uğun yüklep, kakadının makyan türüsüne gidenine, kim onun birini bile gidiverseniz olur deyip, gozu mihmanlarına maslahat verdi. Son öz ağıtığına, Muratsan, zaman sopanın yanına mihmanlar üyedin alıp barmağın. Oral kelte biz birini yağı bulayır. Yönü doktorun salık verəygin. Düşündün mu diyeyim deyip soradı. Düşündüm atı. Özümün zaman ağadı, hiç kime de görünmen, mihmanlar onun koşunu kola yelterinip Murat sünnürdü. Bu ağıtlar giyeceğinin ay asmanı kalıp, Tomuz kulun hovası salkındaptı. Tögürük ay aydın, ümtümlük şemalım tozunum yok. Zaman çöpünün soluğu zapar uludur da. O tapılaysa, onu Ural kelteden dilemeli olurum ka. Ural kelte ayrışları yaramaz olsa, öz radiyesi uğrun kulunu bile vermez. Vermese onun aksını onunla görülmeli olur. Uruşmalı olsa, uruşaymalı olur.
Emma zaparuluyna alman etmek bolmaz. Öýetiniň at toýnaklaryň teti gelýär diýmegi Hazımradyň edi oturup pikirini öldü. Ha? Doğu toýnak teti gelýär diýip Hazımrad kulak asmaga durdy. Murat sen, ýola tarapylyga, düýleň ýerinden giden häki ýedatly bolsa, sagaman gelýäňizmi diýip atam soraýar diýerdiň. Düşünüklümi? Barlyga gudym diýip gozy agtyny ýoly berdi. Aňyrdan ýol tarapdan Muradyň salam berýän teleşdirdi. Birazdan soň Muratlyň bäri gelýäni bildirdi. Atly gapa goly gelenine "Mözekow, sagaman mallaryňy alyp gelýäňizmi? Uruş ölüşi etmän diýerlerinizi alyp bildiňizmi?" diýip öýete gyrdy. "Şeýle sapan, sen alkaýyn bolay. Sagaman diýerlerimizi alyp gelýänler. Bir golelamyzdan o 4 atly diýeden nebizar atlaryny saýgylap, uwut gaçyp gitdiler" diýip ol atly ýaşuly şadlykly jogap berdi. "Düşüňde har ýeňde ýazarp gidin. Ha bolun agy. Atlaryny soýak ýetiştek diýerlerini sürüp basymrak ýolawamyza ýetişeli. Ýerimizi gaýdy oturundylar." Ol atly ýene ýerine guýa tarap giden wadyny gördüňizmi? O 4 atlyň arasynda orada urýar eken. Eger o bar bolan bolsa diýerler ýerine şeýlan zat bermezdi diýip öýeti Hazımrada gurrun berdi. Ol atlylar diýerlerini sürüp ýol owaryna giden wadyny öýeti "Mehmanlar ýatyşalyň. Taňatman gafaglyk bola turup, iýişdiýişimde uramaly bolar" diýip gapyda düşeň bir çetine gyşardy. Murat turup öýe öýlerine gitdi. Hazımrat keşäň üstüne gyşaryp ýatan ýerinden öýe gapdyryny ýatana garap "Sen tirdeňe daýanyp ýat. Emma uklumy? Şol diýurlan 4 atly gelip, biriň atlarymyzy kesäýmesinler. Salyp berişlerine görä, Ural kelteleri oňa da adam därilmegi çemerliydi. Hazımrat sen arkaýyn ukludy diýinsiňal. Men uklumyn diýip nazar sala zöhmür dedi. Ýigitler, ikiňe de arkaýyn ýatyp beriň, biziň oýumyza uradlar geljek görüp durmadylar. Olaram çeýenejek söplerini bilýänler. Bir ören köpsülük dürtüp gozy ýöňünýän ýar edip üstünjüredi. Hazımrat intek uka gitmäke. Gojanyň gözleri şulduryp gidenim boldy. Gulaklary misýaly. Tügelme sagydan uňat ýaşul ekenini pikirlendi. Hazımrat bir oýunsa, nazar uklaman sol gyşaryşyna ýatyr. Indi uklay. Men atlary özüm terederim diýip ol ýollaşyna şawşak aýtdy. Ay ulukdaky bir gün dipetine ýaň ýerine watanna atlaryň gapdaryna bir garanyň bardygyny Hazımrat gördü. Usullen ýerinden turup, o gara tarap urap, oňuly berdi. "Mehman näme uklaňdy okmy?" "Murat bisenmidin" diýip Hazımrat onu seninden tanap onun ýanyna bardy. "Sen näme üçin bir tutýardyň?" diýip Hazımrat onun ýanyna takryr oturdy. "Siz arkaýyn uklutsak bolup, sizin hatiraňyzda atlaryny saklap oturýaryn" diýip ondan berti bolup Murat arkaýyn gürledi. "Murat, sen ýaşyň näçe?" diýip Hazımrat sorady. "Atamyň aýşyna görä men 14, ejemiň aýşyna görä 13 ýaşymda." "Haýsyň aýdýan dogry. Atam meni işletjek bolup ulardan bolýar. Men kakamyň çolugy bolup işleýän. Senin atan ýaşy näçe?" "Atam 86 ýaşynda." "Tüweleme, ýeni de moldaýy. Ol ýötönlem çöpünni. Kakamdagy işden çyk diýip, onu çöpözlükden boşatdylar. Onuň ýerine inki şol sapar kakam çöpözlük edýär." "Ataň näçe şol näçe ýeri bar?" "Atamyň 9 ogly 5 gyzy bar." "Tüweleme, oň ýaly köpçülik gördiňiz. Olar kelte hedin ýataňa da gelip bilmez" diýip Hazımrat ýylgyrdy. "Atamyň 7 dogony bar. Olaryň bir topar oglary bar." Tüweleme, siziň öýsüriňiz barmy?" "Atam öýsürimiz bakýa. Şeýle 40 goýnumyz gözledi. Ähli janlymyň sany 100den geçdi. Saglyk goza geljek gel hazym köpeler. O goýunlary atamyň dogondary bilim şäherek." "Ertir dersmi?" "Ertir ala garankada urar." "Onda gitdi Murat, sen ýatyp diýensiňal" diýip Hazımrat onu ýatmagy berdi. Gojanyň 9 ogly bar. Onuň dogonlarynyň bir topar ogly bardyr. Bularyň maly mülki bolmady. Köpçülik guranlar üçin bular döwletli adamlar diýerler. Bularyň öýünden näçe köp sopan çykanam boldy. Öýe kidizik sürüsini bakýan diňe garratalary. Sargo bolup malyň bolmasa, umul bolubam, bunda hileň bolmasa, adamyň pire gurdugydyr. Ahlas bilen aglasaň, sokur gözden ýap çykar diýipdirler. Sürüjük düzünüp başlatdyrlar. Gojanyň her dogony, her ogly öz hakyna düşýän goýundan ýylda bir ýerinem artdyryp atalaryň türüne goşdy. Dama köýür bolar diýilişi ýaly, soňa baka sürü bolar. Malyň bolsa, goluň bolar. Goluň bolsa köýüriň hakyň bolar.
Hazımrat pikirden açıp geretdi. Günne uğragat başlapdyr. Ol derre oturup atlarynyň her gaýsynyň başyna arpaly torban giydirip, olary eýerlemäge, ýol taýýarlamaga başlady. Goza turdy. Onuň gelinleri ýerli ýerden nahar taýýarlamaga başladylar. Ony ýançamara adam turup, ağa geçegini gaňgarady, naharlady. Nadaram turup, Hazımrady kömekleşdi. Atlaryny toýakdylar. Bari gapay ýüşüp, sopan sorosyndan bir kemhe doýdular. Çağırlan ağarının keyiplerini köpülep, tügür allarından soň öýeti mihmanlaryny üýlendi. Hani mihmany etdiler, siz ol dostuňyzyň ýaş ogluny, olam Muradyň guly hamana aýdaly, zaman sopanyň solugy sol ekeni. Siz onu näme hile edip Murady kelteden alyp bilersiňiz? Bir mesele hakkında goza gize pikir edilmeli şemellip, Hazımrat pikirlendi. Öyle məňe näme jogap berjegini ben, siz näme maslahat berýäňiz diýip sorady. Goza bir taram dymyp oturdy. Siz baryp, oradan dileseňiz bermez. Ýügürüň başyna ýeter. Satır aljak bolsaňyzam tide ol, oglanyň gerekdigini bilse, atasynyň bagasyny bakalar. Seň atlaryňyzy ýaraglaňyza gözüni niker. Men ol oglany azat edip, öz atasyna gowşurmak üçin at ýaragym bermäge razy diýip Hazımrat goza jogap berdi. Öý ýetgedini skyrman başyna ýekady. İş salşýanyňyz ural galtamyn bolsa. Özüňiz hem at ýaragyny galsaňyz, onda siziň işiňiz pyrryk. Oýuňyzdan gürrüň bolmaz başgarak uğur gözleň. Ýöne ogurdan ogurlamak halal diýýäňiz näme bolurka? Siz ural gutanaýasyňyz. Şonuň üçin onuň haýy tarapyny barmalygyny özüňiz ýagşy bilersiňiz. Bir kömek edin. Özüňiz bir ýol salyp berin. Ýanka işiňiz ýaly halallamaly bolsa, bir o hiletmen uğruna çıkar. Öz ýagdaýyňyzy seredin. Özüňizden boýlanyşyp görüňgeli, şondan başga alazam ýok ýaly diýip, gozy öz pikirini aýtdy. Soňam ahmal bolmaň. Umda ýerlerlap bilmeýän bolmaz. Ýeriňizden ýetdiräýmäň diýip, öz mihmanlaryna put tapşyrdy. İşli işine dağıdı. Hazımrat bir nazaram atlarını da ağa şeklice Muradyň gidi bilen türüp, yol ýodosu gum depeleriniň arasyna, selin sadatlaryň içine tümüp gitdi. Murad öňünden çykýan depeler dyrmaşman, olaryň töwreginiň aýryp, sadatlaryň arasyna eşegini türýärdi. Murad akyllyja bolan. Günläp depeleň üstüne sürmän, biri o ýerlerle hiç kime görkezmeneki diýär diýip Hazımrat pikirlendi. Murad, kakyň akýan sürüsine goýulan bolaýmaly. Biri kakyňy görkezme sebebi, biri şün size garamat ýüklenmesin. Hazımrat ağa, biz kakyň akýan sürüsiniň deňetini geçdik. Indi biziň edil öň ýanymyzda zaman şopanyň akýan sürüsü bolmaly. Şu edil zaman şopanyň ýanyny iltäýdim näme bolar diýip Murad sorady. Murad, sen ýaşam bolan gören akyllyja bolan. Eger bir o sorugy ogurlajak bolsak, şopanyň bilmese ýagşy. Eger başarsak, alan ogry görün taňry edilip, Hazımrat Murady geňeşini ýaratdy aýtdy. Bolýa-da Hazımrat ağa, ýöne solugy ýagşylyk etjek bolýaňyz, zaman şopany düşündirip aýtsaňyz, o ziýan etmän gaýta bize kömek eder. Murad dogry aýdýar. Zaman şopany gowy adam bolsa, o bize kömek eder. Emma ol onuň bize eden kömek özüne ziýan bolýar. Olar kelte öz şopany zamanyň sen o guluň gaçanyny bildiňmi diýip sorasa, zaman ýalyn söýläp bilmez. Şonuň üçin ol ogry şäherä bolar diýip Hazımrat düşündirdi. Siz onu hiç kime zaman şopanyda görünmejek bolsaňyz, şu oýda duruň. Men o gidijek guluň geçýän, gelýän ýolyna çykaýyn. Ol her gündan bilen edil ağala garankyda eşekli gelip zaman şopany ýöre eşegine mindirip goşa diýin salmagy berýär. Ýöre bolsa goýundyryp bakyp gün goşluk galanyna türüni tüwel diýip düşündirdi de Murad eşegini tutup gitdi. Hazımrat atdan düşüp oýun gyrasyndaky gawa sağlaga gawat bolup seretdi. Murad ağa eşegini tutup barýar. Owa ýaň ýatyp başlapdy. Aňyrdan barýan bir eşekliğini Murad gyýgyrdy. "Hey eşekli!" Ol eşitdi. Murad ýene gyýgyrdy. "Hey kiçigul, hey eşekli!" Eşitdi. Eşegini taklady. Eşegini bäri urup Murad tarap gelýär. Gürleşýärler. Ýene durdular. Hazımrat bilen olaryň aragdaşdylar. Olar dur, wagt geçýär. Zapar uly diýip Hazımrat gyýgyrdy. Öýüň syna tutulyp beýgyrlaryny eşitip gidijik gulgyň galdy. Eşegini tutup ýöňlaryny tutup beýgirýän adama tarap urady. Muradym onuň ýygyny sürdi. Oýun içgirasynda duran ak telpekli,
O geýin ul ýaş türkmeni görüp soluk gorku salam berdi. Salamdan Hazımrat oňa "Men seni öýdüňde gitmäge geldim" dedi. Ýaş soluk onuň öýüňde kiçik diýen tödüne ynanman, gözlerini tegelep şu höle garady. "Kakyn Habib pelwan. Ejeň beni uşu. Aýaly olaryň şapiri. Gülçehre da sana salam berdi." Hazımrat onuň kakatynyň ejehiniň aýaly olaryň adyny toluna bolsa, ol alyjyragyň ýagyda ankaryp barly. "Öýle atyňy tanaýamyň?" deret diýip, Hazımrat eýeriň böktüründen horjun alyp asmaga durdy. Ýaş ul öz zatlaryny tanap, eşekden böküp düşdi-de gözlerine ýaş haýlap baryp, atyň boýuny uzaklady, maňraýyny oşady. "Ine, şu geýimdirim senki. Seniň öýüňizden getirdim" diýip Hazımrat şäkmen köýnep balak ýadyk çykaryp başlady. Ýaş ozukul öz geýimlerini tanady. "Kakamy berdimi? Ýetimi berdimi? Olar tagaman barmy?" diýip ulgap geldi-de Hazımratyň aýaklaryny uzaklady. Gorkullap sessiz aglady. "Zapar ul, mert bol. Tergeýde men ota. Bir howlukmul" diýip Hazımrat ol oglunyň köýüne ýyrtyk köýneklerini sypyrmaga durdy. Ýaş kul ýeginden sal güleşiklerini sypyryp, derrew öz geýimlerini giýmäge durdy. Garýadygyny giýdi. Özüniň mawy şäkmeni giýjek görünni Hazımrat onuň elinden tutdy. "Dorgun giýme. Al, bir şäkmeni giýdi." Toýdalan bayragyny Zaparula getirdi. "Ağız gurrak golýary ýany ýok. Bu şowlu solup atamyn. Sana onuň ulu bolýany onu çokly bildirip durmaz." Zaparula "Täze agar şäkmeni giýip kemerini uşondy, ogodan gyýynlyk ammasyny biline ystyrdy." Hazımrat horjundan çykyryp Zaparulanyň keset ilpegini ýerine alyp oňa seredip durdy. "Ýok. Muny ejeňi berenim bolsa, bir urtda geýme. Öýüňe baraňyzdan soň geýersiň" diýip, onu ýygyna salyp, horjunyň agyny köjedi-de, atyň eýeriniň ýeňsini bökdüdi. Murat öz eşeginden böküp düşdi-de, özüniň täze sagat ilpegini Zaparula geýdirdi. Onuň köýüne şypyrmasyny öz geýdi. Köýüne zullan çykan gul, inni ogodan dönüp, şapere, Gülçehre salam etdi. "Alaýyk golaydy. Umut gelişýärem. Bar gutly bolsun" diýip, Murat ol ýaş gulun arkasyna kakdy. Zaparula bir öýdi ýaly oglunyň ýüzüne seredip, onuň giden ýaşylaryň näme diýjegini bilmeýän sakynyny Hazımrat, "Muratsan, hawul, toýunda gaýtsyn" diýdi. Soň atlatlandy. Zaparula ýerini berdi, ýegil birak ýaş gulun ýerinden çekip, eýeriň ýeňseden onu mindirdi. "Murat, ýenim. Eşege meýetini özüň uşur" diýdi. "Bolýa. Sürüň bäri ýanyny eşek goýup öýbererin. Ol ýöňe öwrenendir. Göni zaman süpanyň ýanyna barar. Gitseňe sagaman baryň, ýoluňyz ak bolsun, ýoldaşyňyz hak bolsun" diýip, Murat atasynyň öwrenen atlaryny sanap, ak pata berip, öz mihmanlaryny ýola saldy. Ýakymly owaz. Gejeriň içinde nazaryň gürüm-jürüm gitmegi, onuň maşgalatyny, miwani ulu arada goýdy. Oň gejesi daň birin turup teresde öz ogluny nazara göz düşmedi. Onuň ýüregine howsula düşüp öz gelininden "Tylla gözeljan, nazar görünen okla, ol nire gitdi" diýip sorady. Tylla ýaşanýady. Soň şeýle nazaryň jigitiniň kömegi bilen "Gaý gitmäň bardyr. Goýunlar aýranjak" diýip gumuk etdi. "Men häzir kakymda baryp geleýin" diýip Tylla howlukma çykyp gitdi. Ýaş geliniň beýle howlukma kakadynyň ýanyna gitmeli. Nazaryň ejetini uly iňkete goýdy. Nazar ýöne ere gidenlerdir. Onuň nire gidenini baňa aýtman, Tylla gödül öz kakadyna habar berjekdir. Onuň maslahaty sorajakdyr. "Meniň gelinim edil öz kakasy meňzepdir. Garry herdaryň ogullarym gyýdam, öz gamak tireleri ýaly, öz ogullar üçin jany aýan oklar. Nazaram şoruň tohumyndandyr. Olam öz iş üçin goýunyň ýerine gidenlerdir. Ýokman bir bilenläniň işini bitirmek üçin gidenler. Onuň nire gidenini meniň gizleýäri göli, ol oňly işe gidenlerdir." Tylla berden salam berip baranna, sadyk öz gyýdana seretdi. Bir howsulaly ýagdaýa düşüpdir. Bu gyýdyň gelnejeleriniň, jigleriniň ýanyna barman, gün bäri gelmek ýöne ýerdenlerler. Tylla gödül, gyýdym, beýle ýerläpsiňle eýgilikmi diýip, gyýdynyň jogabyna garry tirdar sabyrsyz garaşdy. Tylla howlukman, nazaryň daň atman kagidişini, öz kakadyny birin gürrüň berdi. Garry tirdar sesini çykarman, öz gyýdynyň gürrüňini dinledi. Soň bir salam pikirlerini, "Nirä diýänini aýtmadymy? Ukun arasynda gögünme bolmasa, bir adamyň daşardan nazar diýen tege işlerini ýaly boldy. Ýene uka garaşyp, nazaryň näme edip ýaralaryny dakynanam, daşkanyny bilmändim. At toýnawynyň sesine goýýanyň. Derrew
Eşitten terettim. Hana 2 tane atlı var ya deyip tıllayana gurrun vermeye başladı. Yoldaşını tanımadın mı deyip Sadık gıyığının sözünü böldü. Ağlı garankıda uluklaşıp baran attığını guman etmek maksat değil. Onu alıp gidenin begin inlerinden der mi deyip Sadık soradı. Soňam ey yok, begin adamlarının diyeni bilen o hiç yere gitmez. Olan bize düşmanlığını gowy bilýändir deyip olya sorugyna öz jogap berdi. Nazar dawy haýsura gitdiler. Guma tarap gitdiler deyip tylla jogap berdi. Guma giden bolsa ýagşy. Bir wehim işe giden bolsa o yok, man meniň bilen geňeşerdi. Onu bar gaýdym sen gaýdy ber. Ýöne hiç kim aýtma. Diline bek gollip Sadık tavşyra gıydyny uratdy. Emma ýene ýynjylyp bilmedi. Döwletýar gaty mekirdir. Hazımradın şu ýitirim etdi diýen. Nazaram Hazımradın gününe düşüräýmese ýagşy. O biziň öle gyrlaşmaň gamyny edip ýör. Tomsoň eň ysy wagty suwlaryny kelip ekinlerini uğradyp, gamaklara aşkyran dip bir haýbat atýarmyş. Ekinme uğradan soň tüýünü göteredip az ölünmezden döwletýar beýle bellerine edip uruş meýdanyna gylyç uzundan gyrlanmagy bowdur. Biziň şeýle pikirde degmeden bir gowy bilýändir. Şoň şeýlen gylyçlaşmadan öňürdi. Biziň eň gowy ýitlenmedi, o ýitirim etjek bolýar. Tomatynny düşdi. Beýle bellerine etmegiň wagty geldi. Gary ferdaryň ýüregi howlap, ulugyny ýanyna çagyrdy. Ora geldi, oglum, nazar ýitipdir diýip, buny işler görüň berdi. Oglum, eger ertire sende gelmese, özüň gitdi gumdan habar tut. Goýunlar aýlan. Sopan inleň ur, hey ur tap bilmezmiken. Özüňem gelip birden erte giýje ýokdy, birun ýerden geljek bol. Şonun giýjek almajak bol. Yaraglaňy ýanyňa götergünip, Sadyk sargap, ulugyny nazaryň gözlegine çykmagy maslahat berdi. Oraýly şo günüň ertegi daň bilen guma tarap eňdi. Sonra sala ol udak ýol geçdi. Ýol gyrasynda çopanlar 2 tane atlynyň şo ýol bilen geçenini habar berdiler. Emma salgyny jykmyjyk aýdyp bilmediler. Oraýly ulgum depeleri, alalary, gollar töküp gidip barýardy. Gapdalla ak bulut ýaly depeden ýenip gelýän sürä gözü düşüp, atyň başyny sürä tarap sogdy. Özüne tarap göskün gelýän atlyny görüp çopany çörüldi. Zalima gün gelýänler. Büyükman ganylma gelýänler. Çopan ağa eşigini ýygyna soğup depelerin sadyklaryň arasyna siňip ýeriň pesibire gaçdy. Şerkediň çetiň arasyndan geçenine çopanyň telpe görünýär. Sadykly urunny ýa depe gabat urunny olum görünok. Beýagdaý uraz gelýän görüp goýunyň ýanyna bir depeň üstüne durup gaçyp barýan çopana ýene diýdi. Hey çopon näwdälekin. Goýunlar taşlap mı gaçmasy nämeki? Ulukdun çopanyň ýygyna bakanyny gördü. Çopon eşegini taklap atla tarap diýdi. Atyň üstüne oturan ýerine uraz gelip telpegini çykaryp bulady da çopany çagyrdy. Çopon ýaýdandy. Soň eşegini urup ýygyna uraz gelip tarap gaýtdy. Çopon goýuya gelenden soň uraz gelip salam berdi. Çopon ol atly adama seredip bir salamdan salam aldy. Amanyň sagry soraşdylar. Çopon ağa, düşünmedimle, meni görüp eşegini çapdyryp gaçan boldun. Sen ýene ýerine urup geldin. Bir näme hikaýet boldy diýip, ular geldi, ýylgyra sorady. Çopon özündürdi. Biler bolsaň ýagşy ýigit, biziň başymyza ölüşük düşdi. Biziň illerimizden 3 tane öldü. Bu sürüýüniň eýesi agamyzam agyr ýaradar bolup ýatyr. Biziň düşmanlarymyz tarapyndan näçe adamyň ölüni, agyr ýaradar bolunlaryň näçesiniň inni öljegi belli däl. Şoň üçin ýerimden ganylmaga gelnäjek ýarylyp ýörün. Ýaň edil şu hakda pikir et durkam, sizin gelýäniňizi göräýdim. Dogrusyny aýtsam gorkýma sizden gaçdym. Berip bunu geçirmek gada kıyın bolar diýip uraz geldi başyny ýakady. Gannaçylyk kıyınlarynym. Gannarlaryň hemmesiniň ýagdaýy şeýledir. Günnärlerle. Şeýle yaramaz adam bolsa her obada her tirede uruş-ýörüşik bolup dur. Iki tarap bolup bir-birlerini gyryp oturjak ekenler. Edil şu wagt iki tane batyr mehman ýigit ara düşüp olar aralayıpdyr diýip Çopon sözüne diýeni berdi. Olar aralap iki tarafa da ul ýaşyl gelipdirler. Her ýerde gowy adamlar bar. O ýigitler nähir batyr, oňa da adamlar eken diýip uraz gelip pikirlendi. O ýigitler meni hut gözüm bilen gördüm. Olar gözüňiz bilen gören bolsaňyz hanaýdyn. Olar näme patda adamlar diýip
Uradil içkin durup soradı. Olar bir jere gaýlan adamlar diýel. Ören geýnüli gitler diýip, sopan olaň ähli sypatyny aýdyp çykdy. Olaryň atlaryny bilmediňmi diýip, Uradil begençli sorady. Olaryň biri ulu hanemeň diýe. Şoň üçin adam soramagy da çekindim. Benim töwerümiň hanlary oň ýaly geýinip bilenok. Onuň hyzmatkarym ören geýnüli diýip sopan o ýigitler taryplady. Onuň hyzmatkarynyň ady Nazar bolaýmadyn diýip, Uradil ören ihlas sorady. Be dogry, diýseň diýmeseň şeýle. O bir gezek şeýle dälmi Nazar diýip, hyzmatkaryny heretdi diýip sopan pikirlendi. Uradil Nazaryň salgyny berdi. Geýimlerine çyn tanap çykdy. Telpegem şäk menim siziň salyk berişiňi diýali. Aýagynyň sok goýulugymsyn. Emma hanyň göre golasynyň gyýynam gyzyldan, aýagyna garadyym ýalpylap dur diýip sopan agydyny tuwurdy tüýledi. Nazaryň ýoldaşy kimke? Polotkanmyka? Polotkan bir ýana çykdymyda ama Nazar talaply bilen begenç gazar ýanyna ýanlar. Ya şol siziň han diýeniňi daýy sirdim bu owadan adam ödüm. Hyzmatkaryny garanda has uzun bolmaly. Şeýle däme diýip Uradil sorady. Ey ýok, beýle uzun adýar. Ikisiniň boýlarym ýaşlaryň deňe çerräk wa. Görnük güllüne ha olaryň ikisem görmegi ýigitler diýip jogap berdi. Sen näme üçin beýle çyn piýat soraýasyňyz diýip Uradilden sorady. Siziň şol Nazar diýeniň meniň inim bolmaly. Onuň kim bilen gaýdanyny görenem ýok, näme üçin gaýdanyny bilýärem ýok. Men ulagada galyp olaň gözlegine çykdym diýip Uradil jogap berdi. O ýaş hana biýerlerde de tanan tapylmasa gerek. Onuň guşawyny 2 dagy owadan tapansalarmy? Olar siziň ýanyňyzdan aýrylyp nirä gitdiler, bilmediňizmi? Soň nirä gidenlerini bilmedim. Olaň nirä gidenini belki Hydyr ulaga bilýän ýöne, olam häzir agyr ýaraly ýatyr. Onda da menilki Hydyr ulara gideýin. Ýönesi oňa delip maňa salyk beriň diýip, Uradil salyk alyp Garrybaýyň kakyna tarap uğrady. Uradil Garrybaýyň kakyna ýininden owa nazaryny aýlap gelýärdi. Birden ullukan o aýyň gapsynaky ýatakda duran atlary oň göz düşdi. Be nazaryň atýarly. Dogry agyny öýdi. Uradil atyny batlyrak sürüp ýataga goly geldi. Indi nazaryň atyny ol takyk tanady. Gapa ýazylan palasyň üstüne oturan adamlaryň arasyndan bir ýaşy ýitirip Uradil'e tarap uğrady. Uradil ýataga ýakyn gelip atdan nüşünni o ýigit berden bardy. Salamdan fagly manykdan ol ýaşy ýigit, "Mehman, siz gapa bar beriň. Men atyňy serederim. Şu oda ýakarym, iýmem berdim" diýdi. Uradil gapa tarap uğrandan palasyň üstüne oturan Hazymradym, Nazarym onu tanady. Uradil salam berip geldi. Faglyň sapa bir uçdan görüşip soňra bir çetirek ýerin çykarman çökülüşip oturdy. Aýda kolup bolandan soň oturulan hemmeti ellerini ýüzleri saldylar. Ellerini ýüzlerine syrdylar. Soň olar faglyga manyk toraşdylar. Bu wakan ýolleşdip gaty gynandym. Ýatan yerler ýaty bolsun diýip Uradil ýüzüni aşağı salyp sala hümürdedi. Onyan safar kelpekli, yırtık şäkmin aýagy yaramaz çepekli orta ýaşan bir adam gelip, "Vay dogonlar" diýip aglap gapy kıldy. Öýdäki ýalarym agryşyp başlady. Soň ol adamy diňdirdiler. Birazdan soň turup oturanlar bilen görüşdi. Soň baryp Uradil'in ýanyna turdy. Ýene aýda kolly, ýene töwür galdyrly, ýene taglygman soraşyldy. Bir şanyk ýagly dogurmany getirip, Uradil bilen soň keren öňüne goýdular. Uradil töwür önüne adamlar göz aýlandan soň oturan ýaşullyň biri, "Siz haýal etmäňizi aly beriň, biz ýaňyragy ýedik" diýdi. Soň kerenden Uradil sorwydy. Ýene molla aýda koldy. Soň keren "Hydyr ulagan ýagdaý nähili? Bir näme beýär bakýam" diýip sorady. Ýene häkine ar hüdürlän ýaşuly. Hydyr ulagynyň dogurulmagy çemeli. "Indi ýaşy, şu güne hasaňyz. Agaryny nan nura beýdirdik. Ganymet barha gowluny ýa" diýip jogap berdi. Uradil iki gözüni Hazymratdan aýryp bilmän, haýran galyp serede oturdy. Ýözünüdi, zapar ulady. Uradil'iniň haýran galyp serediýän göre oturan Hazymrat ýoş ses bilen "Häzir gaýdyr. Ýolly bar görüň edip berin" diýip Uradil'e etdi. "Ýok Hazymratdan, siz gaýtaryp bilmän. Goý bermäň bir gece hökman ýatyp gitsinler" diýip Hydyr uly maňa ören bir tawşardy diýdi. Hydyr ulynyň dogony Hazymrada garady. Yatıp gitmege ýagşyly atýoly. Ural galtymany ýenlerem bir garadan aýtmaz diýerler. Ol ýerimiźden geleýse bir bolmasy iş bolar edip az çekinemok diýip Hazymrat alňa taýanyň sebäbini öýdürdi.
Türkmen öz mihmanyna barmak batyrtmaz. Bizim başymyza iş düşen bolsa-da mihmanyny gorap bileriz. Ora dogry gelse gelibersin diýip Hydyrgulyň dogan berk söýledi. Ey adam, o gelse ýokman urşar. Depekden aşarak diýipdirler diýip Hazımrat pikirini oturmanka soňky ýylyň tar tilpekli adam Hazımratyň sözüni böldü. Seň gurrungy nähilay? Hiç tatdan habaryňyz ýok ýaly. Uraz galtaman gelirdiň bolýaňyz. Uraz gelermi? Ol ötün akşam gelmez ýoly ýolluny. O nähili? Oturunur hayran galyp soňky ýylyny ankaryp seretdiler. Eşitmedik bolsaňyz diňleň diýip soňky ýylyň gurrunga başlady. Uraz ogry 4 saat inisini düýelerini eýrana türüň diýip möze agaryň üstüne berýär. O 4 atlyň ýol başlasam, Urazyň inisi, "Ol gara takkal, mudam demir gyrat minip ýören bardyrly." Hawa aýdy ber sana ýasyp, Hydyrgulyň dogany oň gurrungy howlup durdy. Bu 4 atly möze agaryň düýelerini türýär. Bu habary eşitip möze agady ýöz adamlaryň atlanyp ýanky düýeleriň ýygyny diýerler. Ora dogry ki şogundy berip möze agaň duýly oturan uly gyzyny türedi. Möze aganyň gelini o gyzy bermejek bolup ara düşýär. Oradan ki şoğulun yollaşlarım möze agan gelini de el garayın olmak içemeli. Toba, beyri de bir ağzını sırp kulurma deyip moğlu teslenini. İydin aydı ver. Möze ağa, düğülerinin ayırının topar atlı bilen yetti ya. Ol dört atlı yettirmen kaçıya. Möze ağa düğülerini sırp obasına kaydıp baranına, ayağlı oğlunu çok kulun vakan gurrun veriyorlar. Möze ağa olsa attanım düşman, gönü oral kaltamanlara toplum bilen yerler. Oraz bolsa, möze agan geljegini bilip taýarlanyp dur. Çaknaşyk başlanýar. Oraz galtaman möze agany öldürýär. Möze aganyň uly Oraz galtamany gyrç bilip kerçeýär. Gurrunç töwrüni güzaýlady-da, ýüzüne aşak salyp oturdy. Bir halim pikirlerinden soň Hydyrgulyň dogany, "Soňa aýtmadyňlar. Möze aga öz garnaşlaryň namys üçin berdin baran bolsa. Oraz galtaman bularyň geljekdigini taýarlanyp ýol açkan bolsa ölçüp ulak edenler. Bari iki adam ölümü utanayanlar bolsa gerek diýip, soňky ýylyň saat telpekli mihman güni seretdi. Ente ha bizim bar işlenmesi. Dogry ölçüp ulak olanlarly diýip bolýan adamdy. Giýişden Hazımrat da toplum bilen baryp, Hydyrgulaň ýanyna oturdular. Garanky mazal gaçşandan soň olar gapa çykyp palatyň üstüne ýadyryň keçiriň üstüne geçerdiler. Odyn giýje olar ýerliniň sorugyna jogap berip, Hazımrat bar başyny geçirenleri oň gurrun edip berdi. Ala garankyda turup, ertir naharny Hazımrat dagy Hydyrgullar bilen hoşlaşyp ýola düşdiler. Hazımrat dagy owudun mazal saýlanandan soň zahan ýadyryp başlady. Aňartynyň göz ýetmeýän uskrakty ulgam gum depeleriniň aňartyndan gün gyzaryp tegerenip görünüp başlady. Büýüm tümlükde uzak bir ýerden iňçejik ýakymly aýdym owaz eşdildi. Beşirin labadlı aydım, yoluşurun eğrisinin pikirini bozdu. Hazımrat, döwletýardan öz almak hakkını pikir edip barýady. Baydım onu ağır ukuduna yordu. Ol başını kaldırıp, gözel aydıma kulak sallı. Bütün derdini unuttu. Nazar Hazımrat'ın başının geçirinlerini yağıtlap, döwletýardan ağır almak hakkını gaýyn atasy bilen maslahatlaşmak pikir edýärdi. Emma, yankı aydım, oňum bar pikirini surdu. Baydım, Zaparulu'nun füýüzi arzuwlaryny pozup bilmedi. Zaparulu olaydymyň manysyny düşünmeýärdi. Lawzyny duýmaýardy. Şonuň üçin salazy eşdilýän owaz oň gulaklaryna da ýetmedi. Ol kakasyny, ejetini, aýarlygonlaryny, ähli garnaşlaryny, owawdaşlaryny görjekdigini begenip, füýüzi arzuwlary gark bolup barýardy. Olar ýerli suwnabatlaryň ýetip gelýänini uly gaýgyly pikirlenýärdi. Döwletýar öz nebisine düz gelip bilmän, öňüm bir gurokçuluk ýyl gamaklaryň nobatyna suwy öz mülkini aktyrjak boldy. O wagtlar gamaklaryň menden wagtydy. Sadygam, onuň doganlarym garrada ýaldy. Döwletýaryň inleri bolsa, o wagtlar entek ýaşdy. Häzir bolsa onuň inleri ýetişdi. Her gaýta bir gurt bolup döredi. Gamaklaryň suw nobatyny getirinip, ol andyçyn bolmagy şemeli. Bir gezek onuň uruşşawysyny. Döwletýar gamaklar bilen gatyjat. Ine şonun şüýnem ol iň dogumlygdy. Hazımraty aly salyp ony uledip satdy. Hazımradym hükman ýene Irana gitmeli. Habib Pehlwanyň ogluny oň gowşurmaly diýip,
Ular gel ullun demally. Edil bu wagtlar bolsa, ýanky ýakymlaýdymyň ýeňi, oň gaýgyly pikirlerini gyrym-gyrym etdi. Şäher şagyryna ses ören ulukdan eşdilýär. Ara gatydaş bolmagy semeri. Aýdym ören çay eşdilýärdi. Aýdym aýdylyp oturdy. O ýakymly ses ýatdy. Emma ol wadyň täsiri uluk wagtlap ýolawçylaryň gulagynyň gitmedi. Olaryň kalbyna gamly aradalaryň girmegine ýol bermedi. Ýolawçylar bir meýdan ýol ýürenlerinden soň aýdymyň täsiri ýuwaş-ýuwaşdan soňuşdy. Ýene her kimi bir hili pikir basyp başlady. Garry herdar. Garry herdar ýatsana maňyka bolandan soň namazyň üstünden düşmän Allah Taala ýalwaryp ýagşy direk etmäge oturdy. Begin garyp halky etse kolan tömlerini ýatlady. Tomsoň sytyna ýekinlere suwun aýny gerek wagty iratyň suwuny kesäýse, ähli jogondlar gurar, halk aç galar. Gamaklaryň suwuna otuldy ýetip gelýär. Adamnyň özüň sakla Hudaýym diýip bir salynda oturdy. Namazlygyny gnap öz ýerine. Gapydaky sekin üstüne geçip goýşardy. Tireleriň arasynda uruşlaryny, get Hudaýlaryň halka salýan tömlerini, Eýran tarapdan gelýän baswalyjylaryň talagyny ýatlap, liberalardan diýinboň ýekezi ýoly, güýçli hökümeti, orta hökümetine raýat bolmak diýip pikirlendi. Biziň hanlarymyzyň kalbyna rekim sal. Goýular bir döwletli ras maslahata gelsinler diýip Allah ýalbardy. Soňa wakaul ular ýellini nazar gaýgetdi. Giden ýerlerinden sagaman gelsinler diýip dilek etdi. Ol ýaňyr kiripdi. Ukynyň arasynda at toýnaklarynyň sesini eşidenlerde ugaldy. Diňşirgenni. Üç atly gelýär atlady. Belki ular ýeli dagdyr. Sen edip atlaryň gelýän tarapyna ol ahdaşyk görüdi. O düýündügün ıstynyň ogurun içine ýer depip käýetmen urup, döwüp harman alyp, agyr işte nähili lütler çykyp agyr ukabatyny murdy. Sadaň ogullary ýagyny hop unutmaýan bolmagy şemeri. At toýunyň sesine derre oýandylar. Çary kakasynyň ýatan ýerini barlap gördü. Ýok, kakasy ýerinde ýok. Ol derre ýerinden turup ylgap kakasynyň ýanyna bardy. Beýlik ogunlar näden nişik bolurka diýip taýýarlanyp ýatyrdylar. Atlylar has golyra gelenden soň garry sadaň giti gözler giýjäniň içinde ular ýerliniň gıyratyny tanady. Hudaýa şükür diýip onuň göwüni ýynjady. Nazaryň dogratyn tanady. Üçüncü ýuruluşlar kimke? Onuň atyny özünim tanamady. Onyan çawraly ýylatdan ýöküp düşüp, kakasyna salam berip, onuň bilen görüşdi. Edil urar ýerliniň görüşýär ýar edip, nazarym, Hazymradym, Zaparulum herdarly görüşdi. Garankyda Hazymradyň ýüzüne çiňe-çiňe edip, "Bebe, Hazimjan, biz senmi?" diýip, garry herdar onuň guzaklady. "Sen nereden çykdyň? Nähir bolup bu tarapdan gelýärsiň?" diýip, Hazymradyň arkasyna gon süri kakdy. Soň gapdyrly duran Zaparula çiňe-çiňe edip, "Emma tanap bilmedi." "Bu kim?" diýip sorady. "Sadaga, boglana Habib Pelwan boldy." Hazymrat jogap berdi. "He, görüpdim tanaýan" diýip, ol Habib Pelwanyň ogulyny guzaklap ýokaryk götürdi. Onuň markasyna kakdy. Birdenem göwününe betlik girip eýmenli. Hazymrady Habib Pelwan Eýranyň tap horlandyr. Benim ýol dogumlyk bilen bir ýol tapyp, gulsuluk durumyny tapyp gaçyp gaýdandyr. Innem bol Habib Pelwanyň ogulyny tapyp, onu kakasyna atjak bolýandyr. "Be, bu ogulyny nereden tapdyňyz? Nire alyp barýaňyz? Inni bu ogulyny näme etmekçi?" diýip, garry herdar gysynyp ýerine suwal ýagdyryp başlady. Bu wagtda senin nazar bilen şary atlar daňdylar, olary suw öt bermäge durdular. Gapydaky sekiniň üstüne beýagdaý hin edip ýatan beýle kogunlaryň gelip, Hazymrat da bilen görüşdi. Soň toplum bilen hemmeti baryp sekiniň üstüne oturdular. "Agam, men arlyga düşdüm. Döwletler meni Abdullah Serkerde satypdyr" diýip, Hazymrat öz başynyň geçirenlerini bir uçdan gurrun etmäge başlady. Barlykda şal agyryn gatyk nan gogurma geldi. Bular şalyn nahardan mazar keypden kökleýän şeýler Hazymrat gören görgüleriniň baryny gurrun edip berdi. Endi menim Habib Pelwanyň öledin ýagşylygyny haklaşdyrmak üçin oň ogulyny gulsulukdan boşaryp alyp barýan. Hazymradyň gurrunlaryny diňläp, garry herdar haýran galdy. "Berekella oglum, dogumly inim" diýip oň arkasyna kakdy.
Diýensiň alla hiç kime görünmän häziriň özüne uğru. Habib Pelwanyň ogluny özüne goşur. Yine tizrek öwürlüp geljek kullyp. Sadagam döwletýärlerini uruşşok üstüne durunluklarını görünmerdi. Soňam urak ýerli nazara. Size matlanyň. Hazımrada ýurlaş bolup gidindi. Habib Pelwanyň ogluny öz howslaryna goşuryp baýdyň dedi. Agam ýok. Maňa ýurlaş gerek değil. Men öz başym özüm sararyn. Öz ýurdumyzda men türkmen. Dagdan aşamda. Men geyimimi salşyryny kürt bolaryn. Meni birizgem gaýgetmäň. Ýöne urhut bolsa, men häzir gidip döwletýäriň garasyndan öz atym alyp geleyim diýip hazımda sara öýdündü. Goý oglun diýäniň näme? O nähili baryp atyny beýle aňsat alyp gaýdy berjek diýip saýatdyň dedi. Elime yalaňaç kılızalardı, galak ýörerin diýenne. Hazımragyň sözüni berip saýat berdi. Ýok, onuň bolmaz dedi. O galaň içinde yalaňaç kılıjam, güýçli golam kendir. Ahal ýurdunda men atymdan ýüri at bolmaz. Dogry, bir ata artlaşyp minmek gowdel. Men atym ekidäý. Ine garatym minne gidiber. Sen gaýdyp gelenden soň, nähili seniň aryň almalyk hakyna maslahatlaşar dedi. Sadak garatyň şep tarapyny baryp uzaklady. Özüniň sag ýangagyny atyň şep ýangagyna goýdy-da, biraz durdy. Soň atyň boýnuny göwsüni typady-da, ony eýeledi. Hazımrat garata minenden soň, bar oglum, ýoluň ak bolsun, ýollaşyň hak bolsun diýip fata berip goýberdi. Murtluk Galtaman. Zahan madalya atılyansa, Hazımrat taksitlerini skırman öz pikirlerini başavay bolup gittiler. Inni bolsa üstü arçaly birin dağılır hügüs bile garayadılar. Ýolawçylaryň ikisiniň hem keyip kökdü. Her ikisem gulsulukdan adat boldy. Zaparguly öz owaryny barýanlygyny, öz ýakyn garnaşlaryň duşşokdugyny begenip, her hili füýüzi ardylar bilen begenişli barýady. Hazımratyň bar pikiri aralmak, döwletýärden aralmakdy. Zawun içüle barýa kalar. Hazımrat atyň başyny çekip şäkmeni bilen telpegini çykaryp, kürt geyimini. Zaparguly mezesiniň iberin geyimlerini geydi. Bular dagy dyrmaşyp, zawy inip, udak ýol geçdiler. Atlaryň gatyýadan Hazımrat aňyp, ola ýüregi gyldy, nifsa girdi. Şeýle de bolsa gitmek gerek. Udak ýol aşmaly. Durnanyň gözü ýalyp durup sergin suwly bir çeşme ýetdiler. Gapdarly oňat goýup bar. Tügürük otluk meydan. Ören oňat ýeri. Çeşmenin başynda düşeli. Atlaryň benzin bereli. Jenewry ören ýadydy. Özümizem azykdyk nan ýeli, diň zaryllyp, Hazımrat garatyň başyny çekdi. Az wagt geçmeke. Atlarynyň baş çeşmenin suwuny ýeter ýar edip, her ýöne atyny bir otluk ýerde daňdy. Garşydaky birin taýyň kölegözi üstüne düşüp duran gowy tarap berdiler. Gowyň agdyndaky edil ýörüti ýatylan tekir, arasynda daş tekiriň üstüne oturdular. Hazımrat howzuny açyp içinden nan, gowurma çykardy. Iki ýurlaş gowurma bilen çörek ýemek oturdular. Nahardan soň çeşmenin jana şypa berje suwundan keýiplerini köklep, atlaryny biraz ot tutmak üçin dynjalmak oturdular. Her gaýdy howzunyň bir gözüni ýatsanyp, tekiň üstüne gyçardy. Ýa-da ýolawçylaryň süňňi gowşap, gözleri türüp başlady. Hazımrat otlayan atlaryň götürdüğünü sarada eşitip ýatyrdy. Emma soňa baka o sesine eşitilmek garly. Ýolawçylaryň ikisem süýüzi ukabatdy. Bir näçe ýyl bäri eýetine hyzmat edip, duýgurlygy öwrenip güýçli galtamany gorkunç ýagdaýlardan tapdyran Habib Pelwanyň melaty. Kellesine garlyp gulaklaryny keýertdi-de gaýrak beretdi. Gatgatdan üçgede kokuranny. Täze ýaş eýeti, ol kokuranma uýunmadym düşünmedim. Gaýradan 3 tane alamanyçy galtaman 5 tane ýetir ýöňlerini salyp, saýa tarap barha golulap gelýär. Melat resmi bagyryň geten ýerine çenli täze ýerine goly gelip, ýene kokuranny, ýöň aýaklaryny ýerrip tükürdetdi. Garakçyr ýetip gelýär. Bu gowatlara olan göz düşdi. Gara murtlary zaýtaryşyp toglanan gara ýagal galtaman golunu tutup ýöz ýurlaşlaryna günüň ışıgyny ýennamlar ýalpylap duran melat bilen garat görkezip, öz dilini bir zatlar diýdi-de, gylyjyny ýalaňaçlap ýoňa tarap at goýdy. Onuň ýurlaşlaryň gylyçlaryny tyýryp, onuň ýedir atlaryny depdiler. Melat täze ýerden golyna gelip çirkin kişiňedi. Hazımrat ýalpy gözüni açyp dikine galdy. Ýöne tarap gylyç ýerip ýetip gelýän galtamandary görüp, tapançany ýerine alanyna, murdy togry galtaman has goly gelipdi. Emma ol Hazımratyň kellerinden gylyç salmak ýetişmedi. Hazımratyň tapançany ýoňa satyrly. Murtluk galtaman öz gatynyň üstüne arkan ýykyldy-da, bir gatdyla agyp
daşyň ýüzüne ýazyldy. Biýagda ýören onuň ýoldaşlary atlaryň başyny öwürip ýerden tarap gaçdy. Garata uýun galyp Hazımrat atlaryny da galtamanyň ýerinden kowdy. Tüpüň kegine däýreti ýarlyň ýaly bolup, Zaparul turdy da ankarlyp galdy. Bir görse gapdyny ýatan ýoldaşy ýok. Han hawul garatyny saptyryp gylyjyny depetine buruylap, ýöňdäki depeden aňrytdy. Beýşärim tekeniň gapdyny bir murtlak adam terlelip arkany ýatyr. Gapdyny ýaraňa çykylýsy bar. Onuň döşünden tutup akýangan, endamyny sýryp daşyň üstüne ýaýrap başlady. Bu atlar görüp Zaparul alzyrap ýödüni ýitirip bir meýdan durdy. Soň atynyň ýanyna baryp, ony uýanlady da atlaryny. Näetmeli? Öýdüýler birden daşdylar. At öýe tarap ileri sürmelimi? Ya eli ýalaňa çykgylyşly uruşmaga giden Hazımrada kömek bermek üçin gunmatarık gerişden aşyp oňa ýetip etmelimi? Kömek bermän beýri unuturlyş taşlap öýütmek bolarmy? Baryn Habib Perwan biýagda ýürse, ogly nämeýdir? Zaparul ulak pikirlenmän gunmatarık gerişe tarap atyny türdi. Gerişiň üstüne çykyp ol töwerini gözaýlady. Ulak aşakdy. Hazımradyň iki tane atly bilen kılıçdaşyp uruşýany gördi-de, galazyny tyrip Zaparulym atyny çaptyryp, ola tarap ýeňdi. Atlylaryň biri Hazımrat bilen kılıçdaşyp ýörke, beýlek atly Zaparulyň gelýänini gördümi näme? Ýoldaşyna kömek bermekden geçen atyny çaptyryp, ýeňdäki arşalyň isbilen gaçyp gitdi. Zaparul uruşýanyna goly baranyna, Hazımradyň düşman atdan sarlanyp ýere ýykyldy. Hazımrat garatyň başyny dolap, Zaparula tarap ugrady. Ora bir-birine ýakyn gelende Hazımrat galazyny gyýyna saldy. Onuň döşü garaganyny. Ol çepeliniň aýatynyň göwsüni bir gytyp belýärdi. Näme, yaralandyňyzmy diýip Zaparul gorky bilen gözüni tegelep ýoldaşyny sorady. Ýani ýok, gorkma. Agyr ýara däl. Galazyň özü döşüni sarada çykyp geçdi diýip, ol ýöz ýoldaşyna jogap berdi. Gerişden aşyp Hazımrat ýanky oturan ýerlerini tarap atyny türdi. 4 sany gyz, bir ýaş oglun, gözlerini tegelep kürt geýimli Hazımrat edýärdi. Ora gorkularyny agyryşyp başlady. Hazımrat olara goly gelip, atyň başyny çekdi de türkmen diline, "Goýun, aglamaň" diýdi. Soňam ýöz ýoldaşyna garap, "Düşdi olaryň ellerini çözüşdir" diýdi. Zaparul baryp olaryň ellerini çözdü. Ýoldaş atlanynyň soň Hazımrat ýetirlere, "Ýöreň, o çeşmeden tuğuşyň" diýdi de, olar çeşmeň başyna getirdi. Gozuny açyp içindäki çörekleri ogurman alyňda iň diýdi. Ýanky ýaş oglany meňdeş ulugy Hazımrady geňirgenip teretdi. Soňam "Mejigim, gorkma. İyi ber" diýip çörek gogurma berdi. Bari iyidi. Murtluk galtamyny Hazımradyň göz düşenden onu tanady. Ol Abdullah'nyň iň edermen nököridi. Bu murtluk nökör Hazımrady eltip ırdawlat atanlaryň biridi. Ýetirler çörek ýep diýenselýänçe, Zaparul horjuny hem beýlekli atlaryny ýygnap merata münni. Şu ýerden gitsеňi öňü taparsyňmy diýip Hazımrat ýetirlerden sorady. Ýanky ulugy taparsy aga, biri goý berjekmi diýdi. Beýleki ýetirlerin begendiler. Onda size urutat. Hagaman barang diýip ýetirler Hazımrat ýoly aldy. Sag bol agam, taňry ýalkasyny diýip ulugy alyp sokady. Zaparul basmrak öýe ýeteli. Gan köpakka. Baryp beýlek adamy berer. Meniň bilen soňky uruşan diýri. Oň kömek ýetişdir ol ölmedi, utular. Bir murtluğun aha şu iň soňky alamyny ulay gerek diýdi. Hazımrat eri bilen yaratynyň üstünden basyp, Habib Perwanlara tarap atynyň başyna gördi. Zaparulym onuň eri bilen merat sürdi. Gaýalaryň keýik ýoda hülen Zaparullagy atlaryny ýuwuşa döntürip, owanyň golynyna suwly böwürtlerini jülge ýenip başladylar. Aslında Hazımrat atynyň üstünde zordan özüni saklap ýanyp oturdy. Ören usulluk günü ýürüýän gara at her ýöwrümden öwrünne Hazımrat bir ýana agyp gapdaly gaçajak ýaly bolup, gyşyryp ýene zordan döwlýärdi. Jülgäniň isbilenim epes ýol geçip agyr owa has guly geldiler. Düldüge çykanlarynyň soň Zaparul atyny garat bilen ýanaşyp sürüp Hazımrady etdi. Onuň ýüzüne gan petdi almandy. Ören asgansy, gaty tolup, özüm uranyp atyň üstünde zordan oturýar. Inni oba görünýär. Ýagyň boýundaky ýaş töwütleriň gapdyrlyny bular ören ýuwaş ýürep barýardylar. Miraty garat bilen ýanaşyp durup Zaparul ýoldaşynyň şep goltugyndan putu tutup ony ýykman zordan taklaýar. Oba has guly gelenlerine, oba adamlary batlylar üçelişip serediýärlerdi. Zaparulyň tanap buýuşlamak üçin Habib Perwanlara tarap ýeňýärler. Asalym üçin Habib Perwanyň howurdunyň agdyny uly merek ýygrandy. Uly merek aýal erkek bary bir katla tarap uğradı.
Iň ýoňda Habib Pelwan, onuň atlaryna benewşe hem gyzlary. Melika atlary ýakyn gelenne, Azimradyň döşüniň ganyny, ýüzüniň soluklugyny, Zaparulynyň urduny ýykman tutup gelişini görüp, Habib Pelwan öz indi ylgap gelip derrew Azimrady atdan guzoklap sürdüler-de, götür edip öýe gitdiler. Hem salkynrak hem solurak diýip, iski toň süňkünde ýatyrdylar. Ardaguly owa teýibini sagyrmak etdi. Onuň murtluk inetem guçandy. Bir wagt Habib Pelwanyň ýaratyny uturan ul teýibiň ýerine gitdi. Azimradyň kim bilen uruşandygyny bilmek hem öldürenini jaýlap, yaralanyny alyp gelmek üçin Habib Pelwan topar atlaryň öňüne düşüp, uruş bolan ýylga tarapy ulady. Teýip gelýänçe, benewşe öýe gyýdlary bilen bedermen ýigiriň gapdaryny taklap, onuň soluk ýüzüne agyr dem alyşyny ümit berip oturdy. Şapiriniň aglaýanyny görüp, "Goý gyýdym, aglama" diýip benewşe onu köşeşdirýärdi. Owa tebibi garryzy nurşuwalem eken. Ol geri gelmäne kellerini taňgylladyp, Azimrady hyň etdi. Soňra onuň şeperini döşünäk ýaranyň üstünden usullyn aýyrdy. O ýene-de yaradan gan akmak başlady. Goza tebip, ýygyrt kizik ellerini titredip, yaralynyň köýnegini çykardy. Soňra ýüň ýakyp, dessene onuň külüni yaranyň üstüne ýelmäp ganyny tutdy. Bir käse gara çaýyň içinde nabat ýeredip, yaralynyň kellerini galdyryp oňa içerdi-de bir tarym oturdy. Ol, "Şuň ýaly süýji çaý berim. Indi ýagşy bolar" diýip, goza tebip aklyny çykyp gitdi. Yaralyň ýagdaýy nähillip, Habib Pelwan onuň ýeri bilen Zaparuly gapydan girdi. Ýagdaýy ýamannäl, sus ýatyr. Ýagam tebip gelip onuň ganyny durdy. "Belki Hudaý ýagşy bolar ýetdi" diýip benewşe ýerine jogap berdi. Azimradyň öldürini kim ekenini Ardaguly daşky tamdan gyýrdy. Habib Pelwan daşky tamy Ardagulynyň ýanyna çykyp, "Öremew galtaman. Maşada bar ýakak ýarasyryň atyny pulny dogurlap baran galtaman. Ýadyňyz düşärmi?" diýip sorady. "Ýarasyryň atyny pulny getirip berenden soň gaýdyp galtamançylyk etmen" diýip kasam edipdi. "Näme? Ikisem ölüpmi?" diýip Ardaguly sorady. "Öremew ölüpdir. Ýaş galtaman ölmändir. Öremew jaýlamaga başlanlaryna ýaş galtamanam howsarlaryny gowşuň" diýip aýtdym. Tekin üstüne oturan Hazimrat o galtamany atman garaşypdyr. Öremew Tekiniň garasyna girip, ýalaňaç kılıjyň fiýranna Hazimrat atanylmagy şemeli. Şu ol öňürtüremedik gördi. Ol aşky zalim galtaman atlar hem başga da atlar üçin Hazimratam Zaparulyny kelserdi. Şeýlelik güle Hazimrat "Bizim oğlumuz ölümden mutardyr." "Ya Allah can, Hazimrat sagaman uturdy. Bir işe Hudaý ýol berjek" diýip, ol Allahdan on gutulmagyny dilek etdi. Habib Pelwanyň Ardaguly daşky tamda oturup öz ýandaryna Zaparulyny çagyrdylar-da. Başynyň geçirenlerini gurrun görmän toradylar. "Zaparuly gelipdir" diýip Habib Pelwany benewşäň utlamak üçin o adamlaryň bary sözdi. Olaň arasynda şagatyny, gelinini alaman çağaldyran bardy. Gapydan gelen salamdan soň "Gözüňiz aýdyn, oguruňa gaýdyp gelipdir" diýip Habiblaryň maşgaralyny utlaýady. Soňra uly dalbaryň astyndaky tekin üstüne oturýadylar. Her kim Zaparulyny görjek, onuň gurrunlaryny dinlejek. Zaparulyny öýden çykaryp, daşky tekin ortasyna oturtdylar. Zaparuly bir topar bolup ýetir düşen günlerini başlap, bolan işleri bir uzunna aýdyp urady. Döwletýär alaman şeýniň gary öýüniň gapdaryna topar magdum bolup oturuşlaryny, sadak firdaryň Zapary Habibe gowşurmak üçin tatyn aljak golusyny gurrun berenne, Ardaguly soňra gülüň sözüni böldü. "Sadak diýenim kim?" "Hazimradyň agasy" diýip Zaparuly gurrun ýerinde dowam etdi. Howla ýerin adam daşarda tekin ýanyna oturýardy. Girin aýaly bolsa jaýa girip daş gotugy ýerleşýärdi. Zaparulynyň gurrunlaryny dinlemek üçin benewşe bilen Gülşähre de daş gotuga çykdy. Oğlum Hazimratdan gözüni aýryp bilmän. Onuň halyna gyýranyp oturan şapiriniň ýeki ýözi galyp, ýakynyna süýşüp ýaralynyň ýaňy syýrama gelen gargaşyny typalady. Daş gotugdan biri teredäýmesin diýip, gyýdyssyna ýerine çekip gapat etdi. Iki toň arasynda gap açyk. Daş gotugdakylar Zaparyň gurrunyny dinlep ankara otyrdylar. Şapir gözüni taklap bilmän yaraly ýatan Hazimradyň gyzgyn maňaryny tarap egildi. Usullyn ýetdi. Gyzgyn. Hazimradyň maňlaýy gyzgyn. Şapir derre onuň maňlaýyna özüniň näzik aýatyny goýdy. Gyzgyn.
Algap daş kotoga çykdy-da, aýallaryň arasynda oturan ejetiniň gulagyna Hazımradyň maňlaýy gaty kızgyn idi. Bu wagtlar Japar uly Hazımradyň gurrungy edip onu ýogu oturdy. Şafer o gurrunlaryň ahyryny çen diňlemek üçin aşağı oturdy. Arada ulynyň murtluk inisi Gusonyň tebi alyp geldi. Guson şäheriniň ul tebi ýegine ary ýüpek ýekdaýyl agaz etli uýun adam eken. Onuň ýuwka dodaklar çöm bolup agadyň üstüne agynyp duran süýür burnuny degejek bolýardy. Ol gelip Habib Pelwanla gulasalanlaşyp iç kotowdy, Hazımradyň ýanyna girip onu emetmäge başlady. Tebip hassanyň ýarasyna küller ýuwup araslady. Soň täze dermat etdi. Habib Pelwanyň buýrugy bilen arada ol goýun öldürmäge durdy. Oba ýarlar nan pişirmek bile bolurlar. Tebip seredip bolandan soň Hazımrada ýuw kozuk ak mutgal köýnük giydirdiler. Tebip gorkura da atdy. Ýara tagar däl. Gylyç döýüşiniň etini bögüp geçipdir. Şuň koňul degmendir. Ýöne gan köp giden üçin özüni gep bilmeýär diýip Habib Pelwanyň onuň maşgalatyna ýaňtyp rahatlanyrdy. Habib Pelwan ogly Japar ulyny daşarda mehmanyň ortasyna oturdup başyny geçenleri gurrun etdirýärdi. Täze mehmanda geldi. Japar ulyň haýyşyna görä gurruny ýene baştan başlamaly bolýardy. Benewşe mehman aýarlar daşky tamda kabul edip olar da oturýardy. Hem saýa nahara terinjam berýärdi. Hazımrad saklayan, onu herediyen Şaperi ülün Gülçehredi. Hazımradın yedirmençiligine, figiratına goğunyan Şaperi, onu sınnan goğuriyadi. Onun üstünne yürözü edilip bariyadi. Öğüdünü bilmeyen yeten yigidi bağırına basıveret geliyadi. Onu öğüdünü bilse, Şaperi ondan tonurdu. Şaperi'nin onu kuzukladı, o uçatı gelin oldu. Yaralının yüzünü tüpürmeği yağırık getir, tuğ getir, ya pamuk getir deyip jigitini beriyadi. Gülçehre daş çıkan vakti derru, öz yaňagyny yigidin yaňagyny degirirdi. Onuň bilen biradi bolman Hazımradyň yaňagynyň usul bilen owşardy. Bir gedek Şaperi ýaraly ýigit bilen ikişek garanyny ýüregi gidip halit ýödünü bilmän nädip doduklaryny yigidin yaňagyna goýup usul bilen owşaýaka yigit ýödüne gelip gözüni açdy. Şaperin tanady da ýene gözüni ýumdy. Şaperini görüp ýödüniň nirediğini aňlady. Yigidin ýödüne gelenden Şaperiň habary ýok. Ol diňe ödülünýär. Ýiginiň ikeginden guzoklap, onu bagyryna basıp berýär. Onuň üstüne abanýar. Şaperiň eginden bir edi ýapaşyp, onu arkan çekdi. Şaper gorkdy. Öyle diýäniň beýdepçilikdigini akylyna aýlady. Dählet ýaryny ýalyp ýerine görüldi. Edýän işiň näme diýip Gülçehre adgyrly. Jigim hiç taýdym ýok. Hiç kim aýtmagan diýip Şaper ýalbat başlady. Emma jigit onuň ýalbarmagyna bakman çykyp gitdi-de, ejetini soly ýere çagyryp, görün atlaryny birini aýtdy. Şaperiň ödürenip, Hazımradyň ýanyny aýrylyp bilmän oňa höwes suretiyle diýänini benewşe aňlaýady. Emma ýüreg edip o jigiti guzoklap üpmeýärdi. Bir ýagdaý aýarda iştäýdi, ulyla gurrun ýaýrar edip ol gorkdy. Habib Pelwan iştäýdi nähir bolurka diýip, benewşeň ýüregi ýaryldy. Şonuň üçin ol kisgina käýedi. Munyň ýaly gurrun ýaýratmagan, kakyň boýuny pogurar. Ürjek köp ýatan ýaralynym Şapir guzuklarmy. Ol Hazımradyň köýnüni dödünür. Şonuň üçin onuň üstüne gelendir. Sen bolsaň onu boldup guzukluya diýip biri ýyle güzel aýtjak bolýarmyň. Bu hakda zınkın çıkaraydan kakyň aýdaryn diýip benewşe gyýdyna gaty käýedi. Hem onu gorkuzdy. Şapir ýene tasyndan gorkup, Hazımradyň ýanyna bir al gapdyry tüýjüp pikire batyp oturdy. Benewşe gapydan hazanyklap girdi. Hiç kim eşitdirmän, ýoş tesbile gyýdyndan, edýän işiň näme diýip gaharly gordy. Hiç tat edem ýok geçe. Hazımrat görmegi, eden ýigit, meniň gowurýan, men özüm taklap bilemok, maňa käýeme diýip, ol ýezegine ýalbardy. Dogry gyýdym. Japar ulzany, ol gulsuruk durumyny ada edip, ýollarda bolsa, bir näse ölümden uturup ony bide gowşurdy. Şonuň üçin Hazımrady menim kakyňam, hem memnun gowurýar, benewşe gyýdyna sünnürdi. Ol bizim kümämizde ýaşan wagtynda men onu halap başlapdym diýip Şaperi ejetine ýöd içine aýtdy. Hazımrat ýene gyýdym gurrunlaryny eşitip ýatyrdy. Agşam ara tebip gelip Hazımrady emetdi. Hazımrat iňledi, gözüni açdy. Agam, men ýagdaýym nähili? Men batym gutuljakmy diýip Hazımrat askanda söýledi. Şu nerte aýak üstüne alarsyňyz, arkaýyn bolaýyn. Mehmanlar öýg owduşdyr dagaşandan soň
Habib Pelwanly Japar uly Hazımradyň ýanyna geldi. Onuň özüne gelip gürleşip ýatanyny Atylygul begenini, ulyň gije oň ýanyna turdular. Ertir daňdanlar. Hazımrat uýunyp gözüni açdy. Usullendik oturdy. Soň saňgyrlap zordan aýagy üstüne galyp, asgynsyz ara-dara ýadymlady. Baş aýlandy. Ýene gelip öz ýerine ýatdy. Şäheriň arasy wagty nähil uňup. Hazımrat yeňil dem alýady. Keypi kök. Onuň daş çykagy, gelmeläti gelýärdi. Gymyllasa ýara bardy bildirýär. Emma agyryp, ýa awşap durnak. Ýönentek oň asgyny ýok. Hoşlaşyk. TV'm Habib Pelwanam daş çykyp tiýarat gylyp geldiler. Ertir namazyny okudylar. Dünýä madaliyatlarından soň TV Hazımradyň ýaratyny bir hili gazalymtyl dermanly ýuwdy, tüpürdi. Yaranyň agydy giň, içi gyzaryp dur. Oňa yara bitirýän sarymtyl derman goýup, oňa ditdaňdy. Hazımrat, bugünem hereket etmän ýatyň. Ertir göreli belki aýak üstüne gararsyňyz diýip tebip oňa göwünlik berdi. Hazımradyň ýatan otogynyň gapysyny penjeresini açyp, ony ýelejiretdiler. Öldürüm yaralyny ýeke galyp daşykdylar. Habib Pelwan, yaradaryňy gutuldy. Siz arkaýyny Hudaý ýoluna aýdan janyňyz kesip bereň. Haçan aýak üstüne garsa, menim öýüme gaýdaryn hep tebip arkaýyny öldürdi. Tebip aga. Ol ertir aýak üstüne galar diýip, siz şuňlaý diýýärsiňizmi? Ya yarala göwünlik berýärmi diýip, Habib Pelwan onu sorady. Yarasyny gördüňiz ahary. O yaranyň daşyny güjükletmän bitirip bilsem, yara seňiziň gutuldygydyr. Aňardy 2 günden hökman aýak üstüne galar diýip tebip şunu aýtdy. Gyzygyna aýrylypdyr. Ýaňam işde taşlary ýaly dermanda berdim. Şu günem süýtlatyp gülüňdürüň. Soň nämeýse allygyna berýärin. Inşallah tiýil gutulur. Habib Pelwan näwe tebin gurrun dinleýärler. Şaperi Hazımradyň ýanyna turup onuň ýüzüne aşaklyk gülüher edýärdi. Hazımrat oňa heredäýdi öli. Ol ýüzüne aşak salýardy. Kemal olaryň gözleri garpşanyna ikidiniň men namsyzlap gidýärdi. Şaperi dogumly, garaýagat ogadyn oýdy. Gülüp duran gözlerine siňe heredäýmek kynny. İçinden geçip barýardy. Hazımrat Şaperiň görmegi ýüzüne seretdi. Onuň gür egri gaşlary fiýa bile şeklini ýaly, gara gözleri ýanyp durdy. Onuň şu gara zülpleri, gyzyl güllü baş taňysynyň aşagyndan togulum soğup çykýardy. Men yaradar bolup, sizde köp ýatdymmy diýip Hazımrat ondan sorady. Sizi düýün getirdiler. Tüweleme eýýäm gürleşip oturýardyňyz. Bedeniňi gatsagat tulmaga çemellip, Şaper begeniş gelýärdi. Maňa ferediýän tebip gaýtdymy diýip Hazımrat ýene sorady. Entek gaýdynyk. Hazımrat dikine galyp ýürek başlasa, ondan soň gaýtjak diýdi. Bu wagtlar Habib Pelwan ogly bilen tebi öňden talyp geldiler. Yaradar nähili, halny çyk diýip tebip aşağı oturdy-da, Hazımradyň yarasynyň daňysyny çözmäge başlady. Yaranyň agydy güjüklemän oňatlyk bilen bitip başlapdyr. İşdäňiz nähili? İşdämýän näl. Berlen da diýip ýatyryn diýip Hazımrat ýylgyrdy. Habib Pelwandan Japar ulanyly. Tebibin buyurmagy bilen Şaperi künnük hem taf getirip Hazımrat ýuwundyrdy. Benewşe bolsa towuk şorbasy, gatyk, nan, çay, nabat getirdi. Hazımrat, haýsy zady ýetiňiz gelse iyi berin. Size ýeni berýär ýok diýip köprek giýmegi, tizek dayanmagy tebip yaradary maslahat berdi. Maňa ýerimden turmak, azyk gelmelemek bolurmy diýip Hazımrat tebipden sorady. Ýeriňizden turmagym, azyk gelmelegem size ören peýdaly. Ýönen tek goňul ysgynyňyza gelmädiňiz. Aýaklaryňyz sanrar, başyňyz aýlanlar. Ilki zaýyň içinde gelmeleň. Soňa wakada çykardyňyz diýip tebip yaradara ýeni maslahat berdi. Tebip aga, maňa käýemen. Men sizden biýdin şu gün ýerimden turup gelmelep gördüm. Ýöne siziň aýdyşyňyz ýaly aýaklarym sanrady, başym aýlandy. Eger maňa tekke berip ýöremäge az kömek etsere ýörep biljek. Size kömek tapdym diýip Habib Pelwan diwardan aşağı duran haşamly hasany alyp Hazımrady berdi-de, "Bu meniň babamyň hasasy. Bir eliňizden oňa söýüniň, bir eliňiz bilen şagyryň birini ýerine ýapyşyň. Japar uly, Şaperi, Gülşehre gerek gelen Hazımrada kömekleşiň." Öýden hem biri çykyp gidip, ýeke Japar uly Hazımrada kömek etmek üçin garly. Hazımrat usullyny ýerine garlydy, sag eline hasa galyp ýürümäge başlady.
Hasa öwrenmedik ıskıntı hassa, oňul ýürep bilmän Zaparulyny çağırdy. Zaparulyň egininden ýapyşyp, hasanam sagyllyň özüni tek edinip, öň içinde aňsatlyk bilen bir meýdan gezmeledi. Ahir ýada ýene aşağı oturdy. Şonuň ýar kömek etseňiz men ertir hem agşam halkanlarlaryna daşary çykyp gelmeläm biljek diýip Hazımrat azajyk ýörenidi begenni. Ýok, entek taşkardan ýerrek. Bugün erte öýle gelmeliseňiz, bir näme kuwatyňyz gelseňiz diýip Zaparuly entejik kabul etme maslahat berdi. Dynişden aranlarından soň Zaparuly ýan Hazımrady ýürümäge kömek edip başlaryna kapydan şaper geldi. Şapar seni kakam çağırýar diýdi. Men kakam ýanyna baryp gelýänsem, geldin Hazımrady kömekleş diýip şaperini öz ýerine goýup Zaparuly etdi. Şaperi Hazımradyň şep gultugynyň aşagyna girip, fagerlinem onuň birini uzaklap, usul-usullyn ýürep başlady. Oňa ýürep bileňizden soň, siz öz owaňyza gaýdarmasyňyz diýip gaýdypdan sorady. Oňa gutulup, ata minip birden gaýdaryn diýip ýigit jogap berdi. Siz bizde galaýyň. Kakam ejemem, doğun garnaşlamam, siz oňa görýär diýip gaýy Hazımradyň birini fagerlilen azajyk öýdüne tarap gysyp, ýalbarýan ýaly edip ýene bir gezek galaýyň diýdi. Men bilýän, kakaňyzam, ejeňiz men gowurýarlar. Şeýem gowurýaňyzmy diýip ýigit sorady. Hawa, gowurýan. Gaty gowurýan diýip gaýdy goşa geldi. Şeýýäňizmi diýip ýigit ýene ýuwuş teselini. Gaýy ýedini çykarmady. Ýöne fagurlyn ýigidiň birini uzaklap, ýöňüne tarap gysdy da çalazy. Hawa diýdi. Gaýydyň eňki agyp göder garaňkyrap enterekledi. Ikisem oturdy. Gaýydyň eli ot ýaly gazdy. Ennamy çaly galpylaýan ýaly boldy. Ýanaklary gydardy. Ödem Hazımratdan daşlaşyp oturdy. O godun gara gözlerlen oňa soragly garady. Gaýydyň gözleriniň soragyny Hazımratdan düşündi. Şaperi, menem sizi söýýän. Emma näme etmeliligini bilenmok diýip, ýigit başyny ýakady. Kakam aýtsaňyz ne derke? O sizi ýören gowurýar. Hökman meni sizi berer diýip, gaýy soragly etdi. Men däbi bolup, özüm barp aýdyp bilmän. Owudun tiraýdyjy ýeberek niýtem ýol garap. Dol galtaman garaksy, alamansy diýip, ýigit arada galyp başyna çaktyrdy. Gaýy pikirine oturuşyny, iki tane o atymyz bar, gaçaly diýdi. Hazımrat tetini çykarman başyny ýakady. Bir haýy ýokdan soňam kelden galyp, bolmaz. Gaçtak öz adymyzam ýyl arasynda yrsuwa, kakaňa maskara edersitdi. Ýene bir başyny ýakady. Sen men taşlap gidýäň. Men sizi küýsep uğruňyzda saýryp solarym. Ikimiziň birikmegimizde indi başga ýol galmadymy diýip gaýy aglap başlady. Pikirlenşeli, ýol taparys. Entek bir wagt bar. Maňa da sizi taşlap gitmek kıyyn düşürdi. Hazımrat öz işgätärine aýtdy. Ýene de turup ýürüme maslahat etdiler. Ýene de gaýy Hazımradyň şep gurtugynyň aşagyna girip öz sag eli bilen onuň iýinçe birini uzaklady. Hazımradam özüniň çeperilerini gaýy uzaklap tutdy. We iskotowdy ýürümäge başladylar. Soňa waka olar ýürümänem ýatlaryny çykaryp, bir-birine gyslyşyp, oňa arduwlar bilen ýaraňat ýadylar. Daşkotowdan birinin gelýänligi, onuň aýak serinden aňyp derrew aýarlaşdylar. Şaperi, daşkynrak turup sag eli bilen Hazımradyň şepelinden tutup onuň gapdarlaryny barýady. Ýigit ýuwşadan dordun ýürüýär. Habib Perwan gapydan gelip, Hazımradyň kıyynlyk bilen ýürüýüşine, şaperiniň bolsa daşkynrak turup, ýigidiň şep bolanyp oňa kömek berişine bir talam syň etdi. Töweleme, Hazımrat indi gutulup soň. Seni ýaraly, agyr hally görüp, gaty hapa bolupdym. Inni oňat. Köp ýürep, birden gaty ýadaýmam. Aram diýimsiňiz alyň. Zaparul zany daýytyň ýerine berdim. Olam tegeler. Habib Perwan tekneşdenden Hazımrat barıp öz ýerine şaper bolsa, gapdyrragyna bir ýerde oturdy. Şaper zanyp Habib Perwan sözüne dowam etdi. Hazımrat biz üçin dünýäde iň ýakyn adam. Men onu öz doganlarymdan oňat görýän. Şonuň üçin sen ondan çekinme. Golundan puturak tuttu, ýüremäge oňadyrak kömek et. Diýinjiňiz alyp, ýene ýüremäge başlaň. Ýöne birden gaty ýadaýmaň diýip, Habib Perwan tapşyryp, ýene çykyp gitdi. Habib Perwanyň aýak sesi daşky tamdanam aňyr giden badyna şaperi ılgap gelip Hazımradyň boýnuny uzaklady. Ýangynyň çalaja oňşady,
Onun gıytagrak gür gara fasyny typyma oturdy. Birdenem şapir. Men tüýsü ýanemy izim gatwy bilýär. Ol kakama da hawr eren uraýmasyn dedi. İzim nerden bilýär? Hazımrat tüýýänip ya ýödüňden aýdaýdyňmy dip Hazımrat gyýyl gaňalyk teretdi. Ýok, men ýödüm aýdamok. Siz ýödüňizi bilmän agyr ýetýärkäňe men tez saklaýadym. Siziň batyrlygyňyz hakda kakamdan, ırdagulagamdan eşiten zatlarym ýatlap oturdum. Soňum Zafarjan tüý ýup ýödüň azad edişini ýolun elimden turşyňyz gurrun beren estemde. Siz meniň gözüme başga adamlardan aýratyn has goýa bolup görnüňiz. Onun başga da ilki başda siz bizim kümämizde ýetýärkäňiz boluşyňyz maňa ýarady. Şu wagtdan bäri sizi gowy görüp ýördüm. Dün Solotamda iki şak galamyzda göre ýödüme ýerkim ýetmän sizi kämal gujuklaýadym. Kätede ýaňaňyzdan çara jowşaýadym. Şoň ýaly bir gezek üstümi gülşähre alrym duýman galym dip ýigide barny. Soň ejetiniň gelip käýänini çin gurrun edip berdi. Ezeň biziň ýagdaýymyzy bilýän bolsa, kakyň bilýändir. Eger kakyň bilýän, ýanky ütler berip, ikimiz şolu tamamda goýup gidýän bolsa, onda bilen barlaşmagymyza on garşy bolmadygydyr dip Hazımrat begenişdi boldy. Ejem siziň meni söýýäniňizi bilenok. Ýeke meniň sizi söýýänim bilýär. Meniň sizi söýýänim aýtmagydy, ejem kakamdan çekiner. Şoň üçin kakam biziň ýagdaýymyzy bilýänler dip gysyn etdi. Bir kere wat oturun Hazımrat bir gowda tapan ýaly birden gyýyň gözüne teretdi. Şapiri. Meniň sizi söýýänimi, siziň men söýýäniňizi ejem aýt. Oýur kakyna biziň ýagdaýymyzy aýtdym. Soňra okuyun soň görüp berdi. Hazımrat gyýyň pikirini aýtdy. Hazımrat, maňa inniden bu ýana siz diýip geplemäňde ýa adamy tutun, ýa-da sen neýiň diýip gyýyl girdi. Bolýar. Onda senem maňa sen ýa Hazımrat diýip gepleşdikmi? Gepleşdik. Ýöne entek ejeme beýle sırraşmaly. Ýa-da onuň şoýunky bilýäni besdir. Eger kimi söýüşýär diýsek, onuň kakam bildi. O biziň ikimizi öldürür. Öldürüp bilmez. Men okup ýaşylyk etdim ahire. Men onuň özüni öldürmedim, azad etdim. Abdullah'nın aşyna Ardağulynyň gammasyny ýedin aldım, emma öldürmedim, azad etdim. Zafarulak daqdatlyr özüň bilýän. Şoň üçin sen kakam meni öldürüp bilmez. Gyýyl başyny ýakady. Men kakam gaharjyňdyr. Hazımrat pikirlendi. Sen dogry aýdýaň şapiri. Sen kakam gaharlan şu wagt öldürmän meni öýünden çykaryp koýup goýberýändir. Biziň ikimiziň hem bagtymy ýatar. Entek men mazary tutulýansam, öz sırmyzy hiç kime duýdurmaly. Hazımrat gyýyl guzoklady. Onuň boýnuna okşady. Habib Perwan dogumly türkmen ýigidi bilen ýetişen, görmegi ýaş gyýdyny içki sola jaýda iki şäp goýup gaýdan ýatlap, gaýgyly inkit etdi. Beýle mert. Batyr ak göwnün ýigit nejip kümsüklik etmez. Şapirim akylly gyýdyr. Atenetiniň ýüzüni ýere salmaz diýip, ol öz özüne göwnüp gerdi. Emma öli ýüregi inkitdi. Nahar pişirmekde ejetine kömek berip durun kişi gyýdyny Habib Perwan ýanyna çagyryp, "Ejeňe kömek saýal gitdel. İçki tama yaralyň ýanyna barda, şapira kömek etdi." Gülşähräni Hazımratyň otagyny berdi. Ýene de şapiri Hazımraty guzoklanlaýmasyn. Atsa basyp, "Sessizce edip duýdurman barynny." Gülşähre daşky tama girdi. Kör hasasyny bir aldy ýeşýäli. Şapiri bir adamyň daşky tama girini aňyp, derrew Hazımratyň ýanyna aýrylyp oturdy. Onýança birden gapyny açyp, Gülşähre kurtäp şerik girdi. Hazımrat aralyp oňa gaharlyk etdi. "Näme däredingmi? Bagyşlaň, men başga takyny pikir edip gelýärdim" diýip, kiçik gorkusyna kopup sordan epledi. "Ýöňe gerek takyny pikir ederler. Men ýaşaýan otagyma ýene bir gerek şey edip, beýdip çegip giýräýsem, edir boýunyň ýolaryny. Çık uğraşýardyn" diýip, Hazımrat haýbatly adam urdy. Gülşähre ýerine gaçyp gitdi. Şapiri Hazımratyň haýbatyny howatyrlanyp, gözlerini tegelep haýran galyp durdy. Hazımrat kiçik ýylyň gorkup gaçyp gidişine görüp, şapiriň ýüzüne teretdi. Ýigidin gülüp seredýänini görüp, şapir ýylgyrdy. Soň Hazımratyň pikirini düşünüp, ýedir edip güldü. Soňam gelip, gülüp duran Hazımratyň eginden uzaklady, onu turuldy. Ýene ýüremä başladylar. Oglunyň içine goňşy bolam ýygnanypdyr. Sınaryň ýaýban köregötüne üýüşip oturan adamlaryň bir topar entek Zapar görmendir.
bir topar bolsa, onun galakly gürümlerini bilecek. Hani Zafarul nirde haw dip, kapıdan giren ilki bir onu soraja. Soň gözüňi daýdym, sagaman gelipdir diýe. Häzir geler, daýdyň ýerine gitdi. Geçiň düşügüsüne oturuň dip, Ardawulynyň hemme kişe berýän jogaby, şo bir jogap. Ören bedilin palanly gatyryny sürüp, howlynyň derwesinden bir peşenli adam girdi. Ol märeken çetine ýetmänke, Ardawul algat baryp, onuň gatyryny tutup mehmanyny sürdü. Onuň ýürenim atyny edip Zafaruly gelip, tebrede ýodasynyň daýysynyň gatyryna daňdydy. Daýysynyň ýüzünden entek görüşmedik adamlarla görüşmeye başladı. Zafarulyň daýy orta boýly, orta ýaşan öz aýallagyny benewçe salmedip durun garaýagy görmeýe adamdy. Ol görüşen adamyna gaty bilen gözüňi daýdym. Zafaruljan pagaman gelipdir diýdi. Habib Perwany iň soňgutlydy. Perwan An Zafarulzany gulsulukdan agar eden gerçek ýigidi maňa görkezdi. Men onuň üçin gymmat pagar terpay getirdim. Hem fawwadym osurjak, hem fawwal etjek diýdi. Ullokan gülli ýarga dolanan fawwadyny göterip, ýanky daýy Habib Perwanyň ýerine düşdi-de, zaýa tarap ugrady. Ýöremekden ýadan Hazımrat öz ýerine arkan düşüp ýatyrdy. Iki gara gözüni onuň ýüzünden aýryp bilmän gapdaryna oturan şapiri, daşardan bir adam gelýän diýip hat çetiräge düşdi. Daýy gapydan gelip, edip bile Hazımrata salam berdi. Soňra meniň ýegenim Zafarulzany araz edeniňiz üçin sag boluň diýip, getirin howatlaryny ýatan ýerden gapdaryna goýdy. Onu ýekewil araz etmegem dällip, Habib Perwan gurruna başlandy. Daýyň sözüni böldü. Ýolly gelýäkek bar başyndan geçenlerin Zafarulzanyň özi maňa gurrun berdi. Sen gitdi Hazımratzany bejerýän tebi bärik sagır dedi. Habib bilen soň şetde ýigri oturan şapere daýyň göz düşdi. Şaperjan befermediň diýip onuň salamlaşdy. Soňra Şaperjan meniň getiren howatlarymy birin açyp Hazımratzany görkezdi. Şaper ýagly şöýüp iň üstüne duran ýokary başragy azajyk sürrek tekilen bagana telpe garap synetdi-de daýyna berdi. Daýy telpeň depedin içine tarap salaja batlyry harlanyp duran oňa telpek goldy. Hazımratyň kellesini galdyryp ýangy telpe oňa geydirdi. Hazımrat o telpeň öýüne gelişýänligini wonsly ýylgyp duran şaperiň ýüzüne aňýady. Telpe gapdaly goýup Hazımrat ýastykda rahat ýatyrdylar. Habib Perwan tebi alyp geldi. Birazajyk duruň diýip daýy şapere etdi. Şaperi ýağryň içinden ören oňa tikilen galgylt renkli gadalbaş sagyrny çykardy. Daýy onu baryp Hazımratyň aýagyna giydirip gördi. Baýy bu, hedel ýörçilip tikilen ýalyp degençligi gördi. Şaper ýağryň içinde nagyşly dokulan dolak çykardy. Soň ýakalary, ýartmaçlary ören bedegil tikilen diýsen kaşaň bile çäkmen çykardy. Kürs sargolarynyň hanyň giyin çäkmeni. Sargolaryň arasynda sögüler ýörkek bir çäkmeni duşdum. Gözüm gideýdi. Näse gymmadan bolsa satyn aldım diýip daýy çäkmeni udy. Soň şaperi ýağryň içiniň oňat matgalardan tikilenip köýnük, balak uşak çykardy. Daýy baý adamdy. Ýanky öýlaýdy şiýal bolmaşatdan her ýer haýytlar getirip, sargolaryň arasynda ýüňe bagana, deräs galyşyp ýörünte udyberdi. Ol jibisinden bir ýany uç kümüş puly çykaryp tebi berdi-de. Ene seniň aklyň. Hazımrady tez gutor diýdi. Nahar şekilinden soň giýje bilen mereke dagady. Şaperiň daýtam aýtdy. Şöyle adamdy Hazımrady üçin. Alayta Tomson başga aý taýmyň şiýaly, taýmyň şigaty demekdi. Olen tek şu ömürne şenni, taýmda ýaşap görmän sebäpli 4 fan kifeň arasynda ýaşaýan diýip ol hatap edýärdi. Kim daşaryny, açyk howany meýdan küýdýärdi. Ýaýban synaryň uly saýasynda giň tekin üstüne oturan Habibim, Ardawulyň, olaryň maşgalalaryň hem taýmdan çykyp ýer hataly doğrudan gelýän Hazımrady göz düşdi. Şobada şaperi bilen Zafar oňa tarap algady-da, her gaýta bir goltuğundan tutup onu synaryň saýasyna getirdi. Onu ýança benewşe algyna gidip, onuň çöklerini alyp geldi-de, tekiniň üstüne oňa edip ýazdy. Ýene şo günden başlap Hazımrat şaperi bilen çora jaýda duşmakdan mahrum boldy. Hazımratyň iştiýasy sürli.
Habib Pelwanlar benewşedi, onu her hirine harlar, nazırlı gymmatlarla baktı. Ol ölen skalt grubuna geldi. Olunni hasada götürünok, kömöksüme götürünok, öz başına gelmeli yapıyor. Şapirlinin duşup bilenok. Tebip qaytdı. Azımradın yaratıp yetişti. Olunni madal grubuna geldi. Inni onu gassagıl aytmak gerek. Azımrat bu hatları düşünüyor. Sağda ağıstını yanlar. Bugün erte tuğun obatları. Devletyar begin bularla uruşmalıgını yakınlaşıyor. Özünün şehri hüyyanı şapirini, özünün ören hüyyan gıydını o nehir edip koyup gitsin. Söygülsünün ayrılıp, ol bir yana butnap verebilecek mi? Bu da atları fikir edip Hazımradın bir özü tekenin üstüne atıyor. Tekenin üstüne dama adamlı oluyor. Habib Pelwan öz oğlu bilen, Ardağulu öz inileri bilen meydana arabalı harman almak gittiler. Öz gıyırları bilen üy içine de olsa oturun benewşedi. Yalnızca hoğulun çıkıp bir yana gitti. Şapirlerin gürleşmeye Hazımrada, şunun goğu vaat duş gelmedi. Hazımrat birden şapir deyip oturun yerine gıygırdı. Zayın kapsını gıyrın gelini görüp oliyene bärik gelip gıygırdı. Şapir öydün çıkıp töwrünü garancakladı. Hiç kim yok. Ardağulların sağırlarım yok. Pencereden ışıklar öydüp zayın içinde garan jigidinden o çekiniye. Ol salatın girip tekenin bir çetin oturdu, yigidi garadı. Şapiri, şu günü kimi belirine delilip, Hazımrat söyle başladı. Sen men öyle gitmeye razı mı? Men seni söyleyeyim. Men öyle yaşamağı, bana varmağı, sen razı mı? Razı. Menim özüm güren alıp gittip, gıyıp pert ayttı. Şapiri, men garip yaşayan. Sizin zayınız yani menin şanlap yatan zayım yok. Türkmenin gari önüne yaşamalı olursun. Gulu kökörüp, koyun sağmalı olursun. Men kıyınçılıktan korkumak. Senin yanında olsam, hiç tadım kaygıdemmek. Yönü kakamı razı edip, özüm alıp git. Bardadı boluşu edip, kakamı gün aydaysam nehir olur ka? Gıyıp fikirlerini. Bilmedim. Yönü men korkuyan nip, gıyıp bir hili kopup cevap verdi. Hazımrat bir talim yüzün aşağı kalıp oturdu. Bir dönem, men uğrun taparım. Zuda diyenimiz edilmese, onunla kaçmalı oluruz. Sen gitti arkayın işin oluver. Men özüm sana haber ederim dedi. Gıyıp öye gidenden son, Hazımradın bir özü galıp her hiri planlar öz başını ögür oturdu. Dergözden birinin bärik gıyırından Hazımrat başını kaldırdı. Görse benewşi, öz öýünün kapsyna yetip gelýär. Hazımrat bir hir gıstanıp onu öz yanına çağırdı. Benewşi tekeň üstüne oturdu da gorkup, "Näme Hazımrat sen yaran ağrıyam?" diýip sorady. "Yok, benewşiji, yaram gutully. Indi men ertir gaýtmakçy. Ýöne men başga bir keser usuradym. Siz maňa ören köp ýagşylyk etdiňiz. Sizin sözüňiz bilen Habib Pelwan meni gulçulukdan azat etdi. Ol näçe Pelwanym bolsa, her näçe batyrym bolsa sizden asgyn. Şonuň üçin menim sizden uly bir haýyşym bar. Siz özüňizden bir rehim ediň. Habib Pelwana baraň. Benewşi onuň näme haýyş etjek bolýanyny aňlamagy şemeli. Onuň ginnamy guşady, ýudagardy. Tanrok etsin ol, näme haýyşyňyz bar? Aýdyň eşdildi. Şol aýdyjy ýollap, Türkmen nessuryny berja etmäýmen şakym ýok. Aýbym bolsa, özüm size etmäge mejbur boldum. Şapiriniň meni gaty söýýänini özüňiz bilýärsiňiz. Siz Habib Pelwanla sözleşip, onu razı etjek görüň. Eger ol razı bolmasa, menem helak bolaryn gydym. Siz ertik aýtmakçymy diýip torady. Siz o wagtda etmekçimi? Eger Habib Pelwan razı bolsa, Şapirinim ýol wagtda alyp gitmekçimi diýip, gorkusyň gözlerini tegelep benewşe torady. Biz ýokman ýol wagtda gideriz. Ýok diýip gorkmaň. Her işini görme görüşe gelir durur diýip, Hazımrat ýene köşüşdirjek boldy. Ýene köşüşmedi. Barham ýuzally. Edil gyýry elinden zorlap gyrnakly galynýan ýaly kopup ýerini galdy. Özüňizden biriň birimiz ýaly bolup, öz ýanymyzda ýaşar diýseňiz, men Habib Pelwan araýyn. Ulu toýguroly, ýanymyzdan, öz howlymyzda çaý tutup bereli. Zafar uly jany beýemçi bolup, bir işle beriň. Eklenjiň ömür täýär bolar. Hazımrat salajadan başyny ýykady. Menim watanymma, ilimma, garnaşlarym, ejem, jigilimma. Olar menden nähil ýaşarlar. Men bolsa olarsa asla ýaşap bilmenni, ol üzür getir aýtdy. Ejeňi jigilemden göçürüp getir. Bir garşy därlip, benewşe şu wela onarjak gollema bolmady. Ahyryn paltar daş degenden soň Şapiriniň siz söýýänini men anlaýan. Ol siziň batyrlygyňyz, ak ýürekli mertligiň hakda öýren köp öwgül gürüňler eşitdi.
Yine şo gürrüňler, şu ýöwürleň başyna aýlady. Onuň söýgüsün, ýürek söýgüsü däl. Ol wagtlaryň sagy ýöwürdidir diýip, Benewşe Hazımradan anlaryk boldy. Eger siz ýertirden bilen şaýperi turmaka ýöz ýugurdyňyza gaýtsaňyz, aradan 5 gün geçmenke ýaş gyýyň ýüregi baslyşar. Ýuwaş-ýuwaşdan ýadynan çykarar. Ol meni seni ýürekden söýýär. O meni görmese oň ýüregi bızyklar. Hiç ýerde ýödüne aram karar tapmaz. Ağrı ýödüne dağa vurup, meniň gyýdym bile gaýdar. Ýolda türkmen alamançylaryna galtamanlaryna duşar diýip Hazımrat Benewşany gurkuzdy. Bu wagtlar arabaryny çakyrdyp derwözden Habib Perwanna geldi. Zapar uly Ardagulla arabadan bowdok düşürüp gapyanyň agyny ýüşürdiler. Bari ýüşüp tekiniň üstüne diýenjardylar. Nahardan soň Benewşe Habib Perwany möhüm bir mesele çözmeli diýip onu zaýa tarap alyp gitdi. Biraz wagtdan Habib Perwan zaýyň gapysyndan daşaryk boýunda olup, "Ardaguly, eneňe mal piýadalaryň öňünde men ýanyma gel. Zapar uly senem gelip, ýödüň ýogyn tedbiri batlyga girdi." Ardaguly Zapar uly bary zaýyň içine Habib Perwanyň ýanyna maslahat etdi. Tekin üstünde Hazımradyň bir ýözi garly. Maslahat nähil netije gerek. Bigana türkmen ýaş gyýdymyzy azdyrdy. Bir ulun hamsa goýdy. Gyýdyň söýgü hakyky söýgü dällip, Benewşe ýene ýözdeni tuturdy. Habib Perwanym sada adamdyr. Oňaýdanlaryny köp bunanar. Bir topar el ýaraňa çykylışda adam ýöýden çykyp, seke tarap senkilleşip ursalar. Mende günah ýok, men gyýdy ilkuremde oňa söýgü etdim. Gyýdy oňa atdy. Oňa söz ýok, ýöne gyýdam meni gow görüpdir. Ýözüm bilmän ýeterkam, gyýdy meni uzaklan urdy meni günäkär däl. Gyýdym günäkär däl, söýüpdir, göwüne gidipdir. Oňa da alaçy ýok. Bular şaperin maňa berip goýurmagy rady bolmaz. Men batymrak uğradyp, gyýdyň göwüni meni towatsak gururlar. Eger şeý diýip bir aýryşdyrjak bolsalar, bilen söýgümizi ýaksak gururlar. Meni şu ýeje şaper bilen gaçmaly bolar. Habib Perwan ýöňkü Abdullaň ýygyna düşüp alamançylyk edip, ýyl talap ýürün Habib Perwan näl. Innol gyzyl mama kerwala ziýarete gidip, Perwanyň gaýdan towa eden Habib Perwan. Olun adamlar ýagşylyk edip ýalkanmaly diýip namaz okap, gije gündü Hudaýa şokunyň oturan Habib Perwan. Tutuşan aşk sürmeýän günädigini ol saýgalar. Belkol aşyklaryň raýyny ýykyp, olar bir-birini aýyrmagyň agyr günädigini düşünýär. Gargalmagyň ýalkanmagyň diňe Habib Perwana baglylygyny Hazımrat goşunýardy. Sünnetde ulagynyň Habib Perwany Benewşäniň yrjagyny, onuň ýanyna öz pikirini geçirip biljegini ulaňýardy. Emma Benewşe de özüne ziýan edip ol pikir etmeýärdi. Umman Hazımrat uly alada batyp, ýüzüne aşağı salyp Habib Perwanyň kararyny garaşyp oturdy. Birden öz adyny tutup gyýgyrlaryny eşitip, ýüzüne galdyryna, gapydan da şerek boýunda olup gyýgyran Zapar ulan gözleşdi. Aýdan hay ýerinden turup, "Näme boldy, şo bolsun" diýip Hazımrat zaýa tarapy urady. Zaýyň sinnäkleri Habib Perwanyň nähili karara gelendigini intek aňmaýadylar. Hazımrat zaýa çagyryp, Habib Perwan näme etjekkä? Ýalgyrjakmyka? Çäri boljakmyka? Şaperi bir gapdarla gorkusyny gözlerini ýaşaýlap sadanaklap durdy. Zaparuly Hazımradyň ähliden ýaşylyklaryny ýatlap, kakasynyň emerekimde zabun adamdygyny bilip, iki gözüni onuň aýryp bilmän galpyldaýardy. Hazımrat kapydan salam berip geldi. Emma onuň salamyny hiç kim alman, öýdäkleň bary Habib Perwanyna garap durdy. Habib Perwan ýerinden turup Hazımradyň alkyny kırıp bardy da, onuň gözlerini çiňerlip seretdi. Özüniň gödekli ýogyn tedi bilen, "Siz şaperini haladyňyzmy? Benewşäniň siz hakda aýdýan sözler dogrymy?" diýip sorady. Hazımrat Perwanyň garşysynda merip durup, "Dogry" diýip jogap berdi. Habib Perwan şapere etdi. Hazımrady "Gogurýanyň şunmy?" diýip sorady. Şaper hizini çykyrman başyny atyp makullady. Indi näme murka diýip gorkup duran şaperi kakasynyň ýogyn tedi bilen, "Men garşy däldiň tüdüni eşitip, onuň aýagyna ýykyldy. Şowagtam onuň "Sag bol, kakazan" diýip iňçejik eşitdi. Zaparul hizini çykyrman begenjeniň kakasyny uzaklady. Hazımrat ýüzüne şaksaryp, "Sag bolun, Perwan aga. Siziň eden ýagşylygyňyzy hiç wagt unutman" diýdi. Erkegiň gülüp, aýalyň ağlap gepleýäninden gork diýilişi ýaly Benewşe, "Vay bagtym ýatdy. Balamy elimden allardım, onu görüp durmakdan mahrum boldum" diýip ağzy açyk sözläp başlady. Habib Perwan aýaryny seredip bir salam durdy, başyny ýykady. "Bar, oňşa ýarlaryň çagyrdy, nanmyşyr. Toýşaýyň tutuber" diýdi.
O günüň ertede Habib Pelwanyň howlusyna ulu toy boldy. Toya gelen mehmanlar Zafar ulynyň gelenini utdylar. Toýsy aýalgylar şapiriniň çykanyny utdylar. Şapiriniň daýaty bilen daýdaty ören köp sowut toy watan zalyp berdi. Ýene öýdüň gatkepi bilen daýaty merekede ýugunup teýipden çykdy. Toy gününiň ertede Habib Pelwan öýdüň garyndaşlaryny öçürüp Hazımrat bilen şapirini ýola salmak üçin hoşlaşdy. Soň Hazımrat uzaklap Aňruz tärin tapsaň görme görşe gelip durgun edi. İkatly bolup Hazımrat bilen şapiri howlun çykyp uranlaryny beni uşa ýene balamdan aýryldym diýip bodlap başlady. Habib Pelwan ýogyn gatkepi bilen "Ağlama, Pelwany düz tut, hele" diýip gaýgyryp aýagyny hayal süratdy. Begin anty. Owadan haýranyp uranlaryny Miratyň üstüne oturan şapiri gaňryla ýygyna öz owasyna seredip ulu-uludan demaldy. Onuň gara gözlerinden akýan göz ýaşy görüp Hazımrat watan terk edip gitmek aňsat menäme diýip pikirlendi. Han-ha şahy watyny pew edip suw düşünje ýaby. Han-ha üzümli haýatlar ýyzgaldy. Han-ha aňyrdy ýapynyň ýüzüne gonamçylyk görünýär. Garratasynyň mazarym şu ýerde ýatandyr. Gakasynyň ırdaguly agasy bilen harman alan ýerlerinden samany üşüp ýatyr. Onuň deňesinden geçip gitdiler. Innem owadan esli çykyp, ýaş töwütli akar suwun gatdyrly barýarlar. Ýelimden aýrylýan nep gaýgy etme, saglyk bolsa görme görşe gelir durur diýip Hazımrat ýaş gelini gowunyp berdi. Gelip turup bilsege gowda töli, ne bileýin diýip şapir başyny ýakardy. Ýol uzak, ýagyçylyk. Gelip gitmegem aňsat düşmedi. Gün orta ýerine goýulanyna Hazımrat bilen şapiri ganyny çeşmäniň başyna baryp düşdilerdi. Murtlok galtamanyň öldürilen tekisiniň üstüne oturup çeşmäniň serin suwy bilen nan ýediler. Öýläne çenni deýinzaldylar. Öýlenler ýola düşüp garanky mazary gatşandan soň bir katly garagull lepäniň uzak taşyndan aýrylyp howuzyň gatdalyny geçip Alamanyşy begin galasynyň günnäweri bilen ötüp obaga girdiler. Obada ot ozak ýok, ümdümlük, aýaýdynlyk. Bağ bakçyda az. Käç atmanyň gatdalyny gürjegönlik bar. Obanyň itleri ýürüş başlady. Gulaklary goýrugy kesip äpet bir agit gara çatmanyň gapsyndan turup uluwagardy bilen atlylara tarap ýeňdi. It ýürüp golay gelende garat gulaklaryny gyrapyp ýanky ite tarap birden okturly öli Ejem jigilerim tagaman oturum kalar diýip pikirde oturan Hazımrat ýalpy gözüni açyp eýerin gaşyndan ýapşany duýman galdy. Agit dolda dordan atyň deminden tapdy. İtlerin ýürýänini, atlaryň toýnak sesleriniň barga ýakynlýanyny eşitip, gara ýön gapsyna sekide ýatan nazar tylla duýdurmajak bolup, osul bilen ýok gözük ýorgonyň aşagyndan sowguryp çykdy-da, ýola tarap ýüredi. Uklan bolup ýatan tylla zatlaryň baryny duýup ýatyrdy. Nazar ýola baryp durany ikatlam onuň ýanyna saklandy. Hazımratyň sesi ýaldy. Tylla ýerinden döwgü galdy-da, başatgyjyna tanyp ýolulgady. Eýem atdan düşüp durlar. Nazar Hazımrat bilen görüşüp dur. Çetde duran baş ýaglyklaryny görüp tylla. "Haji, bu kim?" diýip sorady. Hazımrat gülümsirep, "Ol şapiri, geliniňiz" diýdi. Tylla guzoklap ýüzüni aýa tarap öwrüp şapira etdi. "Tügelemi, muňa godunlygyny edil peri ýalla." Perilen şafi allyp Hazımrat güldü. Gijeriň içinde olaryň dördüsem Hazımratlar tarapy urady. "Men gelnejemden boşlugym aljak" diýip tylla edil ýaş çaga ýal ýoňulgady. Hol aňyrda garalyp duran öýün gapsyna durup tyllanyň gyýgyrýan tereşdirdi. "Gelneje boşluk, oğlum Hazımrat gelin alyp geldi. Gelin agam del, durun bir peri." "Hani oğlum nirede?" "Hazımrat sen nirede?" diýip agajetli daýaýal ýerinden galyp hümürdi gelýän tarapylgady. Nazar atlardan ýady. Hazımrat bilen şapiri gary tarap urapdy. Ony ýança ýene gelip "Balam" diýip Hazımraty uzaklady. Soň şapirini uzaklady. "Balalarim, gele görüň" diýip şapiriniň goltugyny gyzyp gapa tarap alyp geldi. Berdimrat gelip Hazımrat bilen görüşdi. Gidizik Hazımrat gelip agasynyň boýnuna bökdi. Hazımrat onu götürüp gapa tarap geldi. "Men garaty elteýin, hem sadyk agadan bir zan alyp geleýin" diýip nazar etdi. Tylla duly geçip
Şemin ışığına öýde elle girmenin işletmeye başladı. İlki wada ýakyn. Soňa bakar barha daşgynrak boňşular topar gelip Hazımradım onun izzetine mutluýady. Sadık hirdar oğulları gelinleri bile gelip kutladılar. Sadık öýde oğulları bile gelip ýeke-ýekeden Hazımrat bile görüşdi. Gelinler barıp öýde oturan Şapiriniň eginini kakıp görüşip onun gapdyryna oturdular. Kaka, toýda edek näde diýip, oraýerli usullen Sadykdan sorady. Büçe mereke üýşünden soň toý etmäbilseň etme. Ýöne ilki Hazımradyň izzetiniň oğul üçin aýdan Hudaý ýoly janytyny kessin. Soň toý ediberiň diýip Sadyk jogap berdi. Kaka, garşy bolmasaňyz mene topal bagşylym çagyr aýtak diýen. Gaty oğlum, bagşy toýuň beregidir. Toý şuýlumly geçer. Ondan soňam duşmana haýbat. Topal bagşynyň teri begin galatyna arkaýyn ýeter. Ertir bütün gowanyna göreş tutturarys, at çapdyrarys. Bar sen topal bagşyny çagyr ber. Owada jarçy ber diýip Sadyk oğluny ýumyş buyurdy. Gizi ýaryna golaýlanyny gamaklaryň owasyny aýdymsal hem sag bol bagşy diýip gygyrlayan güýçli galmagal eşdilip başlady. Daşarda tekiniň üstüne ýatan döwletýar tirtegine dayandy. Durduly? Ukladyňmy? diýip gygyrdy. Ey ýok, aýdym diňläp ýatyryn diýip ol agatyna jogap berdi. Aýdymsal edil gamaklaryň owasyny diýip döwletýar durdural düşünürdi. Be, olar näme bir şahatdan ýaka? Ýöne mene şahatlyga ha diýer. Sen şoluň näme şahatlanýanyny bildip, döwletýar ine buyurdy. Häzir giderde bilip gelerýärin diýip durduly ýerinden turanyny. Ýok, özüň istem bolmaz. Erte bir güne olaryň owasyny gany çaýkajak bolup durdy. Bugün hem özüň olaryň öýlerine barjak bolýarmyň. Başga bir adam ýeber, diýdi. Durduly gidenden soň döwletýar oturup Sadygyň arkaýyndygyna haýran galdy. Suwlarynyň kesiljekdigini, suw üçin sewşe çykanlaryň gyryljakdygyny, ekinleriniň gurap, çağı suwlarynyň açlygy telewar ediljekdigini Sadyk öýren gowy bilip, ýene mesli etmegi näme alamatka? Nädip onuň aýdym diňlädi gelýärki? Senjikmi? Orusları tutunmalyň bolup, käpire aýat boljak bolýadyň. Indi seni o dünýäde cehennemde käpire aýat ederin. Döwletýaryň edip oturan bir pikirini başga bir owad böldi. Bijaň şeňne zar çekilýär diýip ol haýran galdy. Durduly gelip Pekin garatyna oturmadyna döwletýar ondan Bijanyň bir wagt şaky bizar näme hikaýaty bildiňmi diýip sorady. Sadyklar uly toý tutýarlar. O näme toýy? Hazımrat gulsulukdan gaýdyp gelipdir. Özüm gelin alyp gelipdir. Habib Pehlwanyň gaýdyny alyp gelipdir diýip durduly agatyna gurrun berdi. Öde şolu ulanjak gaty dowumyzy bolmagy şemeli. Näme hiledip gulsulukdan gasyp gaýdaýdyk diýip döwletýar öz ýanyny oýlandy. Ýok, gasyp gaýtmandyr. Kürtleň owasyny da ol ören köp edilmençilikler öküp halky talap beren bir topar galtamany gyrypdyr. Habib Pehlwanyň agasy ırdaguly bilen ýeli ýaragy uruşup, oň ýeriniň ullokan hanjaryny alanyny edil herkerden gaşyny, onu ýeňenini Mehmet gurrun edip bermedimi näme? Ýem bu gurrunlar näme ýaýlady? Sen bulatlar nerden eşitdiň diýip döwletýar geňirgenni. Gamaklaryň şahatlygynyň sebäbini bilip, ýeberin adamym. Hazımradyň gurrunyny dinläpdir. Hazımrat arada Iranyň gelip, garawymyň jümmüşinden Habib Pehlwanyň oğluny alyp gidipdirdi, onu atyn etme uçurtdyr. Ýene şoň üçin Habib Pehlwan onu silap, onu öz gyýdyny hem at ýara beripdir. Bäri gaýdyny terpaýlap onu urudypdyr diýip durduly agatyna gurrun edip berdi. Bu gurrunlar eşitenden soň özüniň Hazımradyň hyýanatçylygy ýadyna düşüp, onuň ýüregine howp ýenip başlady. O ýerinden döwgarlydy gylyjyny nakynny. Durduly, ýer diýip oğlunyň dergöden tarapy urady. Bu şu warşyny gün Hazımradyň üstüne geçipmike? Ola bolmaz diýip pikir etdi durduly. Kaka, beýle hyýaryň bolsa garnaşdyrmadan baryny habar edeli. Belki alamana gidýän nökerlemeden ýanymdalar diýip samrady. Döwletýar durdulynyň sözlerine ün bermän dergöden ýanyna baryp, dergöden gatyp kuta aklagyn. Menden biýdin ýekezi adamym içeri goýberýärmegin diýip hemlurdy. Onyan hazarçynyň batly sesi edil dergödäniň golyny eşdilip başlady. Ol haýbatly ses döwletýaryň ýennamyny tylladýady. Ay eşitdim eşitmedim diýmän ho. Suhan batyryň gul edilip, allygy düşüp satılıp giden Batyr oğlu Hazımrat
ulu awray bilen Eýrandan gelipdirler ho, özüne gerindigem getiripdir. Erti olar ulu toy tutýarlar ho, ulu keçidimen şo toya bara görüň ho. Özüne göwün etýän mergenler, perwanlar, ulu atyşyk ulu göreş boljakdyrlar ho. Atyna göwün etýän ýigitlerim barmaly, ulu sapşyk boljakdyrlar ho. Azymradyň elinden mekirlik bilen alynan melagat döwlet ýaryň ýadyna düşdi. Mawut şäkmen, hilkme telpek geyip, gyzyl şaýryň gyýynlyk gylyş takanyp döwlet ýar ogadan melat atlanyp, uly mereken bärsini haýbat atyp barýady. Toýda melat sapdyrýady. Döwlet ýar ýertirim toýa melatly bararmyka. Melatyň ýetiniň Azymratdygyny ýyl bilýär. Ýönunyň näme hil ýoldan döwlet ýaryň eline düşenini göre hiç kim bilenok. Owada halka ýaýran melat öz eýetiniň toýuny sapmasa näme hil bolar? Ähli syryň ýyly aşgar bolan ähtimal. Ol toýa barmalymy dälmi? Baraýanyna näme hil barmaly? At sapmaga barmalymy? Ýa-da adam. Bu zatlar pikir edip, döwletýar howlunyň gaýry başyragyna gulaý baryp aýak çekdi. Birden onuň gözi guýa düşdi. Jereniň ölüşi oň gödüňe geldi. Onuň ýüregi ýarlan ýar bolup öýüne tarap bolady. Azymrat ganalar, jereniň arnylar. Döwletýar aýyň gapsyna baryp aýak çekdi. Durdury. Gitdi ähli garyndaşlarymyzy, nökerlerim ertile çagyr. Mühim işler hakkında geňeşeliň diýip, ol aýyň gapsyna çekiň üstüne geçip, ýerek düşükçäň üstüne gyşardy. Ertir toýa gelmelidir diýip, ýary giýen tuğruplar adamlar dagady. Sadyk gül uraz geldi, iň soňga galdy. Ýigitler, ahmal bolmaň. Döwletýar biziň suw nowatymyz gelerinde garaşman, ertir toýumyz gana çaýkamaga da syranmagy gaty ihtimaldyr. Ýöne ahmal bolmaň ýigitler, atyňyzam gylyjyňyzam taýýar bolsun diýip, Azymrady nazary we beýlik garyndaşlaryna gaýta-gaýtadan tapşyryp sadygym ogullarla gaýtdy. Azymrat nazary atyň ýatagyna goýrak bir ýere çagyryp, öýdäkileň hiç birini eşitdirmän. Men sady agdagynyň ýüzüňizden geçip bilmän toý etmäge razy bolaýdym göli. Emma bir topar mazlumlary, Eýran satylan ýuşun bir bodogonyň ýaş gyýlarynyň aryny, agyr durmasda bilmän gurban bolan, jeriniň ganyny alman meniň toý etmek ýarym ýokdy diýip, ol öz pikirini dostuna aýtdy. Aryň alman toý edeniňe gaty ynanýarmy? diýip nazar sorady. Gaty ynanýar. Gel onu toýdan öňürtü. Şu güýje teň aryň alaly. Ýöne sadyk agyr ady bolarmy kadip nazar ikirjinglendi. Oňa duýdurmaz. O bildi bizi ýaman käýýär. Onuň bilmejek manam ýok. Kendi döwletýardan melatyny ýaragyň aljak bolsaň, ýödüni öldürjek bolsaň, senin o nedeni işin ähli boldy. Sadyk agada biler diýip, nazar ýoldaşynyň pikirini garaş boldy. Başaryp bir iş etsek sadyk agada garaş bolmaz. Heýi, olam döwletýar halap duran nädir? Ýör aralmagy gidelim diýip Azymrat teklip etdi. Ýör saňa ýoldaş bolayyn diýip, nazaram Azymradyň sözüne garşylyk görkezip bilmedi. Bu wagtlar öýdäkileň hemmesi Azymradyň ejetem jigilerim şapary bilen tylla da uka gitdi. Hiç kime duýdurman, Azymrat bilen nazar atlandy. Gizelikde owadan oňul saýlanman, ben galasynyň bir gapdyna baryp, mele aty gala ýanaşdyryp, Azymrat eýeriň üstüne ýör goýuna galanny, diýwaryň ýokarsyna eli çara etdi. Ol iki eliniň güýji bilen galanyň üstüne çykyp, atlaýan oturdy da nazara tarap egirip, atlaryň ikisinem hal tutlaryň arasyna daň diýdi. Nazar atlaryň daňyp gelenden soň galanyň üstünden gaty egirip elini tutýan Azymrady öz ýerine ýetirjek bolup, ýökçesini näme çygarlyrda bolmady. Soň uly daş aýagyna şagyny goýup, nazar Azymradyň eline ýetirdi. Azymrat onuň elinden çekip nazar galanyň üstüne durmaşdyrdy. Özü bolsa galanyň iç süýüne syrylyp düşdi. Melatyň Azymrady göz düşdi. Ýatagyna ýa-da adamlarda guloklaryny ýapyryp topulýan at salazy hokurany da oňa tarapy urdy. Azymrat baryp atynyň boýuny sypady, maňlaýyna oşady. Oglunyň o başyna düşüp, döwletýaryň a goýuna tarap gelýän bir ýoldaşy häzirlikçe diňe mela atdyn maşwa görün jemenine ýokdy. Azymrat atynyň agyrynyň deňetine ýang ýetenine wagyrda daýaw aly köpek oň üstüne oturuldy. Azymrat Damasykda ýatyran gylyjyny talanna, daýaw köpek waňkyrmagy ýetişmedi. Kellesi bilen göwresi iki para boldy. Agyň gapsyna biri çarrak üskün jürüdi.
Hazımrat dagy atyň agyryna gabat bolup begililer. Döwletýarym surşýarly diýip Hazımrat salapşyrdy. Bir özü bolsa ýagşyly. Köpçülük bolmasara bor diýip nazar aradary çavuş çakdy. Agyryň gapdalyna mele atyň eýri swapdary bar. Hazımrat aty ýerledi. Soň ýene garaşdylar. Hiç ýerde adam görünmek. İki ýoldaş ýuwaşçydan ädip agyň gapdalyny baryp kapat etdiler. Tekirin üstüne bir adam ýatyr. Çalarazık horlaýar. Hazımrat usullyn baryp oýatyny güýnü etdi. Ýazy çekki hünklerini görenden onuň kimdigini tanady. Şo zalim. Hazımrat sagel bilen onuň bokurdagyny puta gassy. Nazaram onuň ikelini tutdy. Soň agyzyna ýeski dykyp ellerini meňzeden aldylar. Döwletýarym geyimlerini almak üçin Hazımrat agyny usullyn girdi. Dulun asly gylyjy ýabadan asyran mawut şäkmenden gara köl telpek alyp Hazımratda çykdy. Döwletýar dik turup telpek başyna giydirip şäkmenem ýegirini atdylar-da gylyjy boýnuna asdylar. Atyň agyryna goly eltip durdular. Nagar aty ýitdi. Ýöňden Hazımrat bilen döwletýar ýanaşyk görüp dergäe tarap geldiler. Hazımrat ýalaňyz söwgür pysagy döwletýaryň bykyna direp başyna ýoşudan. Aýagyny azyk dyşygatdyň, ýöldüňdir diýdi. Döwletýaryň bir adam bilen ýanaşyk görüp ýetip gelýändiň erkek oturun dergäden derw ýerinden turup dergäe ýanaşdy. Erkek döwletýarly Hazımrat ýanaşyk görüp dergäden çykdy. Olaryň ýygy bilen melaty ýydyp nazarym dergäden çykyp barýaka batyrak ses bilen dergädäni baglaý diýip sakça tapşyrdy. Dergäden içinden puta ýapandan soň Hazımrat da galanyň şunkyna baryp döwletýar ata münürip iki aýagyny bolsa atyň garnyň aşagyndan puta satyp öz atlarynyň ýanyna bardylar. Nazar atlaryndan soň üstü döwletýarly melaty goşun aldy. Hazımratam Habib Pelwanyň melatyna münüdi. Obanyň gulma tarapyndaky ekrançylyň arasy bilen atlaryny sürüp gitdiler. Ekrançylyň aňyr başyndan geçýän kidijik ýatdan gamaklaryň ýerine aýda iki kidek suwak ýady. O ýabyň gyrasyndan şol obanyň oglanlary suwa düşer ýaly şuňurlyk galypdy. Ullokan ýeke tut göwürip otyrdy. Onuň saýasyna kiçirek teki bardy. Biriň adyny ýeke tut diýdiler. Öýleriniň şagyryndan başlap ýeke tutuň şuňurlygyny nazaram Hazımratam köp gedek suwa düşüpdiler. Hazımrat dagy üç atly bolup ýeke tutuň gapdalyny aýak çekdiler. Inni näetmelden sonra bilen ýigitler bir-birlerini güýnü etdiler. Döwletýar nähir 20 adam bolsa, meniň muny öldürmäge hakym ýok. Bir meni Abdullah Serkerde hatdy. Meniň muny ýakdyp uredip satmagy hakym bar. Bir meni köp horluk edip etdi. Meniň muny horlamagy hakym bar. Emma öldürmäge hakym ýok. Bir meniň atym aldy. Ene öz atym ölüme goşdy. Bir meniň gylyjymyň gitmegine sebäp boldy. Onuň deregine men hol eginin asyran gazyl şaýlyň gynlygyny sylalaryn. Bir meniň gelinligimiň ölmegine sebäp boldy. Jerenin täk meniň kanuny gelinim däldi. Jeren meniň garnaşym. Emma garnaşyr garnaşym däl. Şonuň üçin meniň bu adamy öldürmäge hakym ýok. Men näk ganetçek däl. Kıyamatda beni jiýsin, gareşe bolmak islämek. Onu ne etmeli? Öldürmeli diýip nazar sorady. Bu adam jereniň ölmegine sebäp boldy. Şonuň üçin sen atyň sapdyryp gitdi, biri dagan alyp gel. O ýöl istese mundan öz gyýdynyň ganyny alsyn. İstese munyň ýadygyny geçdin, diýip Hazımrat nazar obaý berdi. Aradan biraz salym geçdi öli, atyň üstüne oturan ýerinden döwletýar bir zat aýtjagyny düşünürdi. Hazımrat atdan ýöküp düşdi-de öz atyny daňdy. Soň melaton daňyp, döwletýar atdan düşürip, iteklep getirip sekiniň üstüne oturtdy-da agynyň eskini aýyrdy. Sag bolun inim. Sizde adam kärçilik bar eken. Siziň aýdanda atlaryňyň bary dogry. Sizi köp horluk edip etdim. Menim günämi bagyşladyňyz sag bolun diýip, gijaryň üçin döwletýar aglan ýar edip sedem sanmadyp gürledi. Bir salym dymyş oturdular. Döwletýar durup bilmän ýene sözlemäge başlady. Menim günäm bilen siziň atyňyzam, ýaraňyzam gitdi. Ine atyňyz özüňize gowuşdy. Ýaraňyzam kurtlar alypdyr. Onuň deregine de men gylyjymy alyp razy bolun. Yeni dymyşlyk başlandy. Döwletýar bir zat diýjek ýaly bolup gowsun ýa. Emma her gezek ýene oturýar. Yine näme aýtmakçy diýip Hazımrat sorady. Siz haýra sowaba, dine şeriýete düşünýän ekeniňiz. Men günämi geçdiňiz. Ýöne meres çöpün o zatlary düşünmez. Maňa gahyr gelip duranlar.
men size Eýran pulundan 1000 tümün kümüş pul bereyin. O çapon sizin diýeniňiz eder. Men oňa öldürtmän saklan, diýip döwletçiler Hazımrat ýalbaryp başlady. Meni para alyp ikraryny satyp beren ýeksurun öýtdiňmi? Onuň gül ýaly gyýdanyň ölümine sen sebäp boldun. Şoň üçin meri dagan seni öldürmäge haky bar. Sen jiriniň basyp gyýdan ýerine diýen ok. Goýun kakasy seni öldürsün. Beýle diýmän, ol hukman meni öldür. Men oňa öldürtmeseňi ähli malym mülküm size bereyin, diýip döwletçiler ýene ýalbarmagy, aglamagy durdy. Daň atyp başlaryna biratleriň has gulaýa gelenini Hazımrat görüp nazar bilen Merit Soponyň ata artlaşyp gelýän naňdy da ol ýene döwletçileriň agdyna esgen atdy. Sopon atdan düşüp Hazımrat bilen müýünlik hem gadyrly salamlaşdy. Onyan saatyndan nazarym tekeniň garasyna girildi. Biri dagy ene sizin gyýdyňyz jeriniň ölümine sebäp bolan haramzada döwletçiler. Onuň elini aňypşy şol ýerek getirdik. Ganyňlar siziňiz başla berin, diýip Hazımrat döwletçilerin ýanyna ýerli. Garry Sopon gahar bilen eli arkasyna daňly döwletçilere seretdi dep pysagyny hyryp ýoňa topuldy. Onuň ýakyny bar fakynny. Pysa gurmady. Pysagyny ýene gyýyna saldy. Jeriniň ölüminiň ilk günleri döwletçiler şonuň ýaly şola ýerde ele düşen bolsa, garraty gül ýaly gyýdynyň helak bolunmagy üçin eller daňylyga dälen bolsa, bu zalimy ol para ederdi. Emma häzir ara wagt aralaşdy. Yangyn yürekler bir düşüşdi. Aýa dokan mollu, Allah'dan bildiğin çöp başı gymyrlamaz. Barsa Allah tarapyndyr diýip Soponyň gulaklaryny kamata getirdi. Bata gelen adamlar aýa dokulandan ne öýdüli gyýdy. Olurlun ýazgys şeýlidir diýip gidýärdi. Bu ýagdaýlar garry ata bir täsirden bolmagy şemeli. Onun başga da eller arkadan daňyly adam ýene. Eger ol ganlaryň da bolsa öldürmegiň namarçylykdygyny, günädigini ol bet düşünýärdi. Sopon adazyk durup, pysagyny gyýyna salandan soň bir hili gyrık ses bilen ýuwşadan. Oglanlar, men bu haramdadany öldürip günäsini galyp biljekdir. Meniň jeren janymy hiç kim öldürmedi. Ol özüni asyp öz janyny öz kastetdi. Gaýra çekildi. Onuň köni derdi bolgap, ýüreginiň ösügi todu täzin ýandy. Ol hamsyp jeren jan bağlam diýip ikilini ýüzüne tutup aglap ýüzüne görlüdi. Oba tarap gat-gat ýürep gitdi. Jahan madal ýagtyldy. Gorkusyna sanra oturan döwletçiler Soponyň gidenini görüp öýüni dürtedi. Paşşyk burnu bilen sesli demaldy. Hazımrat onuň ýüzüne gahyrly garady. Bu gany şerin giden etmiş öýren kıyandyr. Obamyzyň iň gödül gyýdym munyň elinden öldü. Men özüm bu wagt gulçulukda helak bolmaldym. Bu zalim öýren köp ýene gyýdyndan atan oğluna ayırdy. Şol mazlumlaryň göz ýaşy üçin men bir de ýuta jeda berjek. Men bir neçe terehim bilmez. Han nazar aýt. Muny şu taýdan apaýynmy? Ya gyrış bilen çapaýynmy diýip ol ýoldaşyna sorady. Nazar sagyndy. Bir de ýuty asmagam, çapmagam, ýöne göli diýipdimdi. Hazımrat galyp bilen baryp sanra oturan döwletçilerin ýakadyndan sag ellerini tutup onu dik kaldırdı da yüzünü kavlaya vurup onu çök oturttu. İki elini çözdü. Gıymırlaysan, sapım ederin, deyip on ağzından keskin ayırıp sandı. Gılızınam yalan açlap sag elini aldı. Korkusuna döwletçilerin renki açıp yüzü aktan oldu. Hazımrat batıl ses bilen, Habib Pelwanın obasını eden Alamanın, sen en sonki Alamanındır. Gaydıp Alamansılık etmen deyip, Allah Teala'nın adından 3 gerek andiç, dedi. Öldürülür ödüp zöhresi yarılan döwletçiler, bir vada özüne gelip bilmeyen ank-tank olup durdu. Soňam 40 sanlyk ses bilen gaydıp Alamansılık etmejegime Allah Teala'nın adından andiç ýanip, ol 3 gerek zordan gaýtardy. Ýeriň ýerini, suwuny zorlap alman deyip, Allah Teala'nın adından 3 gerek andiç, deyip Hazımrat ýene batlyga girdi. Ýeriň ýerini, suwuny zorlap almajagyma Allah Teala'nın adından andiç ýanip, olny hasam sanra 3 gerek gaýtardy.
gaýdyp yara götürüp, ýylyňa nöker türkäp ýeriniň örtüm boýnuň ýolaryn, diýip Hazımrat gahar bilen döwlet ýaryn güldüne zabsyny. Onuň gyzyl saýlyn gahanly gylyjyny aldy. Onuň gyzyl saýlyn gyýyndy gylyjyny aldy. Soň baryp öz milatyny atlandy da oba tarap sürdi. Öz atyny minip, Habib Pelguanyň milatyny goşun alyp, nazaran ýoldaşynyň eýri bilen ýola düşdi. Döwletýar henidim özüne oňry gelip bilmän tanraklap, şäkmenni ýeginni geyip tütönöklep ýöz galatyna tarap urady. Gylgandy. Garry Hirdar erti namazynyň has ýer turupdyr. Ol howrukman elini künnüň alyp öýünden biraz saýlanyp ýaş tutlaryň aşagyna turup tär atyldy. Hazımradyň sagaman gulçulukdan abry bilen gelin alyp gelen ýatlap Hudaýa 100.000 şükür. Inim sagaman gaýdyp geldi diýip ýerine alanyna at töneklarynyň sesini eşitdi. Bu atlylar gelýärler. Dangdanlar bir nämen hikayet kadyp usullan seretdi. Zahan ýaňy ýagtylyp başlatdy. Ferdar ýöňden gelýän milatlyny gördi. At Hazımradyň milaty. Üstündäki döwletýär begdäli Hazımrat ýaly. Ýaş gitdigi adamyň gözleri kütülýär. Emma Garry Ferdaryň tedribeli gözleri, zahan on şokly ýagyty bolmady, ara asygragym boldy, kimin kimdigini asyk kefikledi. Atlylar golaya gelýän şaýlar Garry Ferdar garaşdy. Olar deňe gelende saýap, "Doroň" diýip gaýgyrdy. Hazımradam nazaram gaýgyrýan adamyň kimdigini tedinden tanap atyň başyny çekdiler. Garry Ferdar tutlaryň arasyndan çykyp, olaň ýanyna bardy. Sagyrgamanyň tutulýan gözü, "Melaty näme edip ele sallaňyz?" diýip sorady. Sağlığa. Sizi geňeşmärimiz üçin bekäýemen. Atmenki. Şoň üçin döwletýardan öz atmalym diýip. Hazımrat edil ağasyndan ötünüş soraýan ýalyp ýören Muraýym jogap berdi. Hazımratyň geline gyýynyna altyn şaýryň gylyjy güýz haklaşan madyna onuň kimminkidigini tanap goja geňerdenini. "Bu gylyjym sizinkimi?" diýip goja gaharly sorady. "Begmen tatanyna gylyjymyň bile tatan eken. Şonuň derine menim oň öz gylyjyny aldym" diýip Hazımrat ýöne köýje jogap berdi. "Siziň bu jogabyňyz bolanok. Başyna laýmasaň beg beýle at bilen gylyjy size beräýmez. Meniň soragyma dogry jogap beriň. Öldürdiňizmi?" diýip saýap gaharly sorady. Hazımrat o soragy ýeki jagyldy. "Ýok" diýip jogap berdi. "Ölüşük uruş bolarlymy? Ýagdaý näme hillip Serdarsyn bilen sorady. "Ölüşük bolanok. Urşam bolmasa gerek" diýip Hazımrat jogap berdi. Garry Ferdar bularyň gepine kän ynam etmedi. "Men namazymy okap, size barýansam, gamaklaň ärisini gapyňyza düşüriň. Soň bolan işleň baryny bir uçdan olaň arasyna maňa gurrun berersiňiz. Baryň, gidiberiň" diýip Garry Ferdar öýüne tarap urady. Hazımrat bilen nazar atlaryny dükürdedip gapa baranlaryny Berdimrat ylgap taşykdy. "Biriň milatymyz, Hazımrat kaka, bir milatymyzy nereden aldyň? Ya döwletýär begiň öýüdi beräýdimi?" diýip begençi sorady. Hazımrat atdan böküp düşdi-de, oň soragyna jogap bermän, "Berdimrat, bar şäkmeniň telpegini giyip geldi." Ol intine buyurdy. Berdimrat telpegini şäkmenini giyip birilem guşap taşykdy. Hazımrat höwes bilen intine seretdi. 15 ýaşly ýigidiň ýigit kemi ýok. Ýöne aýazyklar ýalaňaç. "Berdimrat, daýatyň bilen sarıgyny dolaw bilen gelnejiňden alyp geldi. Gazyň suw aýagyny ýuw. Soň mazal tüpürüp geýdip, ýenesini ýene öýüýe berdi." Nazar öz doraty bilen Hazımradyň eýranyň getiren miratyny tebirede dank geldi. Onyansa Berdimrat taşykdy. Begenjinden dylym edip garşy-garşy täze sargyna teredi. "Olaýjak, onha haýdy men özümem ulalyryn. Taňry ýalkadan" diýip Berdimrat sarık elinden alnar öýdüp, gözlerini tegelep agasyna gorkul teretdi. "Otly bolsun, tügeleme, gaty gowy gelişýär" diýip nazaryň arkasyna gakdy. "Me, saňa begilen götürýän gylyjy" diýip Hazımrat altyn şaýryň gylyjy intiniň eginden atdy. "Ine, melatam başy üretenki. Saptırıp gitti gamaklar tiresinin ersini çağır. Häzir gelmeli. Sadık tam çağır ya diýip Berdimrat ata mindirip ýerinden teredip galdy. Tügelemi. Ula adam bolupdyr. Ýöne gylyjynyň bagy bilen atyň üýüňizini gysgaldyp, ýödüne laýyk etmeli. Nazar ýoldaşyna teretdi. Olaryň işaňsat. Ýöne toýda 2 merat saptırıp Habib Pelguanyň atynyň aýagyny barlap üräsek, nähil bolar diýip Hazımrat ýoldaşyny sorady.
Ýokly. Mela tabi pehlwanyň atyna zygam etdirmez. Ýani ýok. 2 dogan 2 melat çapdyryň. Bidem goň süret tomaşa edeli. Hem gelenine begenip ýören ýigit. At bilen gylyjam alandan soň begenjene guş bolup usajak bolýar diýip ýöwes bir nazar güldü. Ýörtelerin aşagyna işarely. Adamda ýyňyança azasyk erkilip gözümiziň awsyny bilmezmi käk diýip Hazrat maslahat saldy. Gapyň aldynda Fekiniň aňardy, giň telerdi. Telerin aşagyna 2 tane adam ýatýar. Gapdallaryna bir tamdyra bar. Bu uklap yatanlaryň bir sakkallyk topal bagşydy. Beýlek gara takkal, murtlugam urady geldiken. Hazrat dagam barıp olan gapdalyndan keçen üstüne geçirdiler. Hazratyň garnaşlary gündügümaka 2-den 3-den gelip başladylar. Garry sadyk gelip, telerin aşagyna eýem uklap yatan Hazrat bilen nazar berdi. Giýje ýatmandylar. Goý bir ad ýatyp, dinişlerini alsınlar diýip, ýöz inler bilen ýeken görüşdi. Soň kelýänlerim salam berip gelip, ilki bilen öz serdarlarla görüşip, soň beýlekler bilen görüşýärdiler. Hem sadyk ýaşy oturman soň, olarym oturman on gapdyny durýardylar. Melat sürüp gelýän Berdimrady sadygyň göz düşdi. Ol gele-gelmän atdan ýokup düşdi-de, ony ýatagyna baglap gelip, "Salam aleykum" diýip, ilki sadyk aga bilen, soň gelenler bilen edil uladym ýaly edip görüşdi. Bir ýaş ýetginjige gon süret ýynep duran gozy, "Berdimrat, köşegim, bu ogudan gylyjy nireden edindiň?" diýip sorady. "Atam, bu gylyjym hem melatam Hazrat kakam maňa sowut etdi" diýip ýerşap jogap berdi. "Gylyjyňy toýlarda dakynmak, atyny ýaraşlarda çapmak nähip etsin köşek" diýdi. Onuň täzeje galylbaş çargyna teredip, "Gutly bolsun, onu Hazrat kakam berdimi?" diýip sorady. "Berekella oglum, senden gönenen bolmandyr." Sadyk Berdimradyň bedigli gylyjyny teredip gaýgylydymdy. Onýança onuň ortanjy ogullary Gurbanygellik hem Amangellik göterip bilen güllü täze keçelerini, hallaryny götürüp Fekiniň üstüne, teleriň töwereklaryny tertipledip düşäp çykdylar. Onuň sara atly oguly bolsa, bir temel ýoga jydyp geldi. "Berdimrat, hany ol senem gitdi, nazarlaň gapsyna bir goýun bar. Onu alyp gel" diýip ýaşuly begençli gyryp duran ýigidek şäher etdi. Gurban geldi. "Oglum, Hazratyňyň goýunlaryňdy, şüç goýuny soý beriň. Gelinlerde çörek pişirdiň. Gelinlere de çörek pişirdiň. Toýçy märeke dogram beräýek bolar" diýdi. Geljekler gelişäýdi diýen diýip, Serdar Fekiniň üstüne geçip oturdy-da, galynlara da oturmagy ruhsat berdi. Serdaryň ýahly garnaşlary Fekiniň üstüne tegelen oturdular. Diňe bir ýaşulraklar däl. Öz serdarlarynyň gylygyna biret ýigitlerim onuň ýüzünden, gepleşinden bir gökim mesele aýtşykdyny aňýady. Sonuň şeýle bu oturanlaryň biriniň sesini çykmaýady. Seýirgin hatara oturan öýleriň gapylaryny, telerleriň aşaklaryny suglap, süpürip ýören gelinlerim, tamdyrlarda ot goýberip, ýa çörek pişirip oturan aýallarym, bir zady aňlaýan ýaly gülüşmeýärdilerim, gepleşmeýärdilerim. Tirämiziň edermen ogly Hazratyň bir ýerde eýrana da bitiren ýagyrt işleri biziň barymyz üçin ulagabra ýolly. Bugünkü toýdyňa onuň gelin alany üçin näl? Biziň ählimiz üçin, gazagan nowamyz üçin hem abraýly toýdur. Obamyzyň içinde zar çekdirip, döwletýar biziň galasynyň dergösiniň agdyny da zarçy gyýgyrdy. Beýle kobolada ýaşaýan tanyş dost ýarlarymyzy çakyrykçy berdi. Ýöri töýedim giýjäň içinde gidip, Polatran çagyryp geldim. Hazratyň batyrlygyny, mertligini hyýlap, Habib pehlwanyň onu gulçulukdan boşadynyň, Hazratyň gümüň jümmüşinden Habib pehlwanyň ogulyny ogurlap gidip, enatasyny onu gowşurynyň. Maşat ýoluny sapawlap birin reme watly güýçli altamany Hazratyň ýok edendim. Polatran oňa tülýän eken. Saglyk golda Huda ýol berdi. Biz bu toýmyzy mergene matyşdyrar, atam çapdyrar, göreşem tutdurar. Bu atlar üçin köp baýraklar bermeli bolar. O beriljek baýraklarym ähli garnaşlar bolup, özümiz tapmaly bolarys. Her kim başardygyndan düýümi, halymy, goýunmy, agar çäkmenmi, sütük guşokmy garaz, öz göwünden üskaranlaryny häziriň gözüne gidip şu ýere getirdim. Biziň aramyzda garypmyz eken. Olar ýarlar 2-1-3 bolubam baýrak getirdi bolar. Has garyp, ýetim ýetirler hiç tat bermede bolar. Her kim öz abraýymyz üçin gaýrat edip,
göwünden ıskarandadyny şu ýere getirmeli. Meňe bir maç eşegim var. Şonu beremesem, sebäbi kurretini minişe ýarapdyr diýip Meret çapan ýerinden turdy. Oturanlar gülüşdiler. Meret, eşegem bayrak vermek bolar. Ona eşek ýaraşdyrlany berýär. Ýönen tek agazy otur. Gitmeli bolan wagty men özüm urup bererim diýip sadak onu oturtdy. Gize Hazımrat bilen nazar gidip döwletýaryň ýerinden mele aty hem onuň altyn şaýlyň gyýynly gylyjyny alypdyrlar. O zatlar näme hiledip alypdyrlar? Onu öldürüp alypmydyrlar? Ýenisi alypmydyrlar? Ya ugurlapmydyrlar? Onu sözüni menen tek bilemok. Ýöne döwletýar o zatlary öz iradysyny bilen bermäänini gören açyk bilýän. Döwletýaryň üstüne gidenlerine olar sizden bilen gittirermi? Şeýle geçecek diýip size geňiştarmydylarmy diýip Gurbangeli geňler sorady. Ýok, maňa geňiştarany oklar. Garnaşdardymdylar. Birdenim ýerlerden aradary wagyrda başladylar. Sizden geňişmän beýliş etmekleri bolanok. Oglum olar ırtaraş berler. Hatarly ýa ýurup durlar. Olar biziň toýumuzy bulaýmasalar ýagşy diýip Hazımradyň kakasynyň doguna ulany Murat Aksakal başyny ýaýkady. Murat aga siz dogry aýdýaňyz. Olar biziň toýumuzy bular. Soň şünem häzir öýüňize gidip bayraklyrak zat getirseňiz-de, ýara şaýyňyzam mazal tutup geliň. Armanlyk alay malyň diýip Serdar tapşyrdy. Ýene ara adamyşlyk düşdi. Gapyda tekin üstüne oturan erkek adamlaryň bu gürrüňlerini garyda oturan şaperim, beýlek aýallaryň eşitip gorkuş otyrdy. Hazımradyň gejeki elek elemesini goýup ýuwuşa tesbilen. "Gezi perdendime ýaňy duşdum" diýip sözüniň ýygyny aýtman, gyýyňyzynyň uzy bilen gözüni tepirdi. Meret çöpün giýje kören zatlaryny aýtmak üçin ýerinden turdy. Men aýtsam, birden Hazımrat gatyr aýmasinden pikir göwüne getirip, "Näme diýjegini bilmän. Gitmäge urusatmy" diýip sadak Serdar etdi. Pes boýly Murat Aksakkal oturan ýerine gaýgyrdy. "Çopon, dur entek, aşağı otur" diýip Meret oturtdy. Sadak, olar han at bilen aşagyna ýatyr. Olar goýup, at bilen gylyjy döwletýar begden nähir edip alanlyklaryny eşitdiň. Meselen aňyrsyna mazar gözümizi ýetirip, ondan soň şaýmy solyň diýdi. Murat aga dogry aýdýa. Hazımrat turup ondan soramak gerek diýip, aňyrda goýun soýup durun Amangildi gaýgyrdy. "Kaka, urusat ber, men turdyň" diýip Gurbangeli ýerinden turdy. "Ýok oglum. Hazımraty turdymy? Ol ören uluk ýol geçip gaty ýadandyr. Uzun ýygyda ýatman ýaň gelip ýatdy. Iň gowy nazar turdy. Ol hemmesini aýdyr" diýip sadyk ogluny urusat berdi. Gurbangeli baryp nazar turmagy durunny. Gurbangeli oýanyp derew topal başyna ýördi. Nazar düş köp ýatolmagy şemeli. Ol döwü galyp töweregini üçin adamlar gözüni aýrady. "Näme boldy? Näme? Han Hazımrat" diýip sorady. Soň Hazımratyň uklap ýatanyny görüp aşağı oturjak boldy. "Hani köşek, bärik gel. Ine şu ýerde otur" diýip sadyk öz gapdyryny oňa ýer berip nazar oturtdy. "Hani giýjekden işleňleri bile görüň edip ber" diýdi. Nazar bir uçdun. Döwletýaryň galasyna giýilişlerinden başlap, ähli dini işleriniň baryny aýtdy. Garnaşlar, seslerini çıkarman Hazımrat dagyn eden işlerini ören, geň almak görediň dediler. Tuğudun şagazından goyun atıp, ağız şegetini çöşläp turan Amangeli dikine galyp, "Mere dagy, öldürseň bolmadym ol gany şeni" diýip gaýgyrdy. Kawlasyny baktyryp, şeköy düşürüp, Hazımrat oňa anlyşdyran bolsa, gatyň bolupdyr. Innol hiç kim bilen uruşmady. Alamançyga da gitmeli diýip Gurbangeli ýeňillik göredýärdi. Oň antyna ynanyp bolmaz. Eger diýip Murat Aksakkal başyny ýaýkady. Kawlasyny baktyryp, o diýýüň damagyny salmaly ekenini olar gerli ýugunmagy dutdy. Indi ruhsatdyr. Öýüňize baryp berjek bayragyňyzy getiriň. Ýara şaýyňyzdan bir kemi tutup geliň diýip garry Serdar garnaşlaryny ulady. Hazımrat oýanyp gözüni açdy. Gapdyryny ýatan ýoldaşyna nazar ýok. Ol dik oturunmady. Sadyk aga gözleşenden turup salam berdi. Ýanyna baryp elleşip görüşdi. "Sadyk aga, sana bir sowgatçaga getiripdim göre, şu hiç kim ýokka getirip bereýin" diýip öýülgadi. Öýde şaperiň ýepil galypdyr. Oňa salam berdi. Ujoklap,
salaca oşady. Gize işli boldum bagışla diýdi. Gize döwletýarlara baryp, "Näme edenini meni ýen bilýän." Iň soňunda kıwlasyna bakdyryp, "Eýrana Kürtlüň üstüne Alamany gitmen nidirip anlaşdyrıpsyň" diýip, "Edin işleriniň baryny şapyr aýdyp başlady. Sen bu zatlar nereden bilýän? Nadardan eşitdiňmi?" diýip, Hazymrat onu gytsap başlady. Şapyry, Hazymratyň garyndaşlarynyň gapyda geçiren mejlislerini, o mejlisde giýjeki ähledin işler hakkynda nazaryň bilen görnüňlerini birin oňa görnüň edip berdi. Häzirem olar begüle uruşmak üçin öýleriniň ýara getirmäge etdi diýip, Şapyry onu habardar etdi. Hazymrat bu zatlary bilenden soň, gözüniň içinden Şapyrynyň daýatynyň birini şäkmenini alyp, goldaşykdy-da, getirip sadagyň ýerine atdy. Soňal, "Hani, sadaga, ýeňlenip ýeriňizden turuň. Laýyk bolaýarym-ka göreli" diýdi. Garry Ferdar ýerinden turup şäkmeni giydi. Edil şaga ýaly begenip, sessiz gülüp, gyýşarla üst başyna etdi. Kürt hanlarynyň giýýän şäkmeni. Ören gowy gelişdi. Gutly bolsun agam diýip, ol sada gutlady. Ferdar şäkmeni seredip duran ýerinden, "Sawolinem, Taňry ýalkasyny" diýip, parawuzlaryny ýakalaryny seredi. Gazyň aşagyna osalyp duran nazary Hazymrat ýanyna çagyrdy. Ol bärik urandan goja gözleşip, "Sada aga, şeýle tanar ýarylmaňyz" diýip ýylgyrdy. "Gutly bolsun be, şäkmen nagdýal eken. Toýlarda yemek nesip etsin. Berekelle Hazymrat. Sene obamyzyň iň ýaşy ýigidi bilen iň ýaşuly Ferdaryny şowa edip begenlerdiň. Durunna senin begenreýinip, Hazymrat bu şowyny ysyrlan ýalpylap duran sapanyçanyň birini nazar tutdy. Iň ýaşy kişi bilen iň ýaşuly ýigidi sowgat beren bolsam, al biýem saňa. Ulule kişiň arasyndaky ýigidi diýdi. Begenjinden ýylgyryp duran nazar ýalpyllyk sapanyçany alyp, elini öwürüp eýresini bilen seredip duran ýerinden, "Şäkmenimmi? Atymym? Gyldysymmy? Ine bir ýara öwüli tüýs maňa gereklat. Sag boldy dostum" diýip, ol Hazymrat guzaklady. Gamaklar ýara şaýlaryny tutup, bayraklaryny alyp gelip başladylar. Meres çopon bayragy berjek maça çegini minip geldi. Biline ak taply pyçak, eline äpet taýak. Aňrak beşigin daňdyda, "Ýeri gelende şuýam gylysça işler" diýip, ol taýagyny ýokary galdyryp Hazymraty seretdi. Iň soňunda semizi ak tokluýuny sürüp, Murat ak takal geldi. Murat aga pes boýluja adam bolan üçin, onuň egri gylyjynyň ugy ýeri degäjek bolýardy. Taýernek udyň pirli hyrlygyny zordan götürýärdi. Bayrakly üçin getirilen zat ammadan kän boldy. Köşe kullýydan başlap ogluky geçäşenni, şäkmenmi, tütük kuşokmy, telpekmi, her zat bar. Garry Ferdar bu zatlar görüp gaty begenni. At şapany da, hyrla tanady, göreş tutany da onuň arkaýyn bayrak berip biljek. Gamaklar tiresi gatagdy berdi. Gadgannowasynyň ähli tire sadaga ulug asýady. Hem Ferdar diýip onu tirýärdi. Käbir ogurdy munyň ýaly adama galabegi diýip at berýärdiler. Emma gadgannowasynyň öz ýagdaýy bar. Onu tire rahab etmäninde, boboda gamaklardan başga taýakkyllar diýip uly tire bar. O döwletýar bilen tiresi. Emma o tirede döwletýaryň ýakyn garnyşyr garnyşdyr ulaýmagy, başgalar oňa gulak asman, sada gaga ulug asýadylar. Hem onu ähli gadgannowasynyň Ferdara rahab edýärdiler. Sada Ferdar uruş halany okdy. Emma gerek ýerine uruşmakdan çekinip durmazdy. Sada ýaş wagty kelleňlik edip, bir-iki ýola Alamana gidenim bolsa, akyl goýuluşy urandan soň ol Alamana gidýänlerde garşy boldy. Şonuň üçin döwletýar hem onuň Alamanyny ýaranlaryna ol halam ýar. Olaram sada gowy görünýär. Döwletýaryň gorky adam däldigini sadak umut bilýärdi. Ýöne iki zan daýyp ýigit uklap ýatan adam ýanyň iki elini daňyp sol erekdenden soň, onu pyçaklap biler asybym. Emma eli pyçakly ýagylaşdy döwletýar bilen başa-baş söwüşe giräýmek aňsat däldi. Bu wada sadagyň garnyşym, ýaranym, döwletýaryň hagranyna gaty känni. Döwletýaryň taýakkylar tiresiniň köpüsi sadagyň ýaranydy. Sadagyň sözünden çykyp bilmeýärdi. Döwletdäki ýakyn gowularym, olaryň ketgudalarym, hatda Polat hanyň özü sada gowy. Emma olaryň hemme döwletýary bir alamanyşy, baş bolun, galtaman niptanaýa. Döwletýaryň ýüpüniň üstüne odun goýup bolmaz.
Ol gysdynyň wagty andyşer, uyalar. Emma alaryny bilse Allahyna garamagy. Antynyň hem sözüniň hem uğru bolmaz diýip Sadyk döwletçilere baky berýärdi. Sadyk özüniň garnaşlaryna hem olaryň ýaragyny seredip oturan ýerinden özleriň döwletçilerden has güýçlüligini aňdy. Hem biraz rahatlandy. Toýşy mereke ýygynyp başlady. Gamaklar toý tutýarlar. Günnägörden gün matara agyzy ileri katara oturan öýleriň, çatmalaryň, oraçoryň gapsyna kekleriň üstüne, teräleriň astyna kilim, palak, keşe haly ýalyp, gelen mehmanlar oraň üstüne oturdýardylar. Nahar taýýarlaýardylar. At çapmagy amatly meydan berdiler. Mergenlerine şana üçün bir wagt ölen malyň çakyr kelletin küni, udukdaky ýapynyň güdünni agyrdyp dikip goýdular. Pärwanly göreşer ýaly ýer tekilediler. Keçeke soýnamagy topar başyra beldiler. Yeketugyň seksiniň üstünne kawlasyny bakyp andyşen döwletýär. Azamlat bir nazaryň atlanyp owa tarap uğranny, şöke düşüp oturan ýerinden görýärdi. Olar gidip madara aranaşyndan soň döwletýär usullyn ýerinden turdy. Asgynsyz ýentireklep ýöl galasyny tarap uğrady. Ol ilki wagtlaryny hiç tatbikir etmän, ýönüsiz sönüklep kämehallar ýykylaýjak bolup çilim tutan adam ýaly ýentirekleýärdi. Owa ýakyn geldigçe, giýjeki öz başynyň geçen wakalary bir uçtun ýatlap başlady. Bokurdogynyň bogulanyny ýatlaryny, bokurdogynyň elleriniň dödümli gaňrylyp arkasyna berk taňlaryny ýatlaryny bolsa, elleriniň agyrýanyny duýup başlady. Hazımradyň Merit Şopanyň öldürjek boluşlaryny ýatlady. Nenem ölmän faýdym kam diýip ol pikirlendi. Ýene-niň ýentireklemesi, süsleneklemesi garly. Olunny ümsüm ýörep gala golylap gelýärdi. Galanyň derwezi bagly. Oly hem işek ýaly gat kakmady. Derwedäni çalazy kakdy. Derwedewan kim diýip batlygy berdi. Men aş diýip döwletçiler asymda jogap berdi. Derwedewan onuň sözüni tanamady. "Gide ber, galada işiň ýok" diýip gap-gap ýany ol zabjyny. Gapy ýene kakyldy. Dangdanlar füýüzi okudan oňlaşyp bilmän oturan derwedewan galap bir ýerinden turup derwedäniň jaýrynyny şyklady. Üstüne suw sepilen kuruk towuk ýaly döwletçiler bilen süllerip duruşyny geňirdi. Derwedän açdy. Döwletçiler içeri ýerinden soň ýene derwedäni baglap oň ýerden seretdi. "Atam ýok, ýaragam ýok. Budan bilen nirden gelýär" diýip derwede pikirlendi. Döwletçilerin düşüşü tekeniň üstünde ýöňkü galaşy ýaly ýadyp ýatyr. Ol düşüge dat diýmän öýe girip, ýelek ýastyga ýüzüni berip ýüzüni ýykyldy. Emma uku tutmady. Dangdan ýanyna bararyn ipdüli gelmediler. Ýene şu haram ölmüş bekäň ýanyna baraýdym kadip, şühül pikirler göwünni alyp, döwletçilerin bayra ýaly Güljemal döwü ýerini alyp, hekini barlady. Düşügine döwletçiler ýok. Hakit bekäniň ýanyna ýatanlar diýip ýüregine ot düşdi. Algap bekäň çatmasyny barlady. Beke şiň arkany jyp serilip ýatyr. Böwrüg arkan togulanypdyr. Saçyny hüzýerlip ýatyr. Oň ýanynda da ýok. Binira uğurlu bolluka diýip awyga girdi. Görse begin geki ödi ýatyr. Dur bir wakallyp ýöýüň içinden keltini ildirdi. Usullyn begin doğanny çykardy da onuň gapdaryna gyşardy. Gujoklap onu ýödüne çekdi. Guzoklan filterlenýän bir agyr pikirden aýňylyp tirtegine galdy. Bir satanyň üstüne atyp, gapdaryna bagyrtlap ýatan Güljemal'a döwletçilerin gözi düşdi. Aýarynyň boluşyna onuň gahar gelip töweregini fermeledi. Hiç tat ýerini ilmedi. Şappat bilen ýumruk bilen ýeriniň ýetişdiginden ýenjip Güljemal gapydan çykaryp koýup berdi. Döwletçiler agasynyň buyrugyny berçä edip, durduly ähli garnaşlaryny, nökerlerini ýygnap alyp geldi. Gapyda duran murtluk derwedewan, giýje döwletçileriň miraty ýerip iki tane adam bilen çykyp gidişini, dangdan bir özüniň atsyz ýaragy perişan halda gala gelişini durdula gurrun edip berdi. Häzir öýünnemi? Awyda bir öz dip derwedewan durdula habar berdi. Durdula awy tarap ýoşudan ýadymda uğrady. İki adam bile gitti diye öyle kim bile gittik ha? Men siz hiç yere gidiyen ellerle. Soňam atsyz ýaragy dangdanla dolanyp gelipdir. Dogry ýatakda Merat görünok. Durduly edip, birini gyýranyny eşitip, ol awyň gapysyna ýetmän ýerine aýlandy. Garyň ýanyna duran burny tüňü Mämmedi göz düşdi de oňa tarapy ugrady. "Näme habar?"
Habarken Hazımrat giripdir deyip Mehmet eşten natlarını gurrun edip berdi. Eyran'ın onun görkeden edermensiliklerin doğru. Yöne bir yerde oraya edermensilik edip bilmez deyip durdularken cevap verdi. İyice gelip Döwletýär akiden adamlar kim deyip Mehmet soradı. Bilmedim deyip durdur cevap verdi. Bilmeyen bolsam. Melatı Hazımrat'ın inetip berdim rat münüp bütün ova aylanıp yörenini köp adamlar görüpdür. Döwletýär benim gıyınına altın sayrını kılıcım o da kanıp yördü yerler deyip Mehmet gen görüp durdula haber verdi. Gezi kadem bilen çıkıp gidenine Döwletýäriň egine şo kılıç. Yilip baryan Melat ekenini durdurgen ergenini. Döwletýär Melat bilen gammat baha kılıcını verip Hazımrat bilen yaraşan olaýmasyn deyip tüňe burun senetdi. Oň ýaly iştemeden biz bilen geňeşýär ahyryn. Mehmet, sen nökerlüň ýanyna bar. Men agamy nökerlüň ýygynyny aýdaýyn deyip durduly ak öýe tarapy urady. Durduly ak öýüň gapsynyň salam berip girenine birin ulu gama batyp sortdur oturuny gördü. Nökerlüň ýygynyny ol agasyna habar berdi. Ähli zatlary howla salyp taň. Nökerleri töläriň astyna ýygnap Mehmedi men ýanymy berdi. Beginsine buyurdu. Durduly gidenden soň beg ýene pikire batdy. Gije kurun işleň barny. Ähli garnaşlarym, nökerlerim. Soňa waka bütün owada uly adam eşdir. Beg adyň deýtir. Bir aşyklyk awraýynda galmaz. Ya uruşup ýön kawraýyndy keltmeli. Ya da başyňy alyp owadan çykyp gaçyp gitmeli. Gamaklaň herdar akyllydyr. Tire tagdy birdir. Adamlarym kendir. Biziň nökerlenmeden aty ýara güýçlüdir. Sanlar gamakly ura azy bolsa, köp söwüşlerde gaýnan bişen adamlardyr. Bir ýeňilmez. Ýokman uruşmaly. Özünim häzir gidip uruşmaly. Toýlaryny pozmaly. Eger şuny uruşmasak, ertiri çenni giyecek burun işi, owaň ähli halky biler. Soň uruşoýunam diýsen uruşup bolmaly. Soň öz nökerleňim senden göwüni geçer. Soň waka olar diýenim etmediler. Mehmet kapıdan salam berip girdi. Beg oň salamny malman, Hazımratyň gelenini eşitdiňmi diýip sorady. Eşitdim aga. Eşitdin bolsaň, indi onu öldürmeli. Eger öldürmeseň, ol seni öldürür, düşünüklümi? Beli aga düşünüklü. Düşünüklü bolsa, nähiri onun diýilmeli. Ýa-da toý tutup berler. Ýöňe degen ýumrugyň täsiri artyk diýipdirler. Duýman nurkara toýlaryna sozsak, duýman nurkalar diýip arkaýyn bolma. Sadak serdar boljak işler ýöňünden bilýändir. Senin kaýsy tarapdan şoljogyň oly ýem aňandyr diýip Mehmet beň sözüni böldü. Sen näme aýtjak bolýan? Sadak serdar biziň şolmagymyzy aňya diýip başymyzy basyp ýatyp bermelimi? Durduly kapydan geldi. Gel Durduly, otur diýip Döwletýär ýög gaplaryny ýer berdi. Giýje sizi kılıjyňyz dakanyp Meratam ýigip iki tane adam meni dergöwden çykyp gidipsiňiz. Soň geleňizde ýanyňyzda kılıjyňyzam ýok, Meratyňyzam ýok eken. Bugün wala siziň ol gyzyl şaýryň gyýyndy kılıjyňyzy Hazımratyň jigisi dakanyp Meratyňyzam menip owany aýlanyp ýörenini görüpdirler. Zatlar näme hekaýeti? Bize düşündürüň diýip Mehmet Döwletýäriň ýüzüne etdi. Giýje hurny işleri bular bileýdimiki? Döwletýär pikirlendi. At bilen ýaragyň olaň eline düşenini görüpdirler. Emma nähir bolup düşenden tek bilýänler diýip begşen etdi. Olaň gözüni baglamak üçin öten giýje at ýaragym berip olarly ýaraşdym. Bolupmy? Bolupdyr. Emma özüň üçin bolupdyr. Endi Hazımrat ýeke men kassyma çykar. Men gaçyp gitmeli boldum. Men häziriň gözüne gidip Abdulla Serkerdaýyň atlasyna goşuljak diýip Mehmet giderli boldy. Mehmet, sen meniň iň göwüren nökerim. Men ilki özüm ölmän seni hiç kime goratdyrman. Onun arkaýyn bolay. Şu wagt ki men sodalyň diýip oturmam seniň üçin. Men ýaraşdym. Olar maňa da at diýmezler. Men seniň üçin urşak görpýärm. Sag bolaga diýip Mehmet zanly onunny. Ýön olar gat köpçülikdir. Şu wagt toý wagty olaň ähli ýygnanandyr. Uruşy ýene bir güne goýsak bolmadymy? Olar köpçülik däldir. Olaryň 3 tanysyny alyp bolsa, galanlary dat diýip başly barat gaçar. Garry serdarlary garrapdyr. Iň güýçli olar geldi, soň Hazımrat, onuň soňam nazar. Ene şu işini ýok etmeli. Adamy birini saýlap alalyň. Mehmet sen olar geldiňi,
Durduly senem Hazımrady öldürmek boýnuň al. Men hem nazar öldürmek boýnum al ýan. Ilki bile şo üstüni ýok etmeli, soň garry herdar ýok etmek men öz işim. Ikiňde düşünüklümi? Düşünükli. Döwlet ýaragy. Men bir düşünmeýän adammy. Giýjek giren adamlar kimdi? Olar näme hilip gala girdiler diýip durdur sorady. Giýjek giren adamlar kimdigini? Galalyň üçin olaň näme hilip girenliklerini durdurup bileýdimi diýip döwlet ýar bolupdy. Näme olaň kimdigini tanamadyňmy? Tanadyňmy? Ýok. Gala girenlerini gördüňmi? Ýok, göremok. Onu näme soraýan? Men ýa aýtdym ary. Olarla yaraşan bolup olary arahatlandyryk bolýan. Olar bilen şu wagt sözüňi bilen oklar. Olar toýa gelen naat bilen yaraglaryny alyp gelen nälerler. Olar bugün arkayn toýlarlar. Göreli wakaly kim toýlarka. Siz kimin gylyçdan geçirmeligini indi bilýärsiňiz. Eger barp nökerlermede men nähir sözmeli, kimin nähir guruşmalygyny ýeken öwrede ünnip döwlet ýar berdi. Yerinden turdu. Toyu. Döwletýar atly ýaralar nökerlerini öz galatynyň içinde gizlep, özüm aýyň içinde oturup gamaklar bilen häziriň özünü. Edil toyun gyzgyranyly wagty uruşmalygyny düşünürýärkä, kimin kastyna çykmalygyny olaryň boýnuna goýýarkä, onuň galatynyň duşuny ötüp, sadyk serdarlar tarap 3 tane atly geçip gitdi. Ol atlylaryň geçenini galada kılan hiçbir görmedi. Eğer ol atlılar gören olsalar, tanardılar. Hem bugün uruşmağı koyulduğunu derdiler. İňňňde gıyratyň üstündäki orta ýaşly, geýnüli sıyırdım görmegi adam Gökçäniň hany, Polat hany. Onuň ýüzünden barýan dogumly ýigitlerim, onuň aýrylmaz ýoldaşlary nazar talaply bilen begen skajardy. Bir satly, hatara öýleň ýeňseden syryp, garry ferdaryň öýüniň deňesine baranyny, Saada ağa Polat hanyň öňünden çykyp, "Hoş geldiňiz, erer mehmanlar" diýip hanyň atyny tutdy. Ony ýança Hazımrat bilen nazarym hanyň ýurluşlaryň atyny tutdy. Şo wagt orada gelip, kakadyň ýerinden gıyratyň zylygyny alyp, tewle tarapy gitdi. Saada serdar, hanyň hem onuň ýurluşlaryna ekilip, hatar öýleriň ortadyndaky öýt hileriniň kölegötünü halyň üstüne ýerleşdirdi. Doýçy merakanyň içinden ýaşurraklary, ket kudalar ýeken gelip hanyň görüşip, Sağlığa manın soğuraş gittiler. Kanı silap, onun öňüne çay kişmiş getirip koydular. Polathan garry serdaryň ýüzüne seredip, "Hani Hazımrat denigdiňiz çağırın, göreliňli. O hakda her ýyl öwgül gürrüňler öýränken çykýar" dedi. Han çağırýar ýerin tereşdinden Hazımrat ılgap geldi. Gelip bilen Polathana salam berdi. Han iki elini tutup Hazımrat bilen görüşdi. Onuň ýoldaşlarym hanyň ýygyna ýerip ýerlerini tutdular. Sağlığa manın soğuraşlarından soň han o görmegi ýigdiň daýaw syratyna ýöget syraty etdi. Hani Hazımrat, döwlet ýarbygyň ally bilen Abdullaň ýerine gul bolup düşeniňizden beýlesini aýdyp beriň dedi. Hanaga, Abdullaň ýerine gul bolup düşenimden soň men durmuşymda ýöget edip diňler ýaly, oňly zat ýok diýip Hazımrat utanyjyndan ýüzüni aşağı salyp oturdy. Hazımratyň gürrüň edip bermejegini hanyň göýetenden soň sonra görüp oňa gürrüň etdirmek öňüne. Hani ýeriňiz ýaragy orta çykyp, Habib Pelwanyň eli gammaly agasyny ýeňip, oň elinden gammasyny nähir edip alyp bildiňiz. Şonu gürrüň edip beräýin. Hanaga. Meňe müretim gelmedi. Jan süýji. Sapala gatyp gammanyň öňünden sogulup, gaça uruş etmeli boldum. O gammany salýa, men sapatýan, ol ýene gammany salýa, ýene sapatýan. Goja adam ahyr ýadap başlady. Bir gezek gammanyň öňünden sapatyp, alla otaryp onuň gammaly goşaryny tutdum diýip Hazımrat gürrüň oturdy. Polathan, siziň entäk eşitmelik zadyňyzy gürrüň edip bereýin diýip, sadyk serdar Hazımrady öz işi bilen bolup bermek ruhsat berdi de, oň geçen gece döwlet ýarbygyň başyna getiren oýunlaryny hana birin gürrüň edip berdi. Hana öz gylyjynyň ýerine döwlet ýardan alan gyzyl şaýryň gyýynly gylyjyny inni Hazımradyň ýerine berdim, ratta kanyp berdi. Ol barmagyny tutup ýaş oglunyň dakynyp beren owadan gylyjyny Polathana ölkezdi. Polathan berdim radiyanyny çağırıp, onuň dakynan owadan gylyjyny eline alyp berdi. Dogry, döwlet ýaryň gylyjy tanadym. Ol üç gerek andyşen bolsa inni alamançylygyny goýar diýdi. Belki Hudaý, o täli ýaman alamançylygyny goýar ýa-da diýip, sadyk aga Hudaý çağırdy. Onuň siz bilen dawatyny goýar diýip, Polathan berdim rady gylyjy gaýtaryp berdi. Belki Hudaýdyrdy.
Onyan Samrat Aksakar gelip sada o şawşa kapır atlar etdi. Sadan ýürüýüp deri ýerini aldy. Sada Serdar näme boldy diýip Polatkan sorady. İştat bolana Polatkan, "Ya arkaň oturup beriň men häzir gelýän" diýip gidip öz öýüniň giňsesine görüldi. Ikiden gamaklar Sadaň ürüýiniň aňarsyna ýeňip başladylar. 7-8 sany hyrly tüpeňli mergen Kürenin ileri günnoğur tarafına ılgıgına gitti. Olaryň iň ýygynyň Murat Aksakkal ele hyrlyly bar ýady. Ýigitleň bar gylışlaryna kyndylar. Beý gıwırtly Polatkan görüp oturdy. Hazym Murady da, nazary da uraz gellädi, gurban gellädi. Toň Polatkanyň gözleşmedi. Bir topar atly ýigitler küt bederin aňarsyna aýlandylar. Goňuştelerin saýasyndan topaz bagşynyň aýdymynyň şirin labdy batly ýaňlanyp başlady. Hazym Muradyň iňkisi dogan urazyn rat ýaly, has ýaşyrak ýigitler, toýuşmy ihmanlaryň öňüne saçak gelip, dogramy soragynda daşap başladylar. Hanyň ýanyna gelip, Sadak ýene öňki ýerine oturmadan ondan, "Näme beýle gysgaly düşdüňiz?" diýip han sorady. "Näme, ýag gelýärmi? Eger Abdullah ýaly bir alamany serkerde gelýän bolsa aýt. Ähli göýekçi ratyna aýag aldyryn." "Ýok, Polatkan. Abdullah da ýagy degerini." "Ýöne biziň öz ýagymyz bar. Ene şu bizi sözmak ýal edýärmiş" diýip, Garry Serdar han alada goýmajak boldy. Beýin nökerlerini ýygnap, toý boljak bolýany aýtmady. Polatkan Sadaň ýüzüne siňerli. "Bilýän zatlaryň meniň girecek bolýarmyň Serdar. Häziriň özünde barda edil boluşy ýaly aýdyň" diýip han sünüle talap etdi. "Polatkan, sizi alada goýmajak boldum. Döwletler ýaly atlyar garnaşlaryň nökerlerini öz galasyna ýygnapdyr. Onuň pikiri alamana gitmekde däl. Onuň hyýary biziň üstümizde şolup toýumuzy dağıtmakda. Akşam karnalyp bile göz görkezmekde" diýip Sadak Serdar hany bolýan işler dogry aýtdy. "Näme üçin ýoň soramda aýtmadyňyz? Häziriň özünde nazar taraply bilen begin kadar döwletler biziň üstüne atlylaryň dargyt, özüňem ümsüm bolýup ýererin. Meniň adamlarym barynmadan bir peýärni gaýdyp atlylaryň dargadyr. Özüm ümsüm ýatyberer" diýip han öz ýurdaşlaryny ýeberjek bolanyny Garry Serdar garşy boldy. "Polatkan, ertir biziň suw nobatymy. O biziň suwumuzy kesmäk kasam edipdir. Onuň bir-birini güýç ýanaşady gelýär. Ol häleşinde biziň üstümizde soljak üstünde. Haýsy bir nökerlerini ýygnanyny bir süret sunulary. Onda ol bizi öýünden gorkýan öler. Soljak boldy, oý solsunna diýensin" diýip Sadak Serdar wegden özüniň çekinmeýänini aýtdy. "Yer Garry Serdar, beý bilen ýürüşmek hyýalyňyz barmy? Men ulylyň hany bolup oturkam, öz gözümiň adyna sizi uruşduryr ýaňyzmy" diýip Polatkan haýbat atyp başlady. "Polatkan, arkaýyn boluň. Biziň hyýarymyz gyrlaşmakda da däl. Ýöne beýge göz görkep, ony biraz ýuwşatmak isleýär" diýip Garry Serdar hany biraz ýuwşatdy. "O nähili? Beýge nähili ýuwşatmagyňyzy bir uçdan aýdyň" diýip han talap etdi. "Meniň 7 sany umut mergenim mi? Olar beýin nökerleriň geljek ýoluna bukuda oturmagy berdim. Murat Aksakkal garrym bolsa gözleri ýiti. Özüm guşum gözünden urýan mergenlerden harlyny gaty gowatdy. Oňa döwlet yaratmagy tapşyrdym. Mergenler harlylaryny goýurdudan madyny atlylar sodur. Atlylar 3 topur. Goýunyň garşydan uraz 50-20 atly bilen gaýry günne ordunam, gaýry gün motordan Hazym Murat tırnadar öz atlylar lösodur. Döwlet ýaryň atlylaryň sany 32, bilinkiliň sany 54. Düşmana haýbat üçin gara sany kän boldun diýip ýanky berdim rat ýaly ondan has kişirek men oglum beýaşym ýallarym atlylaryň ýerine goşdum. 3 tarapdan gylyçlaryny başyň üstüne aýlap topor atlylaryň ýetip gelýänini görse, beýin nökerler durup bilmez. Gaçar diýip Garry Serdar Polatkany gurrun berdi. Garry Serdar, "Ýöne iki tirany gyrlyşmagy beräýmän. Häzirim bolsa bir pille. Mene ýurdaşlarym döwlet ýar ýöňsüni bereýin" diýip Polatkan gorkdy. "Ýok Polatkan. Ýyru hiç döwlet ýarla biz çakmaşmaly boljak. Onuň başga da men nähili uruşmalygyny öz adamlaryma tapşyrdym. Gyrlyş etmezler. Ýöne uruşgansyz bolmaz. Ol beý uruş etleýärmi? Ilki özü biziň üstüme nökerlerini tirkäp solýarmy? Oý biziň uruşmazam görsün" diýip Sadak arkaýyn döndürdi. "Oň ýaly bolsa gidip öz ýigitliňize özüňiz ýol başçylyk ediň" diýip han Sadaka tapşyrdy.
Ben şu oturun yerimden yol başa gelip bilerin. Anha menki soğulum uruşun ýagdaýyny maňa habar berer. Onun başga da men uruşa gideýdim. Bir ýerde toý podulur diýip garry ýerdar Polatxana sünürdi. Polatxanyň öňüne dogramadan başga bir çanak şekdirme geldi. Sadat ýerdar olar bilen nahar ýemege başlady. Bu wagt ala dogyny giyip Salih işan geldi. Erini ýonlarynyň soň olam Polatxanyna we nahar ýemege oturdy. Sadat ýerdar Polatxana geredip gözüniň gyta göre Salih işan göküzdi. Polatxan Sadatyň näme etjek bolýanyny düşündi gerek. Ol Salih işandan "İşan ağa, hiç şu gün döwlet ýarby gördüňizmi?" diýip sorady. "Gördük Polatxan, gördük" diýip ol jogap berdi. "Gören bolsaňyz, onuň toýa gelmek hyýaly ýokmy?" diýip ol ýene sorady. "Ol ýokman geler. Biz berden gala baramyzdy. Garnaşlaryň daşyna ýeňep, ol toýlamaga geljek bolup taýýarlanyp duran eken" diýip Salih işan bir hili ýuwaşdan kümsük güldü. Poladym, Sadagym onuň näme üçin gülýänini bilip, oňa tarap aralyp seretdi. Emma nahara kelleti gydan işanyň ol öýdüne tereden gaharly gözlerden habary ýokdy. Sadagyň ilki hyýaly toý göreş bilen başlamakdy. Emma toýçy merekany unutyny bir ýerde çekmek üçin toý keçe-keçeden başlamak göwnüni dikip jarsyny ýygyrtdy. Kimde kim keçe-keçe oýnajak gorda ortak tekeniň gapdalynaky ulu tuğulun köleğine ýygran boly ho diýip jarsyga ýygrandan adamlar tuğulun aşagyna düşüp başladylar. Mereke iki topara bölünüp bizatdy. Bizat çykanlar ýabyň raýşyna hatar gurup oturdular-da ýüdügi izlediler. Eýlek tapyryň arasyndan belli alkymsylar oturanlaryň alkym damarynyň galpylygyny seredip ýüdügi tapmaga başladylar. Bir ýaşly adam alkymy seredýän hataryň ýerininden ýürep, "Kän seredibem durman, puş" diýip bir uzundan turdup gidip barýaka, käbirlerini puşlanyp. 40 taga adam üçin taýlap galdyran 5 adam boldy. Gaýta seredip olaňym 3 tanyny puşlady. Iň soňunda 2 adam galdy. İkisiniň hem alkym damar deňre urýady. Ahir birine bir ýüdügi diýdi. Edildi işi alam boldy. Ýeni ýüdügi saklamak ikinji topar oturdy. Ýüdük gizleýän adam oturanyň hertiniň goltugyny elini sokup, ahir ostan mujak bir adamyň goltugyny ýüdügi izledi. Emma kimde gizleýänini bildirmedi üçin oturan adamlary iň soňkusyna şenni hemmesiniň goltugyny elini sokup çykdy. Ýene hatar bolup biliciler alkymy seredip puşlap başladylar. Oyun madaly gydan wagty birden atylan hyrlylaryň sesi tank bolup ilerräkden eşdildi. Bütün bir sürü atyň toýnoklaryň dükkurdy eşdilip başlady. At toýnoklaryň sesi barga uluklaşyp barýady. Salih işan gözüni tegelep, töwrüni hirdip başlady. Onuň çaky boýunça atlylar topory bäri, toýçy merekeň üstüne dökülmeli. Emma näme üçin olaň barga uluklaşyp gidip barýany ol düşünmedi. Bir atly atyny çapdyryp gelip, sıyırgının ýeňsesi bilen Sadyk agaň öýüniň gapdyryndan zompa çykyp, teleriň öňünden atyň başyny çekdi. At şarpaýa galyp böküp durdy. "Kaka, iň öňden gelýän döwletler ok gülurdylar. Durdulynyň atyna ok tegip ýykylanna, oňam aýagy atyň aşagyna galdy. İkinim getirmek üçin paras bilen adam ýermeliydi. Beşimjan, atyň çapdyrda git. Baryp olar ýerläýt. Atlylaryny alyp owa bagaýsyn. Düşündiňmi?" "Düşündim kaka." "Bar, atyň gaty çapyp git." Beşim gideniň soň garry serdar keçe oýnaýan adamlardan 8 san adamy, 2 paras bilen döwlet ýardagyny getirmäge berdi. "Bine hil gurrun boldy" diýip Salih işan geňergenni. İşanyň sözüne ýylgyryp Polatxan Sadagyň ýüzüne etdi. "İşan ağa, döwlet ýar toýlamaga geljek" diýip özüň aýtdyň dahyry. "Döwlet ýaryň toýlaşyny gördüňizmi?" diýip Polatxan işanyň ýüzüne çiňerlip beretdi. Toýçylaryň bir topary tüpeň sesini eşitip üşürlüdi. Keçe oýnaýanlar puş derlip öýe galmaganlar bilen dünýäden bir habar bilýän zatlar ýok. Olar gelýär atlylaryny alyp geldi. Toýa gaty oly gelmän atlylaryny her bir ýere ýaktydanyp bar gapa geldi. "Kaka, aýdyşyňy diýär etdik. Ýöne hazımrat bilen nazar gelmedi" diýip olar geldi kakadan bolşýal habar berdi. "Olar hem üçin gelmedi. Ya orada birdak bolaýdymy" diýip garry terdaryň ýüregi ýarlyny ýarlyp gorkup sorady. Habib Perwanyň aty gatýyndy meken. Azymrat gamçylady-da aramydan haýran öte etdi. Bir kiň şagyrýan habaryňy eşitip durup, gyýdymda öwürlemedi, bir görsak aramyda nazar ýok. Olam hazımrat ýollaşyp giden eken. Olar ýene bir dadyň üstünden baraýmy harar ýagyşy diýip garry terdar ünje gitdi. Sadyk aga uluk gaýga edip oturmaly bolmady.
3 tane atlı hatara öýlerin günnügur başyndan girip, öýlerin ýeňteden syýryp urady. Mirat dinin hazımratdygyny, dorat dinin nadardygyny adamlar derrew tanady. Emma eli arkasynda daňalygy garatlynyň, döwletýaryň burnu tüňüne köri Mehmet dünürün attyn nüşürüp gapa getirilenden soň tanadylar. Nazar onu Polatkan bilen Sadyk agadagynyň oturan teleleriniň güneşi ýerinde. Ol adamlaryň garşysyna çöke düşürip oturtdy. Palasty giden adamlar, döwletýar bir palasty, durdulynyň bir palasty goýup, götür edip alyp geldiler. Polatkan dagynyň gapdyryndaky teleriň kölügüni iki yara tynam getirip, çökşäň üstüne ýatyrdylar. Oba tebibi gelip emetmäge başlady. Mergenleriň arasy bilen Murat Aksaqqal gelip, garry serdary ýuwuşa tes bilen başgary eşitmeli ýaradip, döwletýaryň sawamyzynyň aşak başynyň urdum diýdi. Garry serdarym başga adam eşitmeli ýaly ýuwuşdan. Murat aga sawurum. Sizden gaty iradydyr diýdi. Döwletýaryň yarasynyň ganyny saklan tebip, oksun ködegi men sawurtugyň aşagynyň etini bügüp geçipdir. O da ondan gutular. Ýöne bir näçe aýlap adar berer diýip garry serdary düşünürdi. Durdulyňam aýagynyň döwük ýerini jaý goýup, döwlen sary çüp boýu, zäk ýumurtgan sarysyny puta garyp, döwlen aýagyna ýap edip daňdylar. Puç diýip keçege söýleýäniň bir gaty ýerdi. Bir ýüdügi diýip başga birim batlaýtdy. Kitabyň soňy. Ýazgy köýleriň Türkmen döwlet kitapxanasynyň studiýasyny ýazga geçirildi. Ýazgynyň operatory Husan Ataýew. Okudy Settar Abduýew. 1995-nji ýyl sentýabr aýy.